Essalawmaleýkim hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýarys. Şu gün Maslahat köşgünde hormatly Prezidentimiziň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlyklyk etmeginde Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdan daşary mejlisi geçirildi. Bu forum biziň döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynda nobatdaky şanly waka öwrüldi. Ir bilen Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisini geçirmek üçin paýtagtymyzdaky Maslahat köşgüne geldi. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistanyň çuňňur hormatlanylýan belent mertebeli Prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhamedow. Hormatly mejlise gatnaşyjylar! Şu gün biz Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany diýen şygar astynda üstünlikli geçen 2021-nji ýylda alnyp baran işleriň jemlerini ara alyp maslahatlaşmak, öňümizdäki 30 ýyl üçin iň möhüm wezipeleri kesgitlemek, şeýle hem mähriban Watanymyzyň mundanam beýläk-de gülläp ösmegini üpjün etjek döwlet durmuşynyň beýleki örän möhüm soraglaryna seretmek üçin ýygnandyk. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisine Hökümetiň agzalary, Mejlisiň deputatlary, ministrlikleriň we pudaklaýyn dolanyş edaralarynyň, syýasy partiýalaryň hem jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary, Welaýatlaryň, etraplaryň we şäherleriň häkimleri, welaýat, etrap hem-de şäher halk maslahatlarynyň agzalary gatnaşýar. Hormatly mejlise gatnaşyjylar! Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisi açyk diýip yglan edýär. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň we Hökümetiniň agzalary! Hormatly mejlise gatnaşyjylar! Häzir biz Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirýäris. Mejlisde Hökümetiň geçen ýylda alnyp baran işleriniň netijelerini jemläris. Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlarynyň, häkimleriň hasabatlaryny diňläris hem-de olaryň hem alyp baran işleriniň netijelerine baha bereris. Şeýle hem şu ýyl ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň wezipelerini ara alyp maslahatlaşarys. Häzir geçen 2021-nji ýylda ministrlikleriň we pudaklaýyn dolanyş edaralarynyň bellenen tabşyryklary ýerine ýetirişi barada habar bermek üçin Statistika baradaky döwlet komitetiniň başlygy Welbekowa söz berýän. Geçäýiň. Çuňňur hormatlanýan Türkmenistanyň Prezidenti, Siziň parasatly we oýlanyşykly strategiýalaryňyz ýurdumyzy ösdürmegiň syýasy, ykdysady, durmuş we beýleki ulgamlarynyň ýokary derejeler bilen ösmegine getirdi. Durmuşa geçirilýän bu çäreleriň netijesinde 2021-nji ýylyň jemleri boýunça ykdysadyýetiň pudaklarynda ösüşler gazanyldy. Ykdysadyýeti ösdürmeklige hojalygy ýöretmegiň ähli subýektleriniň gatnaşmagy ýurduň durnukly ösmegine ýardam etdi. Gahryman Arkadag Prezidentimiz 2021-nji ýylda senagat pudaklarynda 83 milliard 773 million kub metr tebigy gaz çykaryldy. Onuň eksporty 2020-nji ýyl bilen deňeşdirilende 34,8 göterim artdy. Elektrik energiýasynyň önümçiligi 2020-nji ýyl bilen deňeşdirilende 11,6 göterim, onuň eksporty bolsa 36,4 göterim artdy. Senagat önümlerinden 2020-nji ýyl bilen deňeşdirilende benzin boýunça 0,5 göterim, çalgy ýaglary boýunça 7,8 göterim, sement boýunça 4,5 göterim, çörek we çörek önümleri boýunça 6,3 göterim, gaýtadan işlenen hem-de gaplanan balyk we balyk önümleri boýunça 2,1 göterim, şöhlat önümleri boýunça 9,8 göterim, süýji-köke önümleri boýunça 7,3 göterim, unaş önümleri boýunça 4,1 göterim ösüş gazanyldy. Hasabat döwründe senagat önümleriniň gymmatlyk möçberi boýunça nah ýüplükleri 24,8 göterim, nah matalar 6,4 göterim artdy. 2021-nji ýylda ulag we aragatnaşyk pudaklarynda ulaglaryň ähli görnüşleriniň ýük dolanyşygy 50 milliard 335,7 million tonna kilometr, ulaglaryň ähli görnüşleriniň ýolagçy dolanyşygy 28 milliard 236,9 million ýolagçy kilometr boldy. Aragatnaşyk hyzmatlarynyň möçberi 10,4 göterim artdy. Ýurdumyzyň oba hojalygynda 2021-nji ýylda öndürilen gök önümler 2020-nji ýyl bilen deňeşdirilende 5 göterim, miwe we ir-iýmişler 2,6 göterim, ýeralma 9,2 göterim, diri agramdaky etiň öndürilişi 0,9 göterim, süýt 0,9 göterim artdy. Hasabat döwründe ykdysadyýetiň döwlete dahylsyz böleginde hem ösüşler gazanyldy. Şunda unaş önümleri 12,9 göterim, şöhlat önümleri 9,1 göterim, süýji-kök önümleri 8 göterim, süýt önümleri 6,7 göterim, plastmassadan edilen we aýna süýümli turbalar 33,2 göterim, gök önümler 5,2 göterim, miwe we ir-iýmişler 7,5 göterim, ýumurtga 1,2 göterim artdy. Hormatly Prezidentimiz, Siziň tabşyryklaryňyzdan ugur alnyp, 2022-nji ýylda Türkmenistanyň ilatynyň we ýaşaýyş jaý gorunyň uçdantutma ýazuwyny geçirmegiň meýilnamasyna laýyklykda, 2021-nji ýylyň on ýedinji, 27-nji dekabr aralygynda sanly tehnologiýalary ulanmak arkaly synaglaýyn ilat ýazuwy geçirildi. Häzirki wagtda Ilat ýazuwy 2022, jebislik, bagtyýarlyk, röwşen geljek diýen şygar bilen şu ýylyň dekabr aýynda geçiriljek Türkmenistanyň ilatynyň we ýaşaýyş jaý gorunyň uçdantutma ýazuwyny üstünlikli geçirmek boýunça degişli guramaçylyk we taýýarlyk işleri alnyp barylýar. Mertebesi belent Prezidentimiz Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda ýurdumyzyň durmuş-ykdysady ýagdaýyny, ykdysady kuwwatyny artdyrmak ugrunda alnyp barylýan işleriň netijelerini hasaba almakda, pudaklaryň ösüşini statistik taýdan seljermekde janymyzy aýaman zähmet çekjekdigimiz barada Sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Siziň janyňyz sag we ömrüňiz uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli alyp barýan işleriňiz rowaç alsyn! Oturaýyň. Häzir bolsa maliýe hem ykdysadyýet ministri Serdarowa söz berýän. Geçäýiň. Çuňňur hormatlanýan Türkmenistanyň Prezidenti! Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Siziň ylmy taýdan esaslandyrylan çuňňur oýlanyşykly durmuş-ykdysady, býujet-salgyt syýasatyňyz netijesinde ýurdumyzda giň gerimli özgertmeler amala aşyrylýar we ilatymyzyň durmuş-ýaşaýyş derejesi has-da ýokarlanýar. Arkadag Prezidentimiz, Siziň öňdengörüjilikli syýasatyňyz netijesinde dünýä ykdysadyýetinde emele gelen maliýe-ykdysady çökgünlige garamazdan, ykdysadyýetiň durnukly ösmegi üpjün edilýär we ykdysadyýetiň pudaklarynda ýokary önümçilik netijeleri gazanyldy. Hormatly Prezidentimiz 2021-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlarynyň jemi boýunça ýurdumyzyň maliýe-ykdysady görkezijileri barada hasabat bermäge rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýärin. 2021-nji ýylyň jemi boýunça Döwlet býujetiniň girdejileri 24 milliard 351 million 153 müň manat ýa-da meýilnama 104,1 göterim, çykdaýjylar bolsa 23 milliard 373 million 466 müň manat ýa-da meýilnama 99,9 göterim ýerine ýetirildi. Hasabat döwründe ýerli býujetler boýunça girdejiler 10 milliard 657 million 899 müň manat ýa-da meýilnama 102,4 göterim, çykdaýjylar bolsa 10 milliard 400 million 299 müň manat ýa-da meýilnama 99,9 göterim ýerine ýetirildi. Şol sanda, Aşgabat şäheri boýunça girdejiler bir milliard 850 million 715 müň manat, 102,6 göterim, çykdaýjylar bir milliard 801 million 372 müň manat, 99,9 göterim, Ahal welaýaty boýunça girdejiler bir milliard 341 million 991 müň manat, 107,2 göterim, çykdaýjylar bir milliard 250 million 37 müň manat, 99,9 göterim, Balkan welaýaty boýunça girdejiler bir milliard 275 million 301 müň manat, 101,9 göterim, çykdaýjylar bir milliard 250 million 372 müň manat, 99,9 göterim, Daşoguz welaýaty boýunça girdejiler 2 milliard 108 million 118 müň manat, 100,1 göterim, çykdaýjylar 2 milliard 103 million 675 müň manat, 99,9 göterim, Lebap welaýaty boýunça girdejiler 2 milliard 143 million 263 müň manat, 103,8 göterim, çykdaýjylar 2 milliard 62 million 136 müň manat, 99,9 göterim, Mary welaýaty boýunça girdejiler bir milliard 938 million 511 müň manat, 100,2 göterim, çykdaýjylar bir milliard 932 million 707 müň manat, 99,9 göterim ýerine ýetirildi. 2021-nji ýylyň jemi ýagdaýyna balans toparlarynyň jemi 170 sanysy, şol sanda sebitlerdäki balans toparlarynyň 142 sanysy mejlisleri geçirildi. Hasabat döwründe jemi 95 sany döwlet emlägi hususylaşdyryldy hem-de hususylaşdyrylmakdan 469 million 954 müň manat serişdeler döwlet býujetine gelip gowuşdy. Şeýle hem döwlet emläginden alnan kärende tölegi 208 million 565 müň manada deň boldy. Çuňňur hormatlanýan Prezidentimiz 2021-nji ýylda maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyna milli ykdysadyýetimizi ösdürmäge gönükdirilen maýa goýumlarynyň möçberi 31 milliard 673 million manada ýa-da jemi içerki önümiň 18,1 göterimine barabar bolup, özleşdirilen düýpli maýa goýumlaryň 46,3 göterimi önümçilik hem-de 53,7 göterimi durmuş we medeni maksatly binalara gönükdirildi. 2021-nji ýylyň dowamynda Oba milli maksatnamasynyň çäklerinde bir sany hassahananyň, bir sany saglyk öýüniň, ýedi sany orta mekdepleriniň, bir sany dik guýynyň, 293 kilometr inženerçilik ulgamlarynyň we desgalarynyň, 529 müň inedördül metr ýaşaýyş jaýlarynyň, 597 kilometr aragatnaşyk ulgamlarynyň gurluşygy tamamlandy hem-de jemi 2 milliard 424 million 409 müň manat möçberde düýpli maýa goýumlar özleşdirildi. 2022-nji ýylyň birinji ýanwar ýagdaýyna 101 sany durmuş we medeni maksatly binalaryň, 35 sany suw we lagym arassalaýjy desgalaryň, şeýle hem 2366 kilometr inženerçilik ulgamlarynyň we desgalarynyň, 104 müň inedördül metr ýaşaýyş jaýlarynyň gurluşygy alnyp barylýar. Mertebesi belent Prezidentimiz, Halkyň Arkadagly zamanasy! ýylynda ýurdumyzda giň gerimli maliýe-ykdysady özgertmeleriňizi we raýatlarymyzy bagtyýar durmuşda ýaşatmaga gönükdirilen il-ýurt bähbitli syýasatyňyzy durmuşa geçirmekde mundan beýläk-de janymyzy aýaman zähmet çekjekdigimiz barada Sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Hormatly Prezidentimiz, Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli alyp barýan işleriňiz hemişe rowaç alsyn, hormatly Prezidentimiz! Sag boluň, oturaýyň. Häzir Merkezi bankyň başlygy Müşşikowa söz berýärin. Çuňňur hormatlanylýan Türkmenistanyň Prezidenti! Siziň parasatly döwlet ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzyň bank ulgamyny ösdürmäne gönükdirilen toplumlaýyn çäreler üstünlikli amala aşyrylýar. Hormatly Prezidentimiz 2021-nji ýylyň jemleri boýunça Türkmenistanyň bank ulgamynyň işjeňliginiň netijeleri barada Size hasabat bermäge rugsat bermegiňizi haýyş edýäris. 2022-nji ýylyň birinji ýanwary ýagdaýyna ykdysadyýete gönükdirilen umumy karzlaryň galyndysynyň möçberi 2021-nji ýylyň başyna görä 7,3 göterim artdy. Möçberi 106 milliard manada deň bolup, olaryň 27,4 milliard manady daşary ýurt pulunda berlen karzlardan ybarat boldy. Ykdysadyýetiň döwlete degişli bolmadyk bölegine berlen karzlaryň galyndysy 27,3 milliard manada deň bolup, 2021-nji ýylyň birinji ýanwaryna görä 32,1 göterim artdy. Milli ykdysadyýetimiziň döwlet we hususy bölegini ösdürmek üçin daşary ýurt maýa goýumlaryny çekmek babatynda berýän tabşyryklaryňyzdan ugur alnyp, 2021-nji ýylyň dowamynda ýurdumyzyň bank ulgamy tarapyndan 300 million amerikan dollary töwereginde maýa goýumlary çekmek boýunça karz ylalaşyklar baglaşyldy. Arkadag Prezidentimiz ýurdumyzyň kiçi we orta telekeçiligini goldamak babatda edýän hemaýat gollawlarynyň çäklerinde 2021-nji ýylyň birinji ýanwary ýagdaýyna bu ugurda goýberilen ýeňillikli bank karzlary 4,6 göterim artyp, 2,4 milliard manada deň boldy. Kiçi we orta telekeçiligi jemi 1874 sany taslamasy maliýeleşdirildi we döredilen iş orunlarynyň sany 16 610-a deň boldy ýa-da 1,7 göterim artdy. Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzda oba hojalyk önümlerini öndürijileri maliýe taýdan goldamak hakynda Kararlaryna laýyklykda, hasabat sena ýurdumyzyň karz edaralary tarapyndan oba hojalyk tehnikalarynyň dürli görnüşlerini satyn almak üçin berlen karz serişdeleriniň möçberi 2021-nji ýylyň birinji ýanwary bilen deňeşdirilende 82 göterim artyp, 772 million manada deň boldy. Bu karz serişdeleriniň hasabyna 3556 sany oba hojalyk tehnikalary we dürli enjamlar satyn alyndy. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini yzygiderli ýokarlandyrmak babatynda Siziň taýsyz tagallalaryňyza laýyklykda ilatymyzy hususy ýaşaýyş jaýlaryny gurmaklyk we satyn almak üçin berilýän ýeňillikli karz serişdeleriniň möçberi hem artdyryldy. Şeýlelikde, karz edaralary tarapyndan raýatlara gozgalmaýan emlägi satyn almak üçin berlen ipoteka karzlarynyň galyndysy 2022-nji ýylyň başynda 11,7 milliard manada barabar bolup, bu görkeziji 2021-nji ýylyň başyna görä 8,2 göterim artdy. Türkmenistanda ýaş maşgalalaryň ýaşaýyş-durmuş şertlerini has-da gowulandyrmak barada kabul eden degişli Kararyňyza laýyklykda, ýurdumyzyň banklary tarapyndan durmuş guran ýaş maşgalalara karzlaryň berilmegi dowam etdirildi. 2022-nji ýylyň birinji ýanwary ýagdaýyna ýaş maşgalalara öý hojalyk harytlaryny satyn almak üçin 904,8 million manat möçberde hem-de hususy ýaşaýyş jaýyny satyn almak üçin 231,5 million manat möçberinde karz serişdeleri berildi. Edaralardan, kärhanalardan we raýatlardan çekilen serişdeleriň galyndysynyň möçberi 52,1 milliard manada barabar boldy. 2021-nji ýylyň jemleri boýunça ýurdumyzyň karz edaralarynyň gazanan peýdasynyň umumy möçberi 1,2 milliard manada barabar bolup, 2020-nji ýyla görä 8,4 göterim artdy. Banklaryň jebislendirilen aktiwleriniň möçberi 138,8 milliard manada ýetdi. 2021-nji ýylda karty töleg ulgamynyň üsti bilen amal edilen nagt däl hasaplaşyklaryň möçberi 11,5 milliard manada deň bolup, 2020-nji ýyla görä 31 göterim artdy. Mertebesi belent Prezidentimiz beýan edilenler barada size hasabat berýäris hem-de ýurdumyzyň bank ulgamyny ösdürmek, ykdysadyýetiň durnukly ösüşini üpjün etmek üçin mundan beýläk-de zerur işleri geçirjekdigimiz barada sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi haýyşt edýäris. Hormatly Prezidentimiz, Siziň janyňyz sag, Işiňiz rowaç, mertebäňiz hemişe belent bolsun hormatly. Sag boluň, oturaýyň. Häzir bolsa Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Berdimuhamedowa söz berýärin. Çuňňur hormatlanýan Türkmenistanyň Prezidenti, gadyrly mejlise gatnaşyjylar! Hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmäne gönükdirilen toplumlaýyn çäreler üstünlikli durmuşa geçirilip, ykdysadyýetiň ähli pudaklarynyň we sebitleriň durnukly ösüşi hem-de halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesiniň ýokarlanmagy üpjün edilýär. Hormatly Prezidentimiz 2021-nji ýylyň jemleri boýunça milli ykdysadyýetimiziň makroykdysady görkezijileri barada hasabat bermäne rugsat bermegiňizi haýyş edýäris. Hasabat döwründe jemi içerki önüm 6,2% artdy. Şol sanda ösüş depgini senagat pudagynda 9,2%, gurluşykda 0,3%, ulag we aragatnaşyk pudagynda 4,3%, söwdada 8,8%, oba hojalygynda 3,8% we hyzmatlar ulgamynda 5,8 göterime deň boldy. 2021-nji ýylda 2020-nji ýyl bilen deňeşdirilende jemi öndürilen önüm 7,7 göterim artyp, ykdysadyýetiň pudaklarynda kadaly önümçilik netijeleri gazanyldy. Hasabat döwründe bölek satuw haryt dolanyşygy 114,2 milliard manada deň bolup, 2020-nji ýyla garanyňda 16,6 göterim artdy. Ýurdumyzyň daşary söwda dolanyşygynyň möçberi 15,1 milliard amerikan dollaryna deň bolup, eksportyň we importyň artmagynyň hasabyna, geçen 2020-nji ýyl bilen deňeşdirilende 20,5 göterim ýokarlandy. 2021-nji ýylyň jemleri boýunça Döwlet býujetiniň girdeýji bölegi 24,4 milliard manada barabar bolup, meýilnama 104,1 göterim we çykdaýjy bölegi 23,4 milliard manada deň bolup, meýilnama 99 göterim ýerine ýetirildi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanalarynda ortaça aýlyk zähmet haky 2053 manada deň bolup, 2020-nji ýyl bilen deňeşdirilende 10,5 göterim ýokarlandy. Hasabat döwründe býujetden maliýeleşdirilýän we hojalyk hasaplaşygyndaky döwlet kärhanalarynda zähmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talyp haklary öz wagtynda maliýeleşdirildi. 2021-nji ýylda 12,2 milliard manat möçberinde özara hasaplaşyklar geçirildi. Hasabat döwründe pudagara algylar 4 milliard manat bolup, 2020-nji ýyl bilen deňeşdirilende 5,5 göterim azaldy we pudagara bergiler 7,5 milliard manada deň bolup, 2,9 göterim peseldi. Hasabat döwründe maliýeleşdirilmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyna özleşdirilen düýpli maýa goýumlaryň möçberi 31,7 milliard manada deň boldy. Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzy 2019-njy, 2025-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasynyň çäklerinde Hasabat döwründe gurluşyk we durkuny täzelemek işleri göz öňünde tutulan jemi 276 sany desganyň 42 sanysynda gurluşyk işleri tamamlandy, 167 sanysynda gurluşyk-gurnama işleri alnyp barylýar we galan desgalarda taýýarlyk işleri dowam edýär. Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyzda gurluşygy tamamlanmaly hem-de ulanmaga berilmeli binalaryň we desgalaryň öz wagtynda ýokary hilli tamamlanmagy berk gözegçilikde saklandy. hem-de ýurdumyz boýunça jemi 73 sany iri önümçilik we durmuş maksatly binalar we desgalar dabaraly açylyp ulanmaga berildi. Çuňňur hormatlanýan Türkmenistanyň Prezidenti! Siziň Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren tabşyryklaryňyza laýyklykda, degişli ministrlikler, pudaklaýyn dolandyryş edaralary, welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen bilelikde ýurdumyzy 2022-nji ýylda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Maksatnamasynyň taslamasy işlenip taýýarlanyldy. Bu Maksatnamanyň taslamasynda 2022-nji Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda milli ykdysadyýetimiziň pudaklaryny we sebitlerini kadaly we toplumlaýyn ösdürmek, ilatymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini has-da gowulandyrmak bilen bagly çäreler göz öňünde tutuldy. Şeýle hem maksatnamada şu ýylda ýetilmeli makroykdysady görkezijiler, ykdysadyýetiň ähli pudaklary boýunça önümçilik meýilnamalary, ýerine ýetirilmeli işler, çäreler, welaýatlar we Aşgabat şäheri boýunça durmuş-ykdysady ösüş görkezijileri anyk bellenildi. Mertebesi belent Prezidentimiz beýan edilenlere laýyklykda, 2022-nji Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda ýurdumyzyň durmuş-ykdysady taýdan durnukly ösüşini üpjün etmek maksady bilen taýýarlanan ýurdumyzy 2022-nji ýylda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Maksatnamasyny tassyklamak hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň Kararynyň taslamasyny Siziň garamagyňyza hödürlemäne rugsat bermegiňizi haýyş edýäris. Hormatly Prezidentimiz, Siziň janyňyz sag, başyňyz dik bolsun! Il-ýurt bähbitli beýik we tutumly işleriňiz hemişe rowaç alsyn! Berdimuhamedow, Siziň, şeýle-de ähli ýolbaşçylaryň wezipesi ilki bilen pudaklaryň depginini ösdürmegiň, sanly ulgamy ornaşdyrmagyň we ykdysadyýetimizi diwersifikasiýalaşdyrmagyň hasabyna ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny mundanam beýläk-de artdyrmak, durmuş-ykdysady ösüşini üpjün etmek bolup durýar. Şeýle hem jemi içerki önümiň ösüşini azyndan alty göterime getirmek hem-de döwletimiziň girdejilerini artdyryp, bazar ykdysadyýetini ösdürmek boýunça hem degişli işleri amala aşyrmakdan ybaratdyr. Ine, siz ýurdumyzy 2019, 2025-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň kabul edilen maksatnamasynyň ýerine ýetirilişini aýratyn gözegçilikde saklamaly. Içerki bazary ösdürmegi hem-de ýurdumyzyň eksporta bagly bolmagyny azaltmagy dowam etmeli. Şu ýyl biz ençeme ileri tutulýan ugurlarda köp möçberde maýa goýumlaryny gönükdirmelidiris. Esasy pudaklarymyzy tehnologiýa taýdan döwrebaplaşdyrmaga milliardlarça manat bolan hem serişdeleri maýa goýmalydyrys. Bu ugurlar esasy ykdysadyýetimizi sanly ulgama geçirmek we hem kompýuter tehnikalary, gurluşyk senagaty, deňiz hem demir ýol ulaglary, oba hojalygy we energiýa tygşytlaýjy tehnologiýalary ornaşdyrmakdyr. Ylmy-barlag we tejribe konstruktorçylyk işlerine hem goýulýan maýa goýumlaryň hem möçberlerini artdyrmakdyr. Şeýle hem ykdysadyýeti dolandyrmagyň gurluşyny, täze ýaş ýolbaşçy işgärleri taýýarlamagy kämilleşdirmegi dowam etmekdir. Kiçi hem orta kärhanalaryň hem mümkinçiliklerini artdyrmak üçin biz olara hem döwlet tarapyndan goldaw bermegi dowam etmelidiris. Işewürligi alyp barmak üçin amatly şert döretmek arkaly hususy hem telekeçiligiň ösüşini çaltlandyrmalydyrys. Bank ulgamynyň esasy wezipeleri edil ozalkysy ýaly puluň hümmetsizlenmegini çaklanylýanyndan ýokary bolmadyk derejede saklap galmakdan, pul hem toplumyny düzgünleşdirmek we oňa hem gözegçilik etmek esasynda ýurdumyzyň ykdysadyýetini pul hem serişdeleriň zerur bolan möçberi bilen üpjün etmekden ybaratdyr. Biz ýurdumyzyň pul-karz ulgamyny gyşarnyksyz ösdürmelidiris. Maliýe serişdelerimizi dolandyrmagy gowulandyrmalydyrys. Milli pulumyzyň çalşylýan hümmetiniň durnukly bolmagyny gazanmalydyrys. Ykdysadyýetimiziň pudaklaryna gönükdirilýän karz. serişdeleriniň netijeli peýdalanmagyny we hem berlen bank karzlaryň wagtynda hem üzülmegini üpjün etmelidir. Türkmenistanyň Prezidentiniň obalaryň, şäherçeleriň, şäherleriň, etraplaryň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2027-nji ýyla çenli döwür üçin täze milli maksatnamasyny hem taýýarlamaly. Bu maksatnamany amala aşyrmak üçin mümkinçilige görä has köp hem maýa goýumlaryny goýmaly. Ine, siziň hem bilşiňiz ýaly, sebitleri hem ösdürmegiň strategiýasy islendik döwleti durnukly ösdürmegiň hem möhüm bölegi bolup durýar. Bu hem mesele çäkleriň tebigy serişde mümkinçiligi we olary gaýtadan öndürmek, demografiýa hem-de ilatyň iş bilen üpjünçiligi, durmuşyň derejesi we hili ýaly örän hem möhüm hem soraglary öz içine alýar. Işçi hem güýjüni netijeli dolandyrmak hem zähmet bazarynyň soraglaryny çözmek, raýatlaryň zähmet çekmäge bolan konstitusion hukuklaryny amala aşyrmaklary üçin şertleri döretmek boýunça çäreler döwlet syýasatynda uly orun eýelemelidir. Hormatly Ministr Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar! Häzir men Ýurdumyzy 2022-nji ýylda ösdürmegiň maksatnamasyny tassyklamak baradaky hem Karara-da gol çekjek. Hormatly Prezidentimiz, Siz ýurdumyzy 2022-nji ýylda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny tassyklamak baradaky resminama gol çekip berdiňiz. Hormatly Prezidentimiz, ykdysadyýet toplumynyň adyndan bu resminamany goldap bereniňiz üçin minnetdarlygymyzy kabul etmegiňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Oturaýyň sag boluň. Hormatly adamlar, häzir men Ministr Kabinetiniň Başlygyň orunbasary Abdyrahmanowa söz berýän. Geçäýiň münbere. Çuňňur hormatlaýan Türkmenistanyň Prezidenti! Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ykdysadyýetiň beýleki pudaklary bilen bir hatarda nebitgaz toplumy tarapyndan Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany şygary bilen geçen 2021-nji ýylda degişli işler ýerine ýetirildi. Hormatly Prezidentimiz, Siziň taýsyz tagallalaryň netijesinde ýurdumyz boýunça nebitiň we gazyň çykarylyşyny artdyrmak hem-de dünýä bazarlaryna ibermegiň ugurlaryny köpeltmek boýunça 2021-nji ýylyň ýanwar, dekabr aýlarynda ýerine ýetirilen işler barada hasabatymy Siziň garamagyňyza hödürlemäge rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Hormatly Prezidentimiz! Nebitiň gaz kondensatydan çykarylyşy 8 million 617 bütin ondan bir müň tonna bolup, şol sanda Türkmennebit döwlet konserniniň hususy çykaran nebitiniň möçberi 3 million 622 bütin 17 müň tonna deň boldy. Bu döwürde 5 million 167 bütin ondan bir müň tonna nebit gaýtadan işlenilip, nebit önümleriniň görnüşleri boýunça benzinleriň öndürilişi 1 million 774 bütin ondan 5 müň tonna bolup, meýilnama 105 göterim ýerine ýetirildi. Dizel ýangyjyň öndürilişi 1 million 623 bütin ondan bir müň tonna bolup, meýilnama 99 göterim ýerine ýetirildi. Bitumyň öndürilişi 266 bütin ondan üç müň tonna deň bolup, meýilnama 142 bütin ondan üç göterim ýerine ýetirildi. Polipropileniň öndürilişi 76 bütin ondan sekiz tonna bolup, meýilnama 105 bütin ondan dokuz göterim ýerine ýetirildi. Belent mertebeli Prezidentimiz hasabat döwründe tebigy we ugurdaş gazyň çykarylyşy 83 milliard 772 bütin ondan 9 million kub metr bolup, meýilnama 120 bütin ondan bir göterim ýerine ýetirildi we 2020-nji ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende ösüş depgini 120 göterim üpjün edildi. Daşary ýurtlara iberilen tebigy gazyň möçberi 45 milliard 896 bütin ondan 2 million kub metre deň bolup, meýilnama 129 bütin ondan 8 göterim ýerine ýetirildi we 2020-nji ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende 134 bütin ondan 8 göterim üpjün edildi. Şeýle hem. hasabat döwrüniň jemleri boýunça maýa goýumlary barada maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleri boýunça 6 milliard 17 million manat özleşdirilip, meýilnama 109 göterim ýerine ýetirildi. Hormatly Prezidentimiz, Siziň ýurdumyzy energetika taýdan ösen döwletleriň hataryna goşmak baradaky deňsiz-taýsyz tagallalaryň netijesinde 2021-nji ýylda 83 milliard 772 bütin ondan 9 million kub metr tebigy gazyň çykarylmagynyň Garaşsyzlyk ýyllary içinde tebigy gaz çykarmakda iň ýokary görkeziji bolandygyny buýsanç bilen bellemek bolar. Bu ajaýyp sepgitlere hormatly Prezidentimiz diňe siziň ýadawsyz aladalaryň netijesinde ýetildi. Şeýle hem siziň Galkynyş gaz känindäki hereket edýän gaz guýularyndan tapawutly bolan üç sany gaz guýusynyň gurluşygyny tamamlamak we önümçilige girizmek işleri babatda badalga bermegiňiz, ýokarda agzalan görkezijileriň geljekde has-da ýokarlanmagyna aýdyň şaýatlyk edýär. Belent mertebeli Prezidentimiz, Siziň ýurdumyzy senagat taýdan ösen döwlete öwürmek, gaýtadan işleýän senagaty döwrebap derejede ösdürmek, dünýä bazarlarynda uly islegden peýdalanýan önümleri öndürmek we eksport mümkinçiliklerini artdyrmak hem-de ýurdumyza daşarky bazarlardan getirilýän önümleriň ornuny tutýan önümleri öndürmek barada döredip berýän ajaýyp şertleriňiz hem-de goldawlaryňyz netijesinde geçen ýylda sadap hem-de alýumin çaýylan polipropilen örtügi, Jet A bir kysymly awiakerosin, Türkmen Oil Advance bäş we 40 görnüşli ýarym sintetik çalgy ýagy, gämi ýangyjy, alkilat benzilleriniň ýokary oktanly komponentini Ýewro alty standartlarynyň kadalaryna laýyk gelýän A 98 görnüşli benzin önümleriniň öndürilip başlanandygy siziň siziň alyp barýan energetika syýasatyňyzyň iş ýüzünde doly durmuşa geçýändigini aýdyňlygy bilen görkezýär. Hormatly Prezidentimiz, Siziň Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň ilkinji günlerinde nebitgaz toplumynyň işini mundan beýläk-de kämilleşdirmek, nebitiň we tebigy gazyň goşmaça möçberlerini çykarmak maksady bilen, iri nebitgaz känlerine baryp, iş maslahatlaryny geçirmegiňiz hem-de nebitgaz toplumyna degişli pudaklaýyn dolandyryş edaralaryny maliýe taýdan goldamak barada kabul eden Kararlaryňyza laýyklykda, 500 million manada golaý maýa goýum serişdelerini bölüp bermegiňiz nebitgaz toplumynyň işgärleriniň zähmet üstünliklerde ruhlandyrdy. Munuň üçin Arkadag Prezidentimiz nebitgaz toplumynyň ähli işgärleriniň adyndan alkyş sözlerini kabul etmegiňizi uly hormat bilen sizden haýyş edýäris. Çuňňur hormatlaýan Türkmenistanyň Prezidenti, Siziň ýurdumyzyň nebitgaz toplumynyň işini mundan beýläk-de kämilleşdirmek, nebitiň we gazyň çykarylyşyny artdyrmak, energiýa serişdeleriniň dünýä bazarlaryna iberilýän möçberlerini köpeltmek barada berýän tabşyryklaryňyzy ýerine ýetirmek üçin ähli zerur işleri geçirjekdigimiz barada sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi uly hormat bilen sizden haýyş edýäris. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il-ýurt bähbitli işleriňiz hemişe rowaç bolsun, Arkadag Prezident! Abdyrahmanow, nebit-gaz toplumynyň ýolbaşçylary. Ýurdumyzy ykdysady taýdan ösdürmegiň esasy ugurlaryndan biri nebit-gaz pudagyny ösdürmek we ony hem döwrebap ýagdaýa getirmek bolup durýar. Ine, şeýle hem uglewodorodlary gaýtadan işlemek boýunça innowasion önümçilikleri döretmekden, onuň eksport mümkinçiliklerini diwersifikasiýa ýoly bilen ösdürmekden, şeýle-de energiýa serişdelerini ibermegiň köp görnüşli turba geçiriji ulgamyny emele getirmekden ybaratdyr. Ine, şoňa görä-de, ýurdumyzda ýangyç-energetika toplumyny döwrebaplaşdyrmak boýunça hem işleri dowam etmeli. Täze känleri gözlemek, özleşdirmek we önümleri çykarmak, uglewodorod serişdelerini gaýtadan işlemek boýunça taslamalary hem ýerine ýetirmek üçin daşary ýurt maýa goýumlaryny köp çekmeli. Nebitiň, tebigy gazyň we gaz kondensatyň hem gorlaryny artdyrmak, täze känleri gözlemek maksady bilen, Barsagelmez, Goturdepe, Demirgazyk Goturdepe, Nebitdag, Altyguýy, Uzynada, Günorta Uzynada, Keýmir, Akpatlawuk känlerini işjeň ösdürmeli. Galkynyş hem gaz käninde alnyp barýan işler hem dowam etmeli. Nebitiň hem düýpli gaýtadan işlenilýän möçberlerini hem artdyrmak hem-de ýokary goşulan hem bahasy bolan täze önümlerini. öndürmek boýunça hem zerur işleri geçirmeli. Ine, ýurdumyzyň nebit-gaz toplumyna sanly ulgamy ornaşdyrmak, türkmen tebigy gazyny daşarky bazarlara ibermegiň möçberlerini artdyrmak hem-de onuň täze ugurlaryň hem hasabyna energiýa howpsuzlygyny üpjün etmek boýunça hem netijeli işleri alyp barmaly. Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirijisini gurmak boýunça hem strategik taýdan hem möhüm hem taslamany işjeň amala aşyrmaly. Tebigy gazy gaýtadan işleýän täze zawodlary gurmak, suwuklandyrylan gazyň hem öndürilýän we eksport edilýän möçberlerini artdyrmak boýunça hem işleri dowam etmeli. Oturyň. Hormatly adamlar, häzir bolsa men ministr kabinetiniň başlygyň orunbasary Pürçekowa söz berýän. Geçäýiň. Çuňňur hormatlanylýan Türkmenistanyň Prezidenti! Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Siziň parasatly başda durmagyňyzda, ykdysadyýetimiziň beýleki toplumlary bilen birlikde, Türkmenistanyň gurluşyk we senagat toplumy tarapyndan Türkmenistan, parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany atly şygar astynda geçen 2021-nji ýylda meýilnamalaýyn borçnamalary ýerine ýetirmek boýunça degişli işler alnyp baryldy. Hormatly Prezidentimiz şunuň bilen baglylykda, Türkmenistanyň Gurluşyk we senagat toplumy tarapyndan 2021-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlarynda ýerine ýetiren işler barada hasabat bermäge rugsat etmegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Belent mertebeli Prezidentimiz! Siziň berýän bimöçber golawlaryň netijesinde, toplum tarapyndan hasabat döwründe öndürilen önümleriň we ýerine ýetiren işleriň jemi ýedi milliard 849 million manat bolup, meýilnama 136 ýarym göterim ýerine ýetirildi. Şol sanda, Türkmenistanyň Gurluşyk we binagärlik ministrligi boýunça ýerine ýetirilen işleriň umumy möçberi 448 million 986 müň manada deň boldy we meýilnama 113 bütin ondan alty göterim ýerine ýetirildi. Türkmenistanyň Senagat we gurluşyk önümçiligi ministrligi tarapyndan bir milliard 675 million manatlyk önüm öndürildi we işler ýerine ýetirildi hem-de meýilnama 130 bütin ondan 9 göterim amal edildi. Geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende, pudak boýunça gurnama demir-beton önümlerinde 106 bütin ondan üç göterim, sozulan metalda bir ýüz bütin ondan iki göterim, aýna önümlerinde 115 bütin ondan iki göterim ösüş depgini gazanyldy. Hasabat döwründe iki million 28 müň tonna sement öndürilip, gazanylan ösüş depgini 104 ýarym göterime deň boldy. Türkmenistanyň Energetika ministrligi tarapyndan önümleri öndürmegiň we işleri ýerine ýetirmegiň netijesinde bir milliard 914 million manat möçberinde maliýe serişdeleri gazanylyp, meýilnama 133 bütin ondan 9 göterim ýerine ýetirildi. Hasabat döwründe jemi 28 milliard 476 million kilowat-sagat elektrik energiýasy öndürilip, 111 ýarym göterim ösüş depgini gazanyldy. Şeýle hem 7 milliard 543 million kilowat-sagat elektrik energiýasy eksporta ugradylyp, ösüş depgini 136 bütin ondan 4 göterime deň boldy. Türkmenhimiýa döwlet konserni tarapyndan hasabat döwründe 3 milliard 398 million manatlyk önümler öndürildi we hyzmatlar edildi hem-de şunuň netijesinde meýilnamanyň 143 bütin ondan 9 göterim ýerine ýetirilmegi üpjün edildi. Kaliý dökünlerinde 139 bütin ondan 8 göterim, fosfor dökünlerinde 100 bütin ondan 1 göterim, tehniki ýody öndürmekde 100 bütin ondan 3 göterim, tehniki uglerod öndürmekde 100 bütin ondan 4 göterim ösüş depgini gazanyldy. Gahryman Prezidentimiz, Siziň başda durmagyňyzda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllyk baýramçylygynyň giňden bellenilen 2021-nji ýylda tutuş ýurdumyz boýunça gurlup ulanyşa tabşyrylan 73 sany iri desgalaryň arasynda toplumymyza degişli bolan halkalaýyn energoulgamyň Ahal-Balkan böleginiň Lebap welaýatynyň Çärjew etrabynda kuwwatlygy 432 megawat bolan gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň Ak mermerli paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy bellenilen ýylynda paýtagtymyzyň Çoganly ýaşaýyş toplumynda 140 sany ýaşaýyş jaýlarynyň we beýleki iri desgalaryň açylyp ulanmaga berilmegi bizi has hem buýsandyrýar hem-de Siziň ýurdumyzda ýerli we döwlet ähmiýetli ýollaryň gurluşygynyň netijeliligini ýokarlandyrmak we olara merkezleşdirilen görnüşde gözegçiligi amala aşyrmak maksady bilen, Awtomobil ýollarynyň gurluşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligini döretmek hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň Permanynda. we awtomobil ýollarynyň gurluşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň meseleleri hakynda Türkmenistanyň Prezidentine Kararyna gol çekip berendigiňiz, şeýle hem gurluşyk-senagat toplumynyň ösdürilmegi ugrunda edýän ýadawsyz aladalaryňyz we yzygiderli berýän gollawlaryňyz üçin toplumyň ähli işgärleriniň adyndan Size tüýs ýürekden sagbolsun aýtmaga rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Arkadag Prezidentimiz, Siziň tabşyrygyňyza laýyklykda, 2022-nji ýylda ýurdumyzda alnyp baryljak gurluşyklar üçin maýa goýumlaryň maksatnamasy işlenip taýýarlanyldy. Maýa goýum maksatnamasynyň çäklerinde 2022-nji ýylda ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini gowulandyrmak maksady bilen, ýaşaýyş jaýlarynyň, saglyk öýleriniň we merkezleriniň, çagalar baglarynyň we mekdepleriň, awtomobil ýollarynyň, suw, gaz, elektrik geçirijileriniň we aragatnaşyk ulgamlarynyň gurluşyklaryna gönükdiriler. Şunuň bilen baglylykda, Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda ýurdumyzda maýa goýum syýasatynyň ösüşini üpjün etmek maksady bilen, Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin maýa goýum maksatnamasyny tassyklamak hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň Kararynyň taslamasy taýýarlanyldy. Çuňňur hormatlanýan Prezidentimiz, ýokarda beýan edilenleri Size hasabat bermäge hem-de Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin maýa goýum maksatnamasyny tassyklamak hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň Kararynyň taslamasyny Siziň garamagyňyza hödürlemäge rugsat bermegiňizi hem-de öňümizde goýýan wezipeleriňizi abraý bilen durmuşa geçirmek ugrunda ýadawsyz zähmet çekjekdigimiz baradaky ynandyrmalarymyzy kabul etmegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris, hormatly Prezidentimiz. Hormatly Prezidentimiz, Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun, il-ýurt bähbitli alyp barýan tutumly işleriňiz hemişe rowaç alsyn, hormatly Prezident! Pürçekow, Ministrler Kabinetiniň hem Başlygynyň orunbasarlary, häkimler we ähli ýolbaşçylar. Biz häzir şu ýyl üçin gurluşyk maksatnamasyna seretdik hem bi maksatnamada örän köp hem işleri öz içine alýar. Ine, düýpli maýa goýumlaryň möçberi maliýeleşdirmegiň ähli hem çeşmeleri boýunça 40 milliard hem manada golaý bolýar. Muň özi zawod, fabrikleri, hassahanalary, saglyk merkezleriňdir öýlerini, mekdebe çenli çagalar edaralaryny, mekdepleri, medeniýet öýlerini, dolandyryş merkezini, täze şäherçedir ýaşaýyş jaýlaryny gurmagy hem-de olaryň hem durkuny täzelemegi göz öňünde tutýar. Hem şoňa görä-de, Pürçekow, senagat we hem durmuş maksatly desgalaryň, aýratyn-da, Ahal welaýatynyň hem dolandyryş merkeziniň hem gurluşygyny aýratyn gözegçilikde saklamaly. Türkmenabat, Aşgabat, Türkmenbaşy ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň gurluşygyny hem örän möhüm gurluşyklaryň biri hökmünde hasap etmeli. Paýtagtymyzyň hem demirgazygynda gurulmagy meýilleşdirilýän Aşgabat-siti ýaşaýyş toplumyny dünýä derejeli tehnologiýalary hasaba almak bilen gurmagyň taslamasyny düzmek işlerini-de dowam etmeli. Ýurdumyzda sement zawodlarynyň hem ikinji nobatdakysynyň hem gurluşygyny hem işjeň alyp barmaly. Şeýle hem gurluşyk serişdelerini, şol sanda sement, demir önümlerini, inert we timarlaýyş serişdelerini öndürýän kuwwatly pudagy hem döretmek boýunça hem zerur işleri geçirmeli. Ýurdumyzy ösdürmegiň 2019, 2025-nji ýyllar üçin döwlet hem maksatnamasynda göz öňünde tutulan gurluşykda döwlet çykdaýjy ölçeg binýadyny taýýarlamak we nyrh emele getiriş ulgamyny kämilleşdirmek boýunça çäreleri durmuşa geçirmegi hem çaltlandyrmaly. Biz energetika hem toplumyna has hem aýratyn ähmiýet berýäris. Bu ugurda hem öňde uly hem wezipeler durýar. Bi hem wezipeler pudaga sanly ulgamy ornaşdyrmak we ýurdumyzyň elektrik energetikasyny ösdürmek, täze elektrik stansiýalary gurmak we hereket edýänleriň durkuny täzelemek hem bolup durýar. Şeýle hem ýurdumyzy elektrikleşdirmek işini tamamlamakdan hem-de goňşy ýurtlara iberilýän elektrik energiýasynyň hem möçberlerini artdyrmakdan ybaratdyr. Öňde Türkmenistan, Owganystan, Pakistan elektrik geçiriji hem ulgamynyň halkara hem taslamasyny tamamlamak boýunça hem uly işler dur. Ýurdumyzyň himiýa senagatyny ösdürmegi hem üns merkezinde saklamalydyrys. Ine, himiýa hem gaz-himiýa senagatyny ösdürmäge gönükdirilen giň hem gerimli taslamalary durmuşa geçirmäge köp möçberde daşary ýurt hem maýa goýumlaryny goýmalydyrys. Durkuny hem täzelemek hem döwrebap ýagdaýa getirmek arkaly Türkmenhimiýa döwlet konserniniň garamagyndaky kärhanalaryň hem önümçilik kuwwatyny hem artdyrmalydyrys. Ýurdumyzyň oba hojalyk pudagy agrotehniki hem möhletlere laýyklykda zerur bolan hem mineral dökünler bilen üpjün edilmelidir. Biz oba hojalyk pudagy üçin daşary ýurtlardan getirilýän mineral dökünleri özümizde öndürmelidiris. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar! Häzir men 2022-nji ýyl üçin maýa goýum maksatnamasyny tassyklamak baradaky resminama gol çekjek. Eziz Arkadagymyz, geljek ýigrimi ikinji ýylyň gurluşyklary üçin maýa goýum maksatnamasyny tassyklap bereniňiz üçin ähli toplumyň işgärleriniň adyndan ullakan sagbolsunlarymy aýtmaga rugsat bermegiňizi haýyş edýän, hormatly Prezidentimiz. Häzir bolsa indi Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Çakyýewa söz berýär. Çuň hormatlanýan Arkadag Prezidentimiz, Siziň parasatly döwlet ýolbaşçyňyzda ykdysadyýetimiziň diwersifikasiýa ýoluny ösdürmek boýunça alnyp barýan işleriň netijesi döwrebap ulag-kommunikasiýa ulgamy kemala gelýär. Hormatly Arkadagymyz, Türkmenistanyň parahatçylyk we ynanyşmagyň Watany diýlip yglan edilen 2021-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlarynda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýa agentligi tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat bermäge rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyş edýärin. Arkadag Prezidentimiz, Siziň bimöçber gollawlaryňyz bilen, toplum tarapyndan hasabat döwründe ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň möçberi bäş milliard 866 million manada deň bolup, meýilnama boýunça 107% iş ýerine ýetirildi. Daşary ýurt puluna gelip gowşan serişdeler 102% ösüş depgininde gazanyldy. Pudak boýunça özleşdirilen maýa goýum bir milliard 371 müň manada deň bolup, ýyllyk tabşyrygyň ýerine ýetirilişi 104%. Şeýle hem hasabat döwründe täze goşmaça 365 sany täze iş orunlary döredildi. Awtomobil, demir ýol, howa, deňiz, derýa arkaly ýükleri daşamak boýunça meýilnama 112%, ýük dolanyşygy boýunça meýilnama 107% ýerine ýetirildi. Türkmendemirýollary agentligi boýunça hasabat döwründe bir milliard 270 million manat möçberinde ulag hyzmatlary ýerine ýetirilip, 119% ösüş gazandy. Demir ýol ulagynda daşary ýurtlara ugradylan ýükler 138%, ýurdumyza getirilen ýükler 126%, ýurdumyzdan üstaşyr geçirilen ýükler 166% artdy. Demir ýol ulagynda üstaşyr daşalan konteýnerleriň sany 154%-e deň boldy. Türkmenawtoulaglary agentligi boýunça hasabat döwründe 445 million manat möçberinde ulag hyzmatlary ýerine ýetirilip, ösüş depgini 143 göterime gazanyldy. Hasabat döwründe daşary ýurtlardan gelen awtoulaglaryň möçberi geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende 207 göterim, daşary ýurda çykarylan awtoulaglar bolsa 163 göterime deň boldy. Howa ýollary agentligi boýunça hasabat döwründe 421 million manat möçberinde ulag hyzmatlary ýerine ýetirilip, howa ulaglary we howa gatnawlary bilen daşalan ýükleriň möçberi 9800 tonna möçberinde boldy. Ýurdumyzyň halkara howa menzillerinde daşary ýurt gämilerine tehniki gonuşlaryň 537 sanawy amala aşyryldy. Hormatly Arkadagymyz, Deňiz-derýa ýollary agentligi boýunça hasabat döwründe 335 million manat möçberinde ulag hyzmatlary ýerine ýetirilip, ösüş depgini 103 göterim, Türkmenbaşy Halkara deňiz porty arkaly alty ýarym million tonna ýük geçirilip, ösüş depgini 110 göterime deň boldy. Türkmenaragatnaşyk agentligi boýunça hasabat döwründe iki milliard 499 million manat möçberinde aragatnaşyk hyzmatlary ýerine ýetirilip, ösüş depgini 110 göterim boldy. Hasabat döwründe 91 müň öýjükli belgi hem-de 31 müň ýerli telefonlar gurnaldy. Arkadag Prezidentimiz, Siziň bimöçber aladalaryňyz bilen 2021-nji ýylda Owganystanyň çägi boýunça Akina-Andhoý demir ýol beketleriniň 30 kilometr bolan demir ýoly, Türkmenistan, Owganystan arasyndaky Ymamnazar-Akina we Serhetabat-Turgundy optiki-süýümli halkara ulgamy, Lebap welaýatynyň Kerki şäherinde 100 ýolagça hyzmat etmäge niýetlenen halkara howa menzili, Aşgabat-Türkmenabat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat-Tejen bölegi ulanmaga berildi. Hormatly Arkadagymyz, 2020-nji ýylyň dowamynda Balkan welaýaty Jebel şäherinde 100 ýolagça hyzmat edýän täze halkara howa menziliniň düýbi tutuldy. Ýurdumyzyň welaýatlary boýunça awtomenzilleriň hem-de awtotürgenleşik meýdançalarynyň gurluşyklary alnyp barylýar. Hormatly Arkadagymyz, Siziň bimöçber aladaňyz bilen Boeing 777 200 kysymly ýolagçy howa gämisiniň, Ansat we Mi 17 kysymly lukmançylyk dikuçarlary, Rahat atly ýokary tizlikli ýolagçy gämisiniň, şäher içi döwrebap Hyundai awtobuslarynyň, Toyota Corolla kysymly ýeňil taksileriniň, ýük demir ýol üçin ýük magistral we ýolagçy teplowozlary satyn alnyp berildi. Hormatly Arkadagymyz, 2021-nji ýylyň Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň agza ýurtlarynyň deňiz-derýa edaralarynyň ýolbaşçysynyň altynjy duşuşygy hem Türkmentel 2021 halkara ylmy maslahaty geçirildi. Birnäçe halkara çäreleriň we duşuşyklaryň çäginde Gazagystan, Türkmenistan, Eýran demir ýol geçelgesini durmuşa geçirmek bilen bagly düşünje hakynda Ähtnama hem-de DP World kompaniýasy bilen Türkmenbaşy Halkara deňiz portunyň arasynda port dolandyrmak, logistika hyzmatlary ösdürmek boýunça Ähtnamalar, ylalaşyklar gazanyldy. Ulag babatda hyzmatdaşlyk etmek üçin Özbegistan bilen işçi toparlary döredilip, işçi duşuşyklar geçirildi hem-de häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazagystan, Eýran, Täjigistan, Hytaý ýaly ýurtlar bilen şeýle işçi toparlary döretmek boýunça işler alnyp barylýar. Hormatly Arkadagymyz, Siziň döredip beren mümkinçilikleriňiz, bimöçber gollawlaryňyz bilen gazanan Aşgabat ylalaşygyny, Lapis Lazuri ylalaşygyny, Demirgazyk-Günorta halkara ulag geçelgelerini işjeňleşdirmek, ýurdumyzyň ulag infrastruktura mümkinçiliklerini netijeli ýokarlandyrmak boýunça ulag geçelgeleriniň gerimini giňeltmek, ýük akymlarynyň möçberini artdyrmak hem-de amatly ulag nyrh syýasatyny emele getirmek üstünde işler alnyp barylýar. Hormatly Arkadagymyz, Siziň döredýän giň mümkinçilikleriňize jogap edip, ulag-kommunikasiýa toplumynyň öňünde goýan wezipeleriňizi birkemsiz ýerine ýetirmek üçin janymyzy aýaman işlejekdigimize Sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Mertebesi belent Prezidentimiz, Siziň hemişe janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolmagyny, il-ýurt bähbitli, adamzat ähmiýetli alyp barýan işleriňiz hemişe rowaç bolmagyny arzuw edýäris. Hormatly Arkadagymyz, janyňyz sag bolsun! Çakyýew, toplumyň ýolbaşçylary. Ine, biz ykdysadyýetimize sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça hem uly işiň başyny başladyk. Pudaklara sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen bagly hem soraglar amala aşyrylýan döwlet syýasatynyň möhüm hem ugruna öwrülmelidir. Häzirki döwürde sanly hem tehnologiýalar bütin dünýäde hem uly orny eýeleýär we hem döwlet dolandyrmagy hem gowulandyrmaga ýardam berip, ilata edilýän hyzmatlaryň hem hilini ýokarlandyrmaga hem şert döredýär. Täze tehnologiýalar ykdysadyýetiň adaty hem pudaklaryny özgerdýär. Işewürligi hem amatly ýagdaýda alyp barmaga hem-de ykdysadyýet hem ösdürmäge-de ýardam edýär. Şoňa görä-de, kärhanalary sanly ulgama goşmagy, bitewi penjire elektron görnüşinde ilata hem dürli döwlet hyzmatlarynyň hem edilmegini çaltlandyrmaly. Şeýle sanly ulgam üçin ýaş zehinli hem hünärmenleri okatmaly. Sanly ykdysadyýet innowasion tehnologiýalar boýunça Türkmen tel 2022 halkara sergisini hem-de maslahatyny ýokary hem derejede guramaly. Ýurdumyzyň demir we awtomobil hem ýollarynyň durkuny täzelemek işlerini hem dowam etmeli. Maýa goýumlary tapyp, Howa hem menzilleriň gurluşygyny alyp barmaly, aragatnaşyk hem serişdelerini ösdürmeli. Hem milli hem raýat howa ulaglarynyň hem maddy-enjamlaýyn binýadyny has-da berkitmek, ýolagçy hem ýük gatnawlarynyň hem möçberlerini artdyrmak hem maksady bilen Balkan welaýatynyň Jebel şäherinde täze howa menziliniň hem gurluşygyna hem başlamaly. Biz ähli agzalan hem desgalar boýunça zerur bolan işgärleri taýýarlamaly hem-de halkara güwänamalaryny almaly. Halkara deňiz hem portumyz doly güýjünde ulanylmagyny gazanmaly. Ulag, logistiki merkezlerini döretmegiň hem üstünde işlemeli. Şeýle hem Aşgabat ylalaşygy Ýagny Owganystan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe, Ýewropa hem-de Demirgazyk-Günorta. ugurlar boýunça işler amala aşyrylanda döwrebap hem ýagdaýa ýetirilen ulag ýollarynyň geçirijilik ukybyny ýokarlandyrmak hem zerur bolup durýar. Beýleki hem döwletleriň we ýurdumyzyň harytlaryny halkara bazarlaryna eksport etmek, şeýle hem daşary ýurt harytlaryny örän gysga we amatly möhletlerde ýurdumyza getirmek üçin hem ulag ýollaryny netijeli hem peýdalanmaly. Ýurdumyzda döredilen häzirki zaman ulag, aragatnaşyk we logistika pudaklaryny halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge, döwletimiziň ykdysady we eksport mümkinçiligini ýokarlandyrmaga gönükdirmeli. Oturaýyň. Häzir bolsa hasabat bermek üçin Ministr Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Gylyjowa söz berýär. Geçäýiň. Çuňňur hormatlanýan Türkmenistanyň Prezidenti! Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzyň ähli ugurlarynda durmuş-ykdysady özgertmeler amala aşyrylyp, giň möçberli maksatnamalar durmuşa geçirilýär. Hormatly Prezidentimiz bu ugurda söwda toplumyna degişli ministrlikler we pudaklaýyn dolandyryş edaralary boýunça 2021-nji ýylda ýerine ýetirilen işler barada Size hasabat bermäge rugsat etmegiňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Türkmenistanyň Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi boýunça 2021-nji ýylda söwda dolanyşygyň ösüş depgini 118 bütin ondan sekiz göterime, öndürilen önümleriň möçberleri 111 bütin ondan alty göterime barabar boldy. Hasabat döwründe 78 million 300 müň manat maýa goýumlary özleşdirilip, 25 sany söwda desgalarynyň durky täzelendi we abatlaýyş, enjamlaşdyryş işleri amala aşyryldy. Bu bolsa, ilata edilýän söwda hyzmatlarynyň hilini döwrüň talabyna laýyk ýokarlandyrmaga mümkinçilik berdi. Türkmenistanyň Dokma senagaty ministrligi boýunça 2021-nji ýylda öndürilen önümleriň umumy möçberleri üç milliard 295 million manada barabar bolup, ösüş depgini 125 göterim ýerine ýetirildi. Hasabat döwründe 418 million manat maýa goýumlary özleşdirildi hem-de Arkadag Prezidentimiz, Siziň ak pata bermegiňizde Ahal welaýatynyň Kaka we Babadaýhan etraplarynda ýokary tehnologiýalar enjamlary ornaşdyrylan toplumlar açylyp, işe girizildi. Bu toplumlarda öndürilýän ýokary hilli, ekologiýa taýdan arassa önümlerimiz içerki bazarlary importyň ornuny tutýan harytlar bilen üpjün etmek bilen birlikde, eksportyň möçberlerini artdyrmaga gönükdirildi. Şeýle hem, pudagyň hereket edýän kärhanalaryny döwrebap enjamlar bilen enjamlaşdyrmak, olaryň önümçilik kuwwatlyklaryny artdyrmak boýunça işler amala aşyryldy we netijede dokma önümleriniň eksportynyň ösüş depgini 138 bütin ondan dört göterime barabar boldy. Türkmenhaly döwlet birleşiginiň maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmak maksady bilen, hasabat ýylynda Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynda, Daşoguz welaýatynyň Gubadag etrabynda, Mary welaýatynyň Baýramaly etrabynda täze haly önümçilik kärhanalary gurlup işe girizildi. Ýurdumyzyň welaýatlarynda açylyp ulanmaga berlen ak öý binalary, ýaşaýyş jaýlary we medeni-durmuş binalary milli el halylary bilen üpjün edildi. Netijede Türkmenhaly döwlet birleşigi boýunça 28 351 inedördül metr haly we haly önümleri dokalyp, bu baradaky meýilnama 110 bütin ondan ýedi göterim ýerine ýetirildi. Türkmenistanyň Döwlet haryt çig-mal biržasy tarapyndan 2021-nji ýylda 300 sany birža söwdalary geçirilip, umumy bahasy 44 milliard 932 million manada deň bolan şertnamalar hasaba alyndy. Birža söwdalaryna dünýä döwletlerinden 159 sany daşary ýurt kompaniýalary gatnaşyp, ýurdumyzda öndürilýän ýokary hilli önümleri uly islegler bilen satyn aldylar. Türkmenistanyň Söwda-senagat edarasy tarapyndan hasabat ýylynda dokuz sany sergi we 49 sany maslahatlar gurnaldy. Şol sanda iri möçberli çäreler bolan Awaza milli syýahatçylyk zolagynda Merkezi Aziýa döwletleriň Baştutanlarynyň konsultatiw duşuşygynyň çäginde geçirilen halkara sergisi, Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy mynasybetli sergi çäreleri ýokary derejede gurnaldy. Şonuň bilen birlikde, Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubaý şäherinde geçirilýän Ekspo 2020 Bütindünýä sergisinde Türkmenistanyň milli pawilýony gurlanyp, onuň işi hormatly Prezidentimiz Siziň ak pata bermegiňizde üstünlikli dowam etdirilýär. Arkadag Prezidentimiz, Siziň hususy telekeçilere berýän goldawlaryňyzyň netijesinde. Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary tarapyndan 2021-nji ýylda önümçilik we durmuş maksatly desgalar giň gerim bilen gurlup ulanylmaga berildi. Şol sanda Aşgabat, Türkmenabat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat, Tejen bölegi, paýtagtymyzdaky Aşgabat söwda we dynç alyş merkezi halkyň hyzmatyna berildi. Şeýle hem gök, miwe, bakja önümleri öndürýän ýyladyşhanalar we senagat ugurly desgalar gurlup işe girizildi. Netijede birleşmäň agzalarynyň kärhanalarynda oba hojalyk we azyk önümleriň öndürilişi 115 bütin ondan ýedi göterime, senagat önümçiliginiň ösüş depgini 117 bütin ondan sekiz göterime barabar boldy we bu önümleri içerki sarp ediş bazarlarynda, şeýle hem daşary ýurt bazarlarynda ýerlemek boýunça işler yzygiderli alnyp baryldy. Mertebesi belent Prezidentimiz, Siziň söwda we dokma pudaklaryny ösdürmekde edýän tagallalaryňyz, hususy telekeçilere berýän hemaýat gollawlaryňyz üçin Size köp sagbolsunlar aýdýarys. Halkyň Arkadagly zamanasy diýip yglan edilen 2022-nji ýylda toplumyň öňünde durýan wezipeleri berjaý etmek ugrunda mundan beýläk-de agzybir zähmet çekjekdigimize Sizi ynandyrmaga rugsat etmegiňizi haýyş edýäris. Arkadag Prezidentimiz Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, il-ýurt bähbitli alyp barýan işleriňiziň elmydama rowaç almagyny arzuw edýäris, hormatly Prezidentimiz! Gylyjow hem pudagyň ýolbaşçylary. Dünýä ykdysadyýetinde emele gelen ýagdaý bilen baglylykda azyk harytlarynyň hem ýurdumyzda öndürilýän möçberlerini artdyrmagy dowam etmeli. Içerki bazary azyk harytlary we ilkinji nobatda zerur bolan harytlar bilen bolelin üpjün etmeli. Ilata edilýän hyzmatlaryň hem görnüşlerini artdyryp, ähli ýerde elektron söwdany we hem harytlary eltip bermegi ýola goýmaly. Bazarlarda azyk önümleriň hem bolçulygyny döretmek boýunça hem zerur hem işleri alyp barmaly. Ýurdumyzyň dokma hem haly pudaklarynda köp möçberde maýa goýumlaryň goýulýandygyny göz öňünde tutup, kärhanalaryň önümçilik netijeliligini hem-de girdejili hem bolmagyny ýokarlandyrmaly. Önümleriň eksport edilýän hem möçberlerini artdyrmak, şeýle hem ýerlemegiň täze bazarlaryny we görnüşlerini gözlemek boýunça hem ähli zerur çäreleri görmeli. Ýurdumyzda kiçi we orta telekeçiligi goldamaga gönükdirilen hem çäreleri dowam etmeli. Milli hem ykdysadyýetiň hususy pudagyny ösdürmäge, häzirki zaman telekeçilik ulgamyny hem döretmäge ýardam bermeli. Hususy taraplara täze bazarlary we hem ýerlemegiň görnüşlerini gözlemekde hem goldaw berip, ýurdumyzda öndürilen önümleriň alyjylar bazarynda ýerlenýän hem möçberlerini artdyrmaly. Türkmenistanda 2021, 2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýeti hem ösdürmegiň döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmek maksady bilen, söwda we telekeçilik ugurlaryna degişli pudaklarda sanly ulgamy hem toplumlaýyn ornaşdyrmagy dowam etmeli. Innowasion başlangyçlary, öňdebaryjy tejribäni hem ornaşdyrmagyň, şol sanda elektron hem işewürligi, Harytlary sanly ulgam arkaly eltip bermek boýunça hyzmatlary giňeltmegiň hasabyna işewürlik hem-de jemgyýetçilik iýmiti hyzmatlaryň hem hilini ýokarlandyryp, köp dürlüligini gazanmaly. Ilata edilýän söwda hem hyzmatlaryň medeniýetini ýokarlandyrmak hem maksady bilen sebitlerde we Aşgabat şäherinde ýerleşen bazarlary, söwda merkezleri we dükanlary eýeçiligiň hem görnüşine garamazdan, Meýilnamalaýyn tertipde hem döwrebaplaşdyrmaly. Türkmen el halyçylyk sungatyny ösdürmek, milli el halylarymyzyň bütin dünýädäki meşhurlygyny artdyrmak boýunça hem giň gerimli işleri alyp barmaly. Köp köp sag boluň hormatly Prezidentimiz. Janyňyz sag ömri uzak bolsun Arkadag Prezidentim. Oturaýyň. Häzir bolsa ministr kabinetiniň başlygyň orunbasary Mämmedowa söz berýän. Geçäýiň. Çuňňur hormatlanýan Prezidentimiz! Medeniýet ulgamynda 2021-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlarynda alnyp barlan işleň netijeleri barada hasabat bermäge rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Mähriban Arkadagymyz, geçen ýylyň ýanwar-dekabr aýlarynda Siziň taýsyz tagallalaryňyz netijesinde ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy, baky Bitaraplygynyň 25 ýyllygy, şeýle hem 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany diýip yglan edilmegi mynasybetli dürli dabaralar we çäreler, maslahatlar, tegelek stoluň başyndaky söhbetdeşlikler, brifingler, sergiler, döredijilik duşuşyklary, bäsleşikler, konsertler geçirildi. Bulardan başga-da, milli senenamamyzda göz öňünde tutulan baýramçylyklar, şol sanda Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy mynasybetli dürli medeni çäreler guralyp, birnäçe bäsleşikler yglan edildi we olaryň jemi jemlenildi. Balkan, Daşoguz we Lebap welaýatlarynda Siziň gurduryp beren Türkmeniň ak öýi binalaryňyz dabaraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berildi hem-de giň gerimli medeni çäreler guraldy. Iýun aýynda Lebap welaýatynda Medeniýet hepdeligi guramaçylykly geçirildi. Hormatly Prezidentimiz awgust aýynyň altysyna Awaza milli syýahatçylyk zolagynda Merkezi Aziýa döwletleriniň Baştutanlarynyň konsultatiw duşuşygynyň çäklerinde dürli medeni çäreler, sergiler guraldy. Garaşsyzlygymyzyň 30 ýyllyk şanly baýramy mynasybetli Türkmenistanyň Prezidentiniň Türkmeniň Altyn asyry atly bäsleşiginiň ýeňijilerine sylaglary gowşurmak dabarasy, şeýle hem bu bäsleşigiň çäklerinde höwesjeň aýdymçy ýaşlaryň Ýaňlan diýarym telebäsleşigi we çagalaryň Garaşlylygynyň merjen däneleri atly bäsleşigi ildeşlerimiziň ruhy galkynyşyna şaýatlyk etdi. Siziň taýsyz tagallaňyz netijesinde Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli Döwlet münberiniň toplumynyň açylyş dabarasy, şeýle hem geçen ýylyň 27-nji sentýabrynda bu ýerde baýramçylyk dabaralary aýratyn ýatda galyjy boldy. Siziň jöwher zehiniňizden dörän Ak şäherim Aşgabat we Garaşsyzlyk, bagtymyz atly ajaýyp kitaplaryňyzyň tanyşdyrylyş dabaralary ýokary ruhubelentlikde geçirildi. Ýurdumyzyň estrada we höwesjeň aýdymçy ýaşlarynyň arasynda yglan edilen Ýylyň parlak ýyldyzy atly bäsleşigi bolsa, zehinli ýaşlarymyzy ýüze çykarmakda ýene-de bir şowly ädimleň biri boldy. Hormatly Prezidentimiz Siziň Ýaşasyn parahat durmuş, Jan Watanym Türkmenistan atly täze eserleriňiziň halkymyza gowuşmagy mynasybetli Arkadagyň parahatlyk ýörelgesi dünýä nusgalyk görelde atly dabaraly maslahat we medeni çäreler geçirildi. Hasabat döwründe Siziň berýän tabşyryklaryňyzdan ugur alyp, döwlet maksatnamalaryndan gelip çykýan wezipeleri ýerine ýetirmek, şeýle hem işgärleriň hünär derejelerini ýokarlandyrmak boýunça degişli işler alnyp baryldy. Medeniýet ulgamynda degişli ministrligiň we pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň gurluşynda sanly tehnologiýalar we maglumat howpsuzlygy bölümleri döredildi. Wirtual muzeýleriň we sanly kitaphana ulgamlarynyň işini kämilleşdirmek boýunça işler dowam etdirildi. Toý we beýleki dabaralarda medeni hyzmatlaryň amala aşyrylmagyny döwlet tarapyndan düzgünleşdirmek hakyndaky düzgünnamada göz öňünde tutulan çäreleri durmuşa geçirmek boýunça hem degişli işler alnyp baryldy. Mähriban Arkadagymyz, hasabat döwründe medeniýet ugurly ýokary okuw mekdepleriniň talyplary halkara bäsleşiklerinde onlaýn görnüşinde gatnaşyp, baýrakly orunlara mynasyp boldular. Magtymguly adyndaky Milli sazly drama teatrynda Dünýä dursun parahat atly türkmen aýdymyny türki dilli döwletleriniň zehinli aýdymçylarynyň ýerine ýetirmeginde ýazgy edilen wideogörnüşiň tanyşdyrylyş dabarasy boldy. Türkmenistanyň we türki dilli döwletleriň halk saz gurallary orkestriniň konserti geçirildi. Siziň tagallaňyz netijesinde Ýunesko bilen alnyp barylýan hyzmatdaşlygyň çäklerinde Türkmenistan tarapyndan hödürlenen Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sungaty atly hödürnama biragyzdan Ýunesko-nyň Adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girizildi. Beýik Ýüpek ýolunyň ugrunda ýerleşen Türkmenistanyň çägindäki taryhy-medeni ýadygärliklerde türkmen alymlary we hünärmenleri tarapyndan geçirilen arheologik gazuw-barlag işleriniň netijesinde ýüze çykarylan gymmatly tapyndylar ylmy seljermeler we degişli rejeleýiş işleri geçirilenden soň, ýurdumyzyň muzeýlerine dabaraly ýagdaýda gowşuryldy. Siziň baştutanlygyňyzda döwletimizde gazanylýan üstünlikler, özgerişler metbugat sahypalarynda, teleradioýaýlymlarda we internet saýtlarynda giňden beýan edildi. Möwsümleýin ýokanç keselleriň öňüni almak boýunça ilatyň arasynda wagyz-nesihat işleri dowam etdirildi. Ýurdumyzyň tele we radioýaýlymlarynda täze gepleşikleriň birnäçesi döredilip, halkymyza hödürlenildi. Oguz han adyndaky Türkmenfilm birleşigi tarapyndan Aşgabat bahary atly gysga göwrümli çeper filmleň kinofestiwaly, Aşgabadyň waspy kino sungatynda atly kinofilmleriň hepdeligi geçirildi. Hasabat döwründe bu birleşik tarapyndan doly we gysga göwrümli çeper filmleň, Çeper-publisistik, hronikal-dokumental filmleriň hem-de multifilmleriň önümçiligi tamamlandy. Hormatly Prezidentimiz Türkmen döwlet neşirýat gullugy boýunça geçen ýylda haryt öndürmegiň möçberi 134 million 538 müň manada deň bolup, meýilnama bir 100% ýerine ýetirildi. Ýurdumyzda neşir edilýän gazet-žurnallaryň ýörite baýramçylyk sanlary çykaryldy. Gazet-žurnallary elektron görnüşinde ilata ýetirmek, şeýle hem gazet-žurnallaryň redaksiýalarynyň işlerini kämilleşdirmek boýunça degişli işler alnyp baryldy. Türkmenistanyň Döwlet habarlar agentligi köpçülikleýin habar beriş serişdelerini, şeýle hem elektron neşirleri resmi habarlar bilen yzygiderli üpjün etdi. Aziýa-Ýuwaş ummany teleradioýaýlymlar birleşigi bilen hyzmatdaşlygyň çäklerinde, şeýle hem ozal baglanyşylan resminamalara laýyklykda, sanly ulgam arkaly media-forumlar we beýleki ugurdaş çäreler geçirildi. Mähriban Arkadagymyz, geljekde hem öňümizde duran wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek üçin yhlasymyzy gaýgyrman işlejekdigimize Sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, döwletli işleriňiz hemişe rowaç bolsun, mähriban Arkadagym! Mämmedowa we ulgamyň ýolbaşçylary. Şu ýylyň şygary bolan Halkyň Arkadagly zamanasy we hem Konstitusiýamyzyň ýubileýi hem köp ugurly hem şol sanda ykdysadyýet, syýasat we hem taryh boýunça işlemek üçin giň hem şertleri döredýär. Hem şunuň bilen baglylykda, telewideniýäniň programmalaryny, teatrlaryň repertuaryny giňeltmek we täzelemek, muzeýleriň ekspozisiýalaryny artdyrmak hem-de dürli çeperçilik hem sergilerini guramak boýunça hem köp işleri geçirilmelidir. Ine, siz baýramçylyklara bagyşlap, Teleýaýlymlarda täsirli çykyşlar we gepleşikleri taýýarlamaly. Teatrda täze sahna eserlerini, pýesalary goýmaly we aýdym-saz hem çykyşlaryny guramaly. Merdana halkymyzy şöhratlandyrýan döredijilik duşuşyklaryny, ylmy maslahatlary, sergileri, bäsleşikleri, teatrlaşdyrylan sahnalardyr aýdym-sazly hem baýramçylyklary köp geçirmeli. Tele hem radio ýaýlymlarda bi goýberilýän habarlaryň hilini ýokarlandyrmaga hem uly üns bermelidir. Bi habarlar esasy jemgyýetimizde bolup geçýän oňyn özgertmeleri hem beýan etmelidir. Ýylyň hem şygaryna laýyklykda, geçen 30 ýylda ata Watanymyzyň gazanan uly üstünliklerini hem belent sepgitlerini giňden ýaýmalydyr. Siziň bilşiňiz ýaly, ýaňy-ýakynda halkymyzyň dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sungaty Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym we medeniýet meseleleri boýunça guramasy bolan ÝUNESKO-nyň Adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girizildi. Bu biziň üçin uly abraý. Halkymyzyň asyrlardan gelýän milli mirasynyň medeni gymmatlyklaryny hem halkara derejesinde hem ykrar edilmegidir. Ine, men sizi hem siziň üstüňiz bilen mähriban halkymy hem bu şatlykly waka bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Biziň milli hem medeni mirasyny ÝUNESKO-nyň maddy we maddy däl mirasynyň ajaýyp nusgalygyň sanawyna goşmak üçin hem degişli resminamalary taýýarlamagyň üstünde hem işlemegi dowam etmeli. Şeýle hem bu ugurda degişli edaralar bilen zerur işleri alyp barmaly. Döwlet habarlar agentligi bilen dünýäniň esasy habarlar agentlikleriniň arasynda hyzmatdaşlyk etmek boýunça hem işleri dowam etmeli. Biziň hem ýurdumyz bilen sebitiň hem-de dünýäniň dürli döwletleriniň arasyndaky medeni gatnaşyklary berkitmek, gazanan üstünliklerimizi wagyz etmek, zehinli sungat işgärlerini ýüze çykarmak hem-de dünýä jemgyýetçiligine tanatmak boýunça hem zerur işleri geçirmeli. Dünýäniň hem dürli ýurtlaryndan bolan medeniýet we sungat işgärleriniň hem arasynda dost, doganlyk hem gatnaşyklaryny berkitmeli. Hem şu maksat bilen Türkmenistanyň beýleki hem döwletlerde, beýleki hem döwletleriň bolsa ýurdumyzda medeniýet günlerini köpräk geçirmeli. Ýurdumyzda dürli halkara medeni çärelerini guramaly hem-de degişli wekillerimizi, döredijilik toparlarymyzy, artistlerimizi halkara medeni çärelerine gatnaşmak üçin hem daşary ýurtlara ibermeli. Medeniýet ministrligi bilen daşary ýurtlaryň iri merkezleriniň we hem uniwersitetleriniň arasynda gol çekilen ylalaşyklara hem laýyklykda ýurdumyzda ýerleşen taryhy hem-de medeni ýadygärliklerde gazuw-agtaryş we barlag işleriniň geçirilmegi dowam etmeli. Biziň hem bütin dünýäde parahatçylygy we ýurdumyzyň Bitaraplygyny berkitmäge gönükdirilen halkara başlangyçlarymyzy, şeýle hem içeri hem daşary syýasatymyzyň möhüm wakalaryny giňden wagyz edip, olaryň hem netijeli amala aşyrylmagyna hem ýardam bermeli. Şeýle hem şahsy arassaçylygyň soraglaryny, ýokanç keselleriň ýaýramagynyň öňüni almak babatda biziň görýän çärelerimizi ilata ýetirmek üçin giňden hem düşündiriş işlerini alyp barmaly. Oturyň. Häzir bolsa Ministr Kabinetiniň Başlygyň orunbasary Toýlyýewa söz berýär. Geçäý. Çuňňur hormatlanýan belent mertebeli Prezidentimiz Gahryman Arkadagymyz, Siziň ýakyndan berýän hemaýat-goldawlaryňyz, gymmatly maslahatlaryňyz bilen ýurdumyzyň bilim, ylym, saglygy goraýyş, sport ulgamlary döwrebaplaşdyrylýar. Şunuň bilen baglylykda, bu ulgamlarda 2021-nji ýylda ýerine ýetirilen işler boýunça hasabat bermäge rugsat etmegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýärin. Belent mertebeli Prezidentimiz, Siziň parasatly baştutanlygyňyzda her bir güni rowaçlyklara, şöhratly wakalara beslenen 2021-nji ýylda ýurdumyzyň bilim ulgamynda uly ylmy işler amala aşyryldy. Garaşsyz Watanymyzy gülledip ösdürjek, ylymly-bilimli, hakyky watançy nesilleri terbiýelemek babatynda belent ösüşler gazanyldy. Sanly bilimi ösdürmek, innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak arkaly, bilim bermegiň dünýä ülňülerine laýyk gelýän hilini üpjün etmek ugrunda netijeli işler durmuşa geçirildi. Siziň taryhy kararlaryňyz bilen döwlet hünär-tehniki, orta hünär, ýokary hünär bilim edaralary hakynda düzgünnamalaryň tassyklanmagy ýaş nesli terbiýelemekde we okatmakda berk binýat boldy. Hormatly Prezidentimiz, Siziň Bilimler we talyp ýaşlar güni mynasybetli geçiren umumy okuw sapagyňyz okuwçy hem-de talyp ýaşlar üçin watançylyk dersine okuwlygy guramakda nusgalyk tejribä öwrüldi. Siziň adyňyzdan birinji synp okuwçylara Bilimli atly kompýuterleriň gowşurylmagy döwrebap mekdepleriň açylmagy bilimler baýramçylygyna ajaýyp öwüşginleri çaýdy. Ýaşlaryň halkara ders bäsleşiklerinde altyn, kümüş, bürünç medallary gazanmaklary, ilkinji gezek talyplaryň arasynda matematika, fizika, inžener we kompýuter grafikasy halkara olimpiadalarynyň, Altyn asyryň altyn zehinleri, Garaşsyzlygyň merjen däneleri bäsleşikleriň geçirilmegi milli Liderimiz Siziň bilim syýasatyňyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini giňden dabaralandyrdy. Hormatly Prezidentimiz, Siziň yzygiderli aladalaryňyz, döredip berýän mümkinçilikleriňiz bilen ylym ulgamyny dünýä derejesinde kämilleşdirmegiň ýolunda täze sepgidi alamatlandyrýan ösüşler gazanyldy. Alym Arkadagymyz, Siziň ylymdaky nusgalyk göreldäňize eýerip, ylmyň we tehnologiýalaryň ileri tutulýan ugurlary bolan nanotehnologiýalar, biotehnologiýalar, oba hojalygy, ekologiýa, maglumat we aragatnaşyk ulgamlary, lukmançylyk, innowasion ykdysadyýet, ynsanperwer ylymlary boýunça ylmy-barlag işler alnyp baryldy. Hasabat döwründe täze kitaplar neşir edildi, ýaş alymlar aspiranturalara, alymlyk derejelerine dalaşgärlige kabul edilip, alymlara ylymlaryň doktory, ylymlaryň kandidaty alymlyk derejelerini tassyklaýan diplomlar gowşurylyp, ýurdumyzyň ylym binýadynyň kuwwatynyň möhüm işler amala aşyryldy. Siziň kararyňyz bilen, ylma we döredijilige höwesli ýaşlaryň 57-si ylmy işler boýunça geçirilen bäsleşigiň ýeňijileri diýip yglan edildi we diplomlar we gymmat bahaly sowgatlar bilen sylaglandy. Hormatly Prezident, Siziň akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny ýokary derejede bellemek hakynda başlangyjyňyz halkara ylmy jemgyýetçiligiň giň goldawyna mynasyp boldy. 2021-nji ýyl hormatly Prezidentimiz Siziň Saglyk Döwlet maksatnamaňyza laýyklykda ýurdumyzyň bejeriş, öňüni alyş edaralarynda lukmançylyk ugurlary boýunça keselleriň öňüni almagyň we hem bejermegiň täze usullaryny amaly lukmançylyga ornaşdyrmak, ylmy-lukmançylyk diplomatiýaňyz esasynda halkara hyzmatdaşlygyny giňden ýaýbaňlandyrylýan wakalar bilen şöhratlandyryldy. Siziň kararyňyz bilen Saglyk Döwlet maksatnamasynyň rejelen görnüşiniň, Türkmenistanda ilatyň kesellere garşy göreşmek ukybyny ýokarlandyrmak boýunça 2021, 25-nji ýyllar üçin Milli maksatnamanyň, Sagdyn ene, sagdyn çaga, sagdyn geljek atly Milli strategiýanyň, Türkmenistanda ýokanç däl keselleriň öňüni almak we olaryň garşysyna göreşmek boýunça Milli strategiýalaryň tassyklanmagy milli saglygy goraýyş ulgamyny ösdürmegiň ýolunda möhüm ädimlere öwrüldi. Siziň parasatly baştutanlygyňyzda milli saglygy goraýyş ulgamynyň düýpli özgerdilýändiginiň, adam saglygy baradaky aladanyň ileri tutulýandygynyň aýdyň subutnamasy hökmünde Ahal welaýatynyň täze döwrebap edara ediş merkezinde, Daşoguz we Balkan welaýatlarynda täze saglyk binalarynyň gurluşyk işleri dowam etdirildi. Hormatly Prezidentimiz, Siziň beýik başlangyjyňyz bilen Halkara fiziologiýa ylmy kliniki hem-de Halkara sagaldyş-dikeldiş merkeziniň gurluşyklaryna badalga berildi. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde ýokanç keseller hassahanasy, Magtymguly etrapda köpugurly hassahanasy açylyp ulanmaga berildi. Siziň ýakyndan berýän hemaýat-goldawlaryňyz bilen tiz lukmançylyk kömegi dikuçarlary, tiz kömek awtoulaglary halkyň hyzmatyna berildi. Hasabat döwründe meýletin saglygy goraýyş ätiýaçlandyrmasyna gelip gowşan serişdeleriň möçberi 295 milliona, şypahana hyzmatlaryndan alnan girdejiler 70 milliona, ýerine ýetirilen hyzmatlardan we önümlerden 993 million manat hem-de 5 million 830 müň amerikan dollary gazanyldy. Hormatly Prezidentimiz, Siziň taýsyz tagallalaryňyz bilen köpçülikleýin bedenterbiýe, olimpiýa hereketi ösdürilýär, sport äleminde ýurdumyzyň abraýy belende göterilýär. Gahryman Arkadagymyz, Siziň kararlaryňyz bilen Türkmenistanda ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň 2021, 25-nji ýyllar üçin Döwlet maksatnamasy hem-de Türkmenistanda 2025-nji ýyllar üçin bedenterbiýäni we sporty goldamagyň hem-de ösdürmegiň maksatnamalary tassyklanyldy. Sportuň görnüşleri boýunça halkara ýaryşlarynda medallar, şeýle hem 32-nji tomus Olimpiýa oýunlarynda zenanlaryň arasynda agyr atletika boýunça geçirilen ýaryşda kümüş medal gazanylyp, ýurdumyzyň sport abraýy belende göterildi. Hormatly Prezidentimiz Muhammet Baýram han Türkmene, Soltan Sanjara, Magtymguly Pyraga bagyşlanan halkara forumlary, döredijilik duşuşyklary, ylym we tehnika we innowasion tehnologiýalaryň ösüşi, saglygy goraýyş, bilim, sport, Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe atly halkara ylmy maslahatlary, lukmançylyk diplomatiýasy, sagdyn dünýäniň binýady atly alym-lukmanlaryň halkara maslahaty halkara hyzmatdaşlygyň ykrar edilen merkezi hökmünde ýurdumyzyň abraýyny has-da ýokarlandyrdy. Belent mertebeli Prezidentimiz ýurdumyzyň bilim, ylym, saglygy goraýyş, sport ulgamlaryny ösdürmek ugrundaky alyp barýan toplumlaýyn işleriňiz üçin size çäksiz sagbolsun aýtmaga rugsat ediň. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun, Gahryman alym Arkadagymyz! Toýlyýew we ulgamyň ýolbaşçylary, näme, ýurdumyzda bellenen uly özgertmeleri geçirmek işlerini dowam etmeli. Senagatlaşdyrmak, elektron senagatyny döretmek, ykdysadyýetimize sanly ulgamy ornaşdyrmak, gymmatly kagyzlaryň bazaryny döretmek, bazar ykdysadyýeti hem telekeçilik hem-de hukuk ulgamydyr ylmy ösdürmek hem bu ugurda köp sanly hünärmenleri indi talap edýär. Şo görä-de, sanly ulgam we maglumat howpsuzlygy babatda hem hünärmenleri taýýarlamak boýunça hem işleri alyp barmaly. Pandemiýa garamazdan, häzirki döwürde yza galmazlyk üçin hem bize ýiti zerur bolan ugurlar, ýagny maliýe, Oba hojalygy, senagat we elektron senagaty boýunça okuw meýilnamasynyň täze maksatnamalaryny işläp taýýarlanmagy hem ünsi jemlemeli. Şu maksat bilen, öňdebaryjy milli we halkara tejribelerini hemişe öwrenmeli hem-de birleşdirmeli. Şeýle hem täze ugurlarda hünärmenleri taýýarlamak üçin Dünýäniň abraýly uniwersitetleri bilen hyzmatdaşlyk etmekde bilelikdäki bilim maksatnamalaryny hem durmuşa geçirmeli. Bu işe biziň ylmy institutlarymyz hem çekmeli. Koronawirus bilen hem bagly häzirki ýagdaýdan ugur alyp, milli saglygy goraýyş ulgamyny mundan hem beýläk-de hem döwrebap ýagdaýa getirmegi dowam etmeli. Önümçilige öňdebaryjy lukmançylyk ylymlaryny hem giňden ornaşdyrmaly. Dürli keselleriň, aýratyn-da, ýokanç keselleriň öňüni almagyň, olary anyklamagyň we bejermegiň iň täze usullaryny öwrenmeli we ulanmaly. Hem şu maksat bilen bu ugurda bar bolan tejribeleri. netijeli hem alyşmak üçin daşary ýurtly hyzmatdaşlarymyz bilen ysnyşykly hem gatnaşyklary ýola goýmaly. Ýurdumyzda köpçülikden hem bedenterbiýe sagaldyş hereketini we ýokary netijeli sporty ösdürmek, umumy milli derejede dürli sport sagaldyş çärelerini hem-de halkara ýaryşlaryny geçirmek ol biziň içeri syýasatymyzyň hem strategik ugry bolup durýar. Ylym ulgamyny kämilleşdirmek üçin maksatnamada göz öňünde tutulan çäreleri amala aşyrmak arkaly milli ykdysadyýetimizde ylmyň, tehnologiýalaryň we sanly innowasiýalaryň hem ornuny ýokarlandyrmak boýunça alnyp barlan hem işleri güýçlendirmeli. Ylym babatda halkara guramalar, ylmy merkezler bilen hyzmatdaşlygy giňeltmeli. Barlaglaryň hem netijeligini ýokarlandyryp, ýurdumyzda hem dünýäde ylmyň gazanan hem üstünliklerini önümçilige ornaşdyrmaly hem-de ylmy-tehniki maksatnamalary utgaşdyrmagy hem gowulandyrmaly. Şonuň ýaly-da, ýurdumyzda azyk bolçulygyny döretmäge, Sürümli ýerleriň şoruny ýuwmaga, hapa suwlary tygşytlamaga we netijeli ulanmaga hem gönükdirilen barlaglary geçirmeli. Şorlaşan ýerlerde oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmegiň innowasion usullaryny we tehnologiýalaryny ornaşdyrmaly. Häzirki zaman seýsmotektonik hem ýagdaýyň ösýän şertlerinde mümkin bolan hem ýer titreme zolaklaryny öwrenmek boýunça hem işleri güýçlendirmeli. Ýer gabygynyň seýsmiki, geodinamiki, elektromagnit, gidrodinamiki we geohimiki hem ölçeglerine gözegçilik etmeli hem-de baha bermeli. Oturaýyň. Häzir bolsa oba hojalyk toplumynyň ýolbaşçylary hasabat bersin. Ilki bilen Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanowa söz berýän. Aýdyberiň. Çuňňur hormatlanýan Türkmenistanyň Prezidenti! Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ähli pudaklary we sebitleriň ýokary depginlerini ösdürmek hem-de halkymyzyň Ýaşaýyş-durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça maksatnamaly işler alnyp baryldy. Arkadag Prezidentimiz, Siziň ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli pudaklaryny önümçilik netijelerini ýokarlandyrmak baradaky tabşyryklaryňyzdan ugur alyp, 2021-nji ýylda welaýatymyzda ähli ykdysadyýetimiziň ähli ugurlary boýunça degişli işler alnyp baryldy. Hormatly Prezidentimiz, Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzyň 2019, 2025-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny we Oba milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça alnyp barylýan işleriň çäklerinde 2020-nji ýylda welaýatymyz boýunça jemi 809 million 389 müň manat möçberde maýa goýumlary özleşdirilip, bu ugurda bellenen ýyllyk meýilnama doly ýerine ýetirildi. Mähriban Prezidentimiz, Siziň taýsyz tagallalaryň netijesinde 2020-nji ýylda Ahal welaýaty boýunça jemi 14 sany iri önümçilik hem-de medeni-durmuş maksatly binalaryň, desgalaryň, şol sanda Kaka we Babadaýhan etraplarynda döwrebap dokma toplumlarynyň, Aşgabat, Türkmenabat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat-Tejen böleginiň, şeýle hem ýaşaýyş jaýlarynyň döwrebap tehnologiýalar ornaşdyrylan gök önümleri ýetişdirýän ýyladyşhanalary gurmak işleri tamamlanyp, ilatymyza ulanmaga berildi. Şeýle hem häzirki wagtda Ahal welaýatynyň täze gurulýan döwrebap edara ediş merkezindäki binalaryň we desgalaryň gurluşyk işleri ýokary depginler bilen dowam etdirilýär. Arkadag Prezidentimiz, Siziň welaýatymyzyň ilatynyň ýaşaýyş-durmuş derejesini has-da ýokarlandyrmak, olaryň bagtyýar abadan durmuşda ýaşamaklaryny üpjün etmek hem-de bu ugurda döwrebap medeni-durmuş önümçilik maksatly desgalaryny gurlup ulanmaga bermek ugrunda edýän bimöçber aladalaryňyz üçin Size welaýatymyzyň ähli agzybir ilatynyň adyndan köp-köp sagbolsunlarymyzy aýtmaga rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris, Gahryman Arkadagymyz! Hormatly Prezidentimiz, Siziň hemaýat gollawlaryňyz netijesinde ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyny ösdürmek, döwrebap derejelere hem-de oba hojalyk önümleriniň öndürilýän möçberlerini artdyrmak boýunça oba zähmetkeşleri üçin ähli zerur bolan şertler döredilýär. Şonuň bilen birlikde, şu ýylda welaýatymyzyň oba hojalyk ekinleriniň doly Ýokary hasylyny ösdürip ýetişdirmek boýunça häzirki wagtda babadaýhanlarymyz tarapyndan möwsümleýin oba hojalyk işleri dowam etdirilýär. Hormatly Prezidentimiz, Siziň ýurdumyzyň azyk bolçulygyny üpjün etmek baradaky berýän tabşyryklaryňyzy ýerine ýetirmek maksady bilen, welaýatymyz boýunça 2022-nji ýylyň hasyly üçin 195 müň gektar meýdanda bugdaý ekilip, şu ýylda 400 müň tonna bugdaý hasylyny öndürmek, şeýle hem 135 müň gektar meýdanda gowaça ekip, 280 müň tonna pagta hasylyny öndürmek meýilleşdirilýär. Siziň ilatymyzy ýurdumyzda öndürilýän gök-bakja önümleri bilen üpjün etmek boýunça öňümize goýan wezipeleriňizden ugur alyp, welaýatymyzda bu ekinleriň ekilýän meýdanlaryny artdyrmak arkaly, şu ýylda jemi 28 310 gektar meýdanda ýeralma, gök-bakja we beýleki azyk oba hojalyk ekinlerini ekmeklik göz öňünde tutuldy. Häzirki wagtda bu ugurda zerur bolan taýýarlyk işleri alnyp barylýar. Arkadag Prezidentimiz, Siziň döredip berýän mümkinçilikleriňiz netijesinde geçen Türkmenistan, parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda eziz Watanymyzyň gazanylan ösüşleri we ýetilen belent sepgitleri halkymyzyň arasynda giňden ýaýmak, şeýle hem mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli dabaraly çäreleri guramaçylykly geçirmek boýunça welaýatymyzda medeni-köpçülikleýin çäreler bellenen meýilnama laýyklykda alnyp baryldy. Gahryman Arkadagymyz, Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzyň durmuş-ykdysady taýdan ösdürmekde möhüm ähmiýete eýe bolan şu gün Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisini üstünlikli geçirmegi tüýs ýürekden arzuw edýärin. Siziň berkarar Watanymyzyň baky Bitaraplygyny, halkymyzyň bagtyýarlygy ugrunda alyp barýan öňdengörüjilikli baştutanlygyňyz hem-de durmuşda geçirýän berk işleriňiz üçin welaýatymyzyň ähli zähmetsöýer ilatynyň size bolan hoşallyklarynyň ýetirmäge rugsat bermegiňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýärin. Çuňňur hormatlanýan Prezidentimiz, Siziň welaýatymyzy ösdürmek barada yzygiderli edýän hemaýat-goldawyňyza jogap edip, 2022-nji ýylyň Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda welaýatymyzyň ykdysadyýetini berkitmek hem-de ilatymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini has-da ýokarlandyrmak boýunça mundan beýläk hem ähli gujur-gaýratymyzy gaýgyrman zähmet çekjekdigimiz barada sizi ynandyrmaga rugsat etmegiňizi haýyş edýän Gahryman Arkadagymyz. Gahryman Arkadagymyz siziň janyňyz sag, başyňyz dik bolsun hormatly Prezidentimiz. Häzir bolsa Balkan welaýatynyň häkimi Ata Hallyýewa söz berýär. Aýdyberiň. Çuňňur hormatlanýan Arkadag Prezidentimiz, Siziň parasatly baştutanyňyzda Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Döwlet adam üçindir diýen baş taglymatyň esasynda beýik maksatly düýpli özgertmeleriň, giň gerimli maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegi netijesinde Türkmenistan döwletimiz bedew bady bilen ynamly öňe barýar. Ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ähli pudaklarynda ýetilen belent sepgitler eziz Diýarymyzyň kuwwatyny has-da pugtalandyrmaga hem-de halkymyzyň eşretli, bagtyýar durmuşda ýaşamagy üçin giň mümkinçilikler döredýär. Gahryman Arkadagymyz, Siziň öňdengörüjilik syýasatyňyz netijesinde mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň, baky Bitaraplygymyzyň 26 ýyllygynyň dabaraly bellenilen 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýyly ýurdumyzyň halkara abraý-mertebesini belent derejelere ýetiren ýyllaryň biri bol Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda amala aşyryljak işlere badalga boldy. Hormatly Arkadag Prezidentimiz Siziň ýurdumyzy durmuş taýdan ösdürmek baradaky maksatnamalaryňyza laýyklykda bellenen wezipeleri ýerine ýetirmekde Balkan welaýatynda 2021-nji ýylda ýerine ýetirilen işler barada hasabat bermäge rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris, Arkadag Prezidentimiz! Gahryman Arkadagymyz, Siziň döredip beren mümkinçilikleriň netijesinde 2021-nji ýylda welaýatymyň senagat kärhanalary tarapyndan jemi 16 milliard 309 million 700 müň manatlyk senagat önümleri öndürildi. Içerki bazarlarda bölekleýin satuw haryt dolanyşygy 8 milliard 17 million 500 müň manat bolup, ösüş depgini 116 bäş göterime deň boldy. Belent mertebeli Arkadag Prezidentimiz Türkmenistan Prezidentiniň ýurdumyzy 2019, 2025-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Maksatnamasyna hem-de Oba milli maksatnamasyna laýyklykda 2020-nji ýylda welaýatymyz boýunça jemi 434 million 618 müň 393 manat möçberinde maýa goýum serişdeleri özleşdirildi. Hormatly Prezidentimiz, Siziň bimöçber aladalaryňyz netijesinde 2021-nji ýylda welaýatymyzda medeni-durmuş maksatly binalaryň, önümçilik desgalaryň we ýaşaýyş jaýlaryň ençemesi gurlup ulanmaga berildi. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň toýlanýan günlerinde Siziň şa gadamyňyz bilen Balkanabat şäherinde türkmeniň döwletliliginiň we myhmansöýerliginiň nyşany bolan Türkmeniň ak öýi binasyny açyp bermegiňiz, Balkanabat Halkara howa menziliniň düýbüni tutup bermegiňiz welaýatymyzyň ýaşaýjylarynyň buýsanjyna buýsanç goşdy. Arkadag Prezidentimiz Balkanabat şäherinde Halkara Türkmen alabaý itleri assosiasiýasynyň Balkan welaýat merkeziniň Awaza etrabynda Ahal-Balkan ýokary woltly iki zynjyrly täze asma elektrik geçirijisiniň işe girizilmegi, Türkmenbaşy şäherinde 100 orunlyk ýokanç keseller hassanasynyň, Magtymguly etrabynda 50 orunlyk köp ugurly hassanasynyň we 30 orunlyk saglyk öýüniň açylyp ulanmaga berlendigi üçin welaýatymyzyň bagtyýar ýaşaýjylarynyň Arkadag Prezidentimiz Size bolan alkyşlary, hoşallyklary, buýsançlary çäksizdir. Türkmen halkynyň bähbidine gönükdirilen bu beýik tutumly işler Gahryman Arkadagymyz Siziň alyp barýan Döwlet adam üçindir diýen baş ýörelgäňiziň aýdyň netijesidir. Arkadag Prezidentimiz! Siziň ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyny ýokary depginler bilen ösdürmek, pudaga döwrebap oba hojalyk tehnikalary bilen üpjün etmek barada edýän bimöçber aladalaryňyzyň we döredip berýän mümkinçilikleriň netijesinde welaýatymyzda bugdaýyň, pagtanyň, gök-bakja we beýleki oba hojalyk önümleriniň möçberini artdyrmak boýunça maksatnamalaýyn işler alnyp barylýar. Şunuň bilen birlikde, biziň ýurdumyzda azyk üpjünçiligini has-da pugtalandyrmak barada öňümizde goýan wezipeleriňizi ugur alyp, welaýatymyzda 2022-nji ýylyň hasyly üçin 50 müň gektar ekilen bugdaý meýdanlaryndan meýilnama laýyklykda 80 müň tonna hasyl almak hem-de on müň gektar meýdandan gowy çekip, şondan on müň tonna pagta hasylyny öndürmek meýilleşdirilýär. Şeýle hem Arkadag Prezidentimiz ilatymyzy özümizde öndürilýän ýeralma, gök-bakja we beýleki azyklyk oba hojalyk önümleri bilen üpjün etmek boýunça işler dowam etdirilýär. Bu ugurda welaýatymyz boýunça şu ýylda jemi 9630 gektar meýdanda ýeralma we gök-bakja ekinleri ekmek göz öňünde tutulýar. Arkadag Prezidentimiz Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda ata Watanymyzyň beýik ösüşlerini wasp edýän baýramçylyk dabaralary we medeni-köpçülikleýin çäreleri bellenen meýilnama laýyklykda geçirildi. Çuňňur hormatlanýan Arkadag Prezidentimiz, Siziň parasatly baştutanlygyňyzda taryhymyzyň gatyna altyn harplar bilen ýazyljak Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň nobatdan daşary mejlisiniň üstünlikli geçirilmegini tüýs ýürekden arzuw edýäris. Arkadag Prezidentimiz, Siziň ilatymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini has-da ýokarlandyrmak ugrunda alyp barýan beýik tutumly işleriňiz üçin welaýatymyzyň agzybir we zähmetsöýer halkynyň adyndan köp-köp sagbolsunlarymyzy, çäksiz hoşallyklarymyzy, alkyşlarymyzy aýtmaga hem-de şu günki geçirilýän Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisinde kabul ediljek çözgütleri we kararlary durmuşa geçirmekde ähli gujur-gaýratymyzy gaýgyrman işlejekdigimiz barada Sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Gahryman Arkadagymyz, Siziň janyňyz sag, belent başyňyz aman bolmagyny, il-ýurt bähbitli beýik tutumly işleriň hemişe rowaçlyklaryna rowaçlyklar beslemegini tüýs ýürekden arzuw edýäris. Arkadag Prezidentimiz. Häzir bolsa Daşoguz welaýatynyň häkimi Nazar Myradowa söz berýän. Aýdyberiň. Çuňňur hormatlanýan belent mertebeli Prezidentimiz! Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Siziň parasatly baştutanlygyňyzda amala aşyrylýan beýik özgertmeleriň netijesinde ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ähli ugurlary boýunça ýokary ösüşler gazanylýar hem-de halkymyzyň abadan we asuda durmuşda ýaşamagy üçin ähli zerur bolan şertler döredilýär. Hormatly Prezidentimiz Daşoguz welaýaty boýunça 2021-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat bermäge rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyşt edýäris, mähriban Arkadagymyz! Arkadag Prezidentimiz Siziň taýsyz tagalalaryňyz netijesinde ýurdumyzda kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda, 2021-nji ýylda welaýatyň senagat kärhanalarynda bir milliard 40 million manat möçberinde senagat önümleri öndürilip, ýigriminji ýyldan deňeşdirilende 111 göterim ösüş gazanyldy. Şeýle hem içerki bazarlarda haryt dolanyşygynyň möçberi on milliard 556 müň manada deň bolup, bu görkeziji 116 ýarym göterime deň boldy. Şonuň bilen birlikde, 2021-nji ýylyň dowamynda welaýatymyz boýunça 133 million 865 müň manatlyk önümler ýurdumyzyň daşyna eksport edildi. Hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň Prezidentiniň 2019-njy, 2025-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyna hem-de Oba milli maksatnamasyna laýyklykda welaýatymyz boýunça bellenilen wezipeleri öz wagtynda ýerine ýetirmek ugrunda zerur bolan işler alnyp barylýar. Oba milli maksatnamasyna laýyklykda, 2021-nji ýylda welaýatymyz boýunça jemi 361 million 540 müň manat maýa goýum serişdeleri meýilleşdirilip, şondan 862 million 996 million möçberini özleşdirip, bu ýyllyk meýilnama 238 ýarym göterime deň boldy. Mähriban Prezidentimiz, Siziň halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini has-da ýokarlandyrmak ugrunda edýän taýsyz tagalalaryň netijesinde, 2021-nji ýylda Welaýatymyzda Türkmeniň ak öý binasynyň 368 hojalyga niýetlenen 15 sany köp gatly ýaşaýyş jaýlar toplumynyň, Halkara türkmen alabaýtlarynyň assosiasiýasynyň Daşoguz welaýat merkeziniň hem-de Gubadag etrabynda çeper halyçylyk kärhanasynyň gurlup ulanmaga berilmegi welaýatymyzyň bagtyýar ýaşaýjylarynyň size bolan buýsanç duýgularyny has-da artdyrdy. Arkadag Prezidentimiz Siziň halkymyzyň bagtyýar we abadan durmuşda ýaşamagyny üpjün etmek ugrunda döredip berýän ähli mümkinçilikleriňize hem-de bu ugurda gurduryp berýän döwrebap desgalaryň we binalaryňyz üçin welaýatymyzyň ähli agzybir ilatynyň adyndan Size tüýs ýürekden sagbolsunlarymyzy aýtmaga rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyşt edýäris. Hormatly Prezidentimiz, Siziň ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyny toplumlaýyn ösdürmek boýunça edýän taýsyz tagallalaryňyzyň hem-de oba zähmetkeşleriniň ýokary öndürijilikli zähmet çekmekleri ugrunda döredip berýän şertleriňiziň netijesinde welaýatymyzda oba hojalyk ekinleriniň bol hasyl ösdürilip ýetişdirmek boýunça meýilnamalaýyn işler alnyp barylýar. Hormatly Prezidentimiz, Siziň hemaýat gollawlaryňyzyň netijesinde möwsümleýin oba hojalyk işlerini agrotehniki kadalaryna laýyklykda ýerine ýetirmek, ýurdumyzyň azyk üpjünçiligini pugtalandyrmak maksady bilen, şu ýyl welaýatymyzda 2022-nji ýylda 145 müň gektar bugdaý ekilip, 265 müň tonna hasyl almak meýilleşdirilýär. Şeýle-de 140 müň gektar meýdana gowaça ekip, 275 müň tonna pagta hasylyny önmeklik meýilleşdirilýär. Hormatly Prezidentimiz Siziň ilatymyzy ýurdumyzda öndürilýän azyk önümleri bilen bolelin üpjün etmek hem-de bu önümleri eksport mümkinçiligini ýokarlandyrmak barada öňümizde goýan wezipeleriňizden ugur alyp, welaýatymyzda 2022-nji ýylda jemi 28 200 gektar meýdanda ýeralmanyň, gök-bakja we beýleki azyklyk oba hojalyk ekinleri ekmek göz öňünde tutulýar. Häzirki wagtda bu ugurda meýilleşdirilen işleri bellenen agrotehniki möhletinde ýerine ýetirmek boýunça zerur bolan çäreler görülýär. Mertebesi belent Prezidentimiz, Siziň beýik başlangyçlaryňyz bilen Halkyň Arkadagly zamanasy diýip yglan edilen 2022-nji ýylda ýurdumyzda gazanylýan beýik ösüşleri we özgertmeleri dabaralandyrmak, ýetilen belent sepgitleri wasp etmek, welaýatymyzda medeni-köpçülikleýin çäreler, maslahatlar, wagyz-nesihat duşuşyklary giňden ýaýbaňlandyrylýar. Arkadag Prezidentimiz, Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzda syýasy we jemgyýetçilik durmuşy uly taryhy ähmiýete eýe boljak şu günki Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň üstünlikli geçmegi bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Çuňňur hormatlanýan Prezidentimiz, Siziň taýsyz tagallalaryňyz netijesinde Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda ýurdumyzda amala aşyrylýan tutumly işler, welaýatymyzyň zähmetkeşleriniň mynasyp goşantlaryny goşjakdyklaryny, şeýle hem şu günki taryhy maslahatymyzda ýurdumyzy ösdürmek boýunça kabul etjek il-ýurt bähbitli çözgütleriň üstünlikli durmuşa geçirmek ugrunda ähli gujur-gaýratymyzy gaýgyrman zähmet çekjekdigimiz barada sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi sizden hormat bilen haýyşt edýäris. Siziň janyňyz sag, başyňyz dik, mertebäňiz belent, alyp barýan il-ýurt bähbitli beýik işleriňiz hemişe rowaç alsyn, mähriban Prezidentimiz! Häzir bolsa Lebap welaýatynyň häkimi Amangeldiýewe söz berýän. Aýdyberiň. Çuňňur hormatlanylýan belent mertebeli Prezidentimiz! Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Siziň yzygiderli edýän hemaýat gollawlaryňyzyň netijesinde ýurdumyzy ösdürmäge, halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen giň gerimli maksatnamalaýyn işler durmuşa geçirilýär. Arkadag Prezidentimiz Lebap welaýaty boýunça 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda ýerine ýetirilen işleriň netijesi barada hasabat bermäge rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyşt edýäris. Arkadag Prezidentimiz, Welaýatymyz boýunça 2021-nji ýylda içerki söwda, bölek satuw haryt dolanyşygynyň möçberi 12 milliard 317 million 100 müň manat bolup, 2020-nji ýyl bilen deňeşdirilende, ösüş depgini 116,17 göterime deň boldy. Şeýle-de öndürilen senagat önümleriniň hereket edýän nyrhlardaky möçberi 16 milliard 637 million 700 müň manat bolup, 2020-nji ýyl bilen deňeşdirilende, ösüş depgini 113,9 göterim ýerine ýetirildi. Hormatly Prezidentimiz, Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda kabul edilen Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzy 2019, 2025-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Maksatnamasynda bellenilen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen, welaýatymyz boýunça 2021-nji ýylda 118 million 293 müň manat maýa goýum serişdeleri özleşdirilip, Bu ugurda bellenilen meýilnama 153 bütin ondan bir göterim berjaý edildi. Gahryman Arkadagymyz, Siziň taýsyz tagalalaryňyzyň netijesinde obalarymyzda, şäherlerimizde raýatlarymyz üçin amatly ýaşaýyş-durmuş düzümleriniň döredilmegi, şeýle hem medeniýet we saglyk merkezleriniň, döwrebap mekdeplerdir çagalar baglarynyň, önümçilik desgalarynyň gurlup ulanmaga berilmegi Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek üçin oýlanyşykly düzülen maksatnamalaryňyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Arkadag Prezidentimiz, Siziň bagtyýar geljegimizi nazarlaýan ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny artdyrmak, halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini has-da ýokarlandyrmak barada amala aşyrýan öňdengörüjilikli beýik işleriňiziň netijesinde welaýatymyzda 2021-nji ýylda Malaý gaz ýatagynda kuwwaty ýylda 30 milliard metr kub bolan gaz gysyjy desga, önümçilik kuwwatlygy 432 megawat bolan gaz turbinaly elektrik stansiýasy, Kerki şäherinde täze halkara howa menzili, Türkmenabat şäherinde Türkmeniň Ak öýi binasy, Farap etrabynda çagalar dynç alyş merkezi, ähli amatlyklary bolan döwrebap ýaşaýyş jaýlar toplumlary hem-de birnäçe önümçilik we durmuş maksatly binalar gurlup ulanmaga berildi. Şeýle döwrebap desgalary we binalary gurduryp bereniňiz üçin welaýatymyzyň agzybir ilatynyň size bolan alkyşlarynyň we hoşallyklarynyň çäksizdigini size ýetirmäge rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyşt edýäs. Hormatly Prezidentimiz, Siziň badalga bermegiňiz bilen degişli döwürde uzynlygy 30 kilometr bolan Akina-Anthoý demir ýolunyň, Ymamnazar halkara howa-optiki süýümli aragatnaşyk ulgamynyň, Kerki-Şibirgan ugry boýunça elektrik geçirijisiniň ulanmaga berilmegi Siziň ynsanperwer içeri we daşary syýasatyňyzyň halkara giňişliginde dabaralanýandygynyň, Garaşsyz Türkmenistan döwletimiziň ykdysady kuwwatynyň barha rowaçlanýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Gahryman Arkadagymyz, Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny mundan beýläk-de artdyrmak, halkymyzyň durmuş hal-ýagdaýyny has-da ýokarlandyrmak üçin üstünlikli durmuşa geçirilýän maksatnamalaryňyzyň çäklerinde 2022-nji ýylda welaýatymyzda mekdepleriň, çagalar baglarynyň, edara-kärhanalaryň döwrebap binalarynyň, şeýle hem ähli amatlyklary bolan döwrebap ýaşaýyş jaýlarynyň ýüzlerçesini gurup ulanmaga bermek boýunça zerur işler alnyp barylýar. Arkadag Prezidentimiz, Siziň ýurdumyzyň oba hojalygyny düýpli özgertmek, bereketli türkmen topragynda oba hojalyk ekinleriniň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmek boýunça öňümizde goýan anyk wezipeleriňizden ugur alyp, döredip berýän giň mümkinçilikleriňizden we daýhanlarymyza edýän hemaýat gollawlaryňyz netijesinde welaýatymyzyň oba hojalyk pudagy yzygiderli ösdürilýär. Halkymyzyň azyk üpjünçiligini has-da pugtalandyrmak maksady bilen, welaýatymyzda 2022-nji ýylyň hasyly üçin bugdaý ekilen meýdanlardan Bol hasyl almak üçin, şeýle-de 130 müň gektar meýdanda gowaça ekmek we 320 müň tonna pagta hasylyny öndürmek meýilleşdirilýär. Şeýle hem şu ýylda welaýatymyz boýunça jemi 11 müň 670 gektar meýdanda ýeralma we gök-bakja ekinlerini ekmek we bu ekinlerden bol hasyl ösdürip ýetişdirmek göz öňünde tutulýar. Gahryman Arkadagymyz 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda Lebap welaýatynda Medeniýet günleri uly üstünliklere beslenip geçirildi. Medeniýet günleriniň çäklerinde Giň gerimli dabaralar, maslahatlar, Türkmeniň ak öýi binasynda uly ruhubelentlikde çäreler geçirildi. Hormatly Prezidentimiz, Siziň welaýatymyza amala aşyran iş saparlaryňyzyň çäklerinde halkymyzyň ýaşaýyş-durmuşy, iş aladalary bilen gyzyklanmagyňyz, ýurdumyzyň dürli pudaklarynda zähmet çekýän raýatlarymyz bilen söhbetdeş bolmagyňyz Siziň amala aşyrýan döwletli işleriňiziň özenini düzýär. Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň ilkinji günlerinde Siziň Lebap welaýatyna şa gadamyňyzyň düşmegi welaýatymyzyň bagtyýar ýaşaýjylarynyň ruhuny has-da galkyndyrdy, ýüreklerinde uly buýsanç duýgularyny döretdi. Gahryman Arkadagym, bu saparyňyzyň dowamynda hem döwletimiz we halkymyz üçin uly ähmiýetli amala aşyran işleriňiz üçin uldan-kiçä raýatlarymyzyň ählisiniň Size bolan alkyşlarynyň çägi ýok. Arkadag Prezidentimiz, döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynda möhüm ähmiýete eýe bolan umumymilli forumyň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisiniň üstünlikli geçirilmegini tüýs ýürekden arzuw edýäris. Siziň ata Watanymyzyň baky berkararlygy, halkymyzyň bagtyýarlygy ugrunda alyp barýan öňdengörüjilikli, çuňňur oýlanyşykly beýik başlangyçlaryňyzyň üçin welaýatymyzyň agzybir we zähmetsöýer ilatynyň Size bolan çäksiz alkyşlaryny, hoşallyklaryny ýetirmäge rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyşt edýäris. Hormatly Prezidentimiz, Welaýatymyzyň wekilleriniň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisine ýokary ruhubelentlikde gatnaşyp, maslahatyň syýasy, jemgyýetçilik we taryhy ähmiýetini, maslahatda kabul ediljek il-ýurt bähbitli çözgütleri ilatymyzyň arasynda giňden wagyz etmekde hem-de durmuşa geçirmekde ähli zerur bolan işleri geçirjekdigimizi Sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyşt edýäris. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny, alyp barýan il-ýurt bähbitli beýik işleriňiziň hemişe rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýäris, Gahryman Arkadagymyz! Häzir bolsa Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýewe söz berýär. Aýdyberiň. Çuňňur hormatlaýan Prezidentimiz! Mary welaýatynda geçen 2021-nji ýylda edilen işler barada hasabat bermäge rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Arkadag Prezidentimiz! 2021-nji ýylda welaýatdaky senagat kärhanalarymyz tarapyndan 17 milliard 696 million 300 müň manatlyk, şol sanda döwlet eýeçiligindäki senagat kärhanalarymyz tarapyndan 9 milliard 320 million 600 müň manatlyk önüm öndürilip, bu görkeziji 2020-nji ýyl bilen deňeşdirilende 14 göterim artdy. Hormatly Arkadagymyz! Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda kabul edilen Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzy 2019, 2020-nji ýyllarda durmuş taýdan ösdürmegiň maksatnamasyna hem-de Oba milli maksatnamasyna laýyklykda, 2021-nji ýylda welaýatymyzda 200 million 11 müň 400 manat möçberli maýa goýum serişdeleri özleşdirilip, bu ugurda bellenilen meýilnama ýerine ýetirildi hem-de häzirki wagtda bu meýilnamalardan gelip çykýan wezipeler boýunça önümçilik we durmuş maksatly binalaryň hem-de desgalaryň gurluşyklary dowam etdirilýär. Hormatly Arkadagymyz, Şanly Garaşsyzlygyň 30 ýyllygynyň dabaraly bellenen ýylynda Siziň ak pata bermegiňiz bilen dünýä belli Galkynyş gaz käninde üç sany guýularyň, Mary şäherindäki Türkmeniň ak öýi binasynyň ýanynda 3000 orunly köpçülikleýin dabaraly çäreleriň geçirilýän binanyň gurluşyklaryna badalga berildi. Halkara optiki-süýümli aragatnaşyk we üstaşyr ulgamy işe girizildi. Welaýatyň etrap-şäherinde köp gatly döwrebap ýaşaýyş jaýlarynyň, häzirki zaman tehnologiýalar ornaşdyrylan önümçilik maksatly desgalaryň gurluşyklary tamamlanyldy. Hormatly Prezidentimiz, Siziň ýakyndan bilen gollawlaryň netijesinde welaýatymyzyň çäginde oba hojalyk pudagynda hem netijeli işler alnyp barylýar. 2022-nji ýylyň hasyly boýunça şu günler welaýatymyzda 170 müň gektar bugdaý ekilen bugdaýly meýdanlarda agrotehniki kadalara laýykda ideg işleri alnyp barylýar. Şeýle-de, meýilnama laýyklykda, şu ýyl pagtaçy babadaýhanlarymyz tarapyndan 165 müň gektar meýdana gowaça ekmek meýilleşdirilýär. Gahryman Arkadagymyz, Siziň ýurdumyzda ýeralma we gök-bakja ekilen meýdanlary artdyrmak, olaryň hasyllygyny ýokarlandyrmak hem-de ilatymyzy bu önümler bilen üpjün etmek baradaky tabşyryklaryňyza laýyklykda, şu ýyl welaýatymyz boýunça 28 170 gektar meýdana ýeralma, gök-bakja, beýleki azyklyk oba hojalyk ekinlerini ekmek meýilleşdirilip, häzirki wagtda bu ugurda zerur bolan işler geçirilýär. Çuňňur hormatlanýan Prezidentimiz! Siziň parasatly baştutanlygyňyzda geçen Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda hemişelik Bitarap ýurdumyzda gazanylan uly ösüşleri we ýetilen belent sepgitleri giňden ýaýmak, şeýle hem mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli dabaraly çäreleri guramaçylykly geçirmek boýunça welaýatymyzda medeni-köpçülikleýin çäreler bellenilen laýyklykda alnyp baryldy. Arkadag Prezidentimiz Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň ilkinji günlerinde welaýatymyza gelip raýatlarymyzyň hal-ýagdaýlary bilen tanyşmagyňyz hem-de ýakyndan berýän gollawlaryňyz üçin Welaýatymyň zähmetsöýer ilatynyň köp sagbolsunlaryny we çuňňur hoşallyklaryny size ýetirmäge rugsat bermegiňizi hem-de Siziň öňüňizde goýan wezipeleriňizi ýerine ýetirmek ugrunda Mary welaýatynyň agzybir zähmetkeşleri bilen birlikde ähli gujur-gaýratymyzy gaýgyrman işlejekdigimiz baradaky ynandyrmalarymyzy kabul etmegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Hormatly Arkadagymyz! Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmekde möhüm ähmiýete eýe bolan şu günki Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisiniň üstünlikli geçmegini tüýs ýürekden arzuw edýäris. Şeýle-de, bu döwletli maslahatyň syýasy, jemgyýetçilik we taryhy ähmiýetini, maslahatda kabul ediljek il-ýurt bähbitli çözgütleri welaýatymyzyň ilatynyň arasynda giňden wagyz etmekde hem-de durmuşa geçirmekde zerur bolan ähli işleri geçirjekdigimize sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Hormatly Arkadagym, Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebäňiz belent bolmagyny, alyp barýan il-ýurt bähbitli işleriňiz elmydama rowaç bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýärin. Hormatly adamlar! Häzir bolsa biz arakesme yglan edýäris we hem toý sadakasyna bilelikde gatnaşarys. Soňra bolsa Halk Maslahatyny dowam ederis. Soňra hormatly Prezidentimiz şanly waka mynasybetli berlen toý sadakasyna gatnaşmak üçin Türkmenistanyň Söwda-senagat edarasyna geldi. Hormatly adamlar, eziz watandaşlar! Biz şu gün ýurdumyz boýunça syýasy çäräni geçirýäris, ýagny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň çäklerinde Ministr Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirýäris. Umuman, geçen ýylyň dowamynda Garaşsyz hem baky Bitarap Türkmenistanyň şanly hem 30 ýyllygyna hem bagyşlanyp, uly hem netijeleriň gazanandygyny hem barada pudaklar boýunça hem ýene-de bir hem jemlerini jemleýäris. Ine, hem bu günem bolsa siz bilen birlikde asla bütin halk bilen toý sadakasyna gatnaşýarys. Häzir Türkmenistanyň müftüsi ýurdumyzyň asudalygy, abadançylygy, rowaçlygy üçin doga hem dilegler edip, tebärek çykyp bersin. Türkmenistanyň müftüsi tebärek çykyp, ýurdumyzyň durmuşyndaky şanly waka mynasybetli berilýän toý sadakasynyň kabul bolmagyny dileg etdi. Eý Allahym! Döwlet dolandyryşynyň milli nusgasyny amala aşyryp, Türkmenistan döwletimiziň dünýädäki at-abraýyny, şan-şöhratyny artdyryp, ata Watanymyzy gün-günden beýik üstünliklere alyp barýan Garaşsyz hem-de baky Bitarap Türkmenistan döwletiniň belent mertebeli Prezidenti, il-günümiň alkyşyna mynasyp bolan Gahrymany, hormatly il ýaşulymyz, hormatly Hajy Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedowyň jany sag, başy dik, ömri uzak, ýurdy asuda, halky parahat bolup, özüňem hemişe görner, görünmez beladan, beterden, howpdan, hatardan aman saklap, il-ýurt bähbitli alyp barýan işlerinde rowaç eýle. Eý Allahym! Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň bu sähetli anna gününe Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň geçirilmegi mynasybetli paýtagtymyz Aşgabat şäherimizde hem-de ýurdumyzyň ähli welaýatlarynda hormatly Hajy Arkadagyň baştutanyna berlen toý sadakalaryndan okalýan aýat-dogalardan hasyl bolan sogaplary bagyş eýledik. Hezreti Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň anshabynyň, ilimiz, ýurdumyz, Watanymyz üçin şirin janlaryny pida eden şehitlerdir gerçekleriň, ärleriň, pirleriň, ulemalaryň, ähli Muhammet ymmatynyň, her bir türkmeniň mukaddes ojagyndan umydgär bolanlaryň, hususan-da, hormatly Hajy Arkadagymyň kyblasy, özüniň manyly ömrüni merdana halkymyza hem-de mähriban Watanymyza bagyş eden il sylagly ýaşulumyz Berdimuhamet ogly Mälikguly agamyzyň ruhlaryna bagyş eýledik. Goý, olaryň ýatan ýerleri ýagty, jaýlary jennet, ruhlary şat bolup, imanlary hemra bolsun. Eý Allahym, şu berilýän toý sadaklaryň hormatyna, Eý Allahym, şu edilýän doga-dilegleriň hormatyna, Eý Allahym, şu okalýan aýat, kelamlaryň hormatyna, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynda hormatly Prezidentimiziň halkymyz bilen agzybirlikde kabul edýän döwletli kararlary hem-de geljekki 30 ýylda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek baradaky maksatnama il-günümiz üçin haýyrly we gutly märek bolsun! Şular ýaly döwletli maslahatlaryň goý hemişe dowamaty dowam bolup, ilimiz asuda, ýurdumyz parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz yrsgally we döwletli bolsun! Eý Allahym türkmen halkynyň bagtyna, milli mirasymyza, milli medeniýetimize hem-de milli dutarymyza aýratyn uly sarpa goýup, olary bütin dünýä tanadan hormatly Hajy Arkadagymyzyň hemişe belent başy aman bolsun. We kul Rabbi enzilni munzelen mubaraka we ente haýrul munzilin. Amin ýa Rabbil alemin. Soňra toý sadakasyna gatnaşyjylara nahar çekilip, türkmen halkynyň milli tagamlarynyň birnäçe görnüşleri hödürlenildi. Özgeren diýary jahana barýar, Eýýamyn ösdürdi danaň danasy. Güllerne ak güllerin gowşurýar, Halkyň Arkadagly zamanasy. Mälim bolşy ýaly, halkymyzyň asylly däpleriniň yzygiderli ösdürilýändigini, milli tagamlary taýýarlamak ýörelgeleriniň dowam edýändigini alamatlandyrýan çäreler halkymyzyň agzybirligini we jebisligini has aýdyňlygy bilen äşgär edýär. Milletiň ýörelgelerine laýyk gelýän ýagşy dessurlar halkymyzyň dürli çäreler mynasybetli ýazýan toý saçaklarynda öz beýanyny tapýar. Ýagtyldyp atanyň ýalkymly ýadyn, Bir enäniň ýurda beren balasy. Döretdi türkmeniň sarsmaz binýadyn, Halkyň Arkadagly zamanasy. Hormatly adamlar, eziz watandaşlar, näme şu hem wagtda, ýagny hem pursatda ýurduň ähli metjitlerinde ýaşulularymyz, ene-mamalarymyz juma namazyny okap hem ýagşy doga hem dilegler edýärler. Toý sadakasyndan soň bolsa Halk Maslahatynyň hem işini dowam ederis. Eger-de hormatly adamlar bolşan bolsaňyz, onda Türkmenistanyň müftüsi aýat töwir edip bersin. Türkmenistanyň müftüsi aýat töwir edip, Beýik Biribardan ýurdumyzyň parahat bolmagyny, bagtyýar durmuşyň dowamata uzalmagyny, Hajy Arkadagymyzyň abadançylygyň bähbidine gönükdirilen her bir tutumlarynyň rowaç almagyny dileg etdi. Hormatly Prezidentimiz toý sadakasynyň dowamynda bu günki çärä gatnaşýan bagşy-sazandalara minnetdarlyk bildirip, dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmagyň we bagşyçylyk sungatynyň ÝUNESKO-nyň Adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girizilmeginiň türkmen halkynyň döreden we kämillik derejesine getiren milli gymmatlyklarynyň, sungatynyň dünýä derejesinde ykrar edilýändigini aňladýandygyny belledi. Arkadag Prezidentimiziň aýdyşy ýaly, dutar saz guraly dünýäde ýeke-täk notasyz çalynýan gural höküminde bellidir. Bu sungatyň notasy türkmen halkynyň damaryndaky ganynda, onuň ar-namysyndaky we wyždanyndaky notadyr. Munuň özi çalynşy babatda bolşy ýaly, özboluşly owazy babatda-da dünýä nusgalyk saz guralydyr. Hormatly Prezidentimiz Toýdan topukça diýen paýhasly jümläni döreden halkymyzda toý paýyny bermek dessurynyň bardygyny belläp, bagşy-sazandalara çuňňur minnetdarlygyň nyşany höküminde toý düwünçeklerini paýlamagy tabşyrdy. Soňra mähriban Arkadagymyz bagşy-sazandalardan ýene-de bir ajaýyp sazlaryň birini çalyp bermeklerini haýyş etdi. Bagşy-sazandalar mähriban Arkadagymyzyň haýyşyny uly höwes bilen ýerine ýetirdiler. Hormatly adamlar, ine şu günki berlen toý sadakalary, edilen hem doga-dilegler Beýik Biribaryň dergähinde kabul bolsun. Eziz watandaşlar, goý türkmen topragynda hemişe parahatçylyk, agzybirlik hem asudalyk höküm sürsün! Hormatly adamlar, sag boluň, toýlarda görüşeliň. Toý sadakasy tamamlanandan soňra, hormatly Prezidentimiz Maslahat köşgüne geldi. Şeýle-de paýtagtymyzda geçirilen toý sadakalarynda halkymyzy bolelin durmuşda ýaşadýan Arkadag Prezidentimize çäksiz alkyşlar buýsançly beýan edildi. Çünki Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň şeýle döwre ýagşy tutumlar bilen başlanmagy agzybir halkymyzyň bagtyýar durmuşynyň kepilidir. Baky bagtyýarlygyň goýnunda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürýän Arkadag Prezidentimiziň beýik işlerine jogap edip, Watan bilen bir jan, bir ten bolup, ähli ösüşlerimize mynasyp goşant goşýan ildeşlerimiziň süýji arzuwlary, dileg-dogalary kabul bolsun! Halk Maslahatynyň nobatdan daşary mejlisi mynasybetli toý sadakasy Ahal welaýatynda-da geçirildi. Türkmen milli tagamlarynyň birnäçe görnüşi hödür edilen bu welaýatdan maslahatyň işine gatnaşyjylar sadakaň dowamynda welaýatyň sungat ussatlarynyň ýerine ýetiren türkmen halk aýdymlaryny hem-de Gahryman Arkadagymyzyň dünýä nusgalyk işlerini, mähriban Watanymyzyň gözelliklerini, deňsiz-taýsyz ösüşlerini wasp edýän häzirki zaman aýdym-sazlarynam diňlediler. Welaýatyň zähmetkeş ilaty hormatly Prezidentimiziň alyp barýan beýik işlerine tüýs ýürekden çykýan alkyşlaryny buýsanç bilen beýan etdiler. Toý sadakasynyň ahyrynda oňa gatnaşanlar ýurdumyzyň parahatçylygy, halkymyzyň agzybirligi, Watanymyzyň gülläp ösüşi ugrunda taýsyz tagalla edýän Gahryman Arkadagymyzyň janynyň sag, başynyň dik, işleriniň rowaç bolmagyny dileg etdiler. Eziz Allam, Garaşsyz hem baky Bitarap Türkmenistan döwletimizi dünýädäki şan-şöhratyny has-da arşa galdyryp, ata Watanymyzy belent sepgitlere alyp barýan Gahryman Hajy Arkadagymyzyň janyny sag, başyny dik, mertebesini belent edip, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rowaç eýle! Eziz Allam, Halkyň Arkadagly zamanasynyň mübärek anna gününde, hormatly Hajy Arkadagymyzyň baş saglygy üçin berilýän toý sadakasynda okalan aýatlardan hasyl bolan sogaplary bagyş eýledik. Hezreti Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellem ruhuna, onuň al-ashabynyň ruhuna hem-de eziz Watanymyz üçin şirin janyny pida eden şehitleriň, ärleriň, gerçekleriň ruhuna, Hususan-da, bagş eýledik mähriban Hajy Arkadagymyzyň kyblasy Berdimuhamet ogly Mälikgulamyzyň ruhuna bagş eýledik. Eziz Allam, goý olaryň ýatan ýerlerini ýagty, jaýlaryny jennet, ruhlaryny şat eýle, imanlaryny hemra eýle. Eziz Allam, şu günki berlen sadakalaryň hormatyna, okalan aýatlaryň hormatyna eden eden dileglerimizi öz dergahynda kabul eýle ýa Rabbil Älemin. Allahümme salli ala seýidina Muhammed we ala ali seýidina Muhammed Amin ýa Rabbil Alemin. Balkan welaýatyndaky toý sadakasyna gatnaşyjylar halkymyzyň döreden hemem asyrlar aşyp gelýän dünýä nusgalyk ýörelgeleriniň häzirki döwürde mynasyp derejede dowam etmegi, berkarar Watanymyzyň mundan beýlägem hemmetaraplaýyn ösüşi, halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesiniň ýokarlanmagy ugrunda yzygiderli alada edýän Arkadag Prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Bu ýerde türkmen toýlarynyň ýaraşygy bolan milli tagamlarymyzdan ybarat nahar çekilip, milli saz gurallarymyzyň ajaýyp owazy bilen sazlaşykly, ajaýyp aýdymlar ýaňlandy. Ol aýdym-sazlarda Diýarymyzyň gözellikleri, Watanymyzyň gülläp ösüşleri, Gahryman Arkadagymyzyň halkymyzyň bagtyýar geljeginiň hatyrasyna amal edýän beýik işleriniň joşguny bolup ýaňlandy. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala Rasulina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmain. Eý Allahym! Türkmenistan döwletimiziň dünýädäki at-abraýyny, şan-şöhratyny artdyryp, ata Watanymyzy gün-günden beýik üstünliklere alyp barýan, Garaşsyz hem-de baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň belent mertebeli Prezidenti Il-günümiziň alkyşyna mynasyp bolan Gahrymany, hormatly il ýaşulymyz, hormatly Hajy Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedowyň jany sag, başy dik, ömri uzak, mertebesi belent bolup, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rowaç eýle. Özüň ony görüner-görünmez beladan-beterden, howpdan-hatardan aman sakla. Eý Allahym! Halkyň Arkadagly zamanasynyň bu sähetli anna gününde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň geçirilmegi mynasybetli hormatly hajy Arkadagymyzyň baş saglygyna berilýän toý sadakasyndan, okalýan aýat-dogalardan hasyl bolan sogaplary Pygamberimiz Muhammet aleyhisselamyň ruhlaryna, sahabalaryň, öwlüýäleriň, ulamalaryň, pirleriň, ilimiz, ýurdumyz, Watanymyz üçin Şirin janlaryn pida eden şehitdir gerçekleriň, Her bir türkmeniň mukaddes ojagyndan umydygär bolanlaryň, hususan-da, hormatly Hajy Arkadagymyzyň kyblasy, özüniň manyly ömrüni merdana halkymyza, mähriban Watanymyza bagyş eden ilsylar ýaşulymyz Berdimuhamet ogly Mälikguly agamyzyň ruhlaryna bagyş eýledik. Goý, olaryň ýatan ýerleri ýagty, jaýlary jennet, ruhlary şat bolsun! Eý, Allahym! Bu berilýän sadakalaryň hormatyna, edilýän doga-dilegleriň hormatyna, okalan aýat-kelamlaryň hormatyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynda hormatly Prezidentimiziň halk bilen agzybirlikde çykarýan döwletli kararlary, Geljekki 30 ýylda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek boýunça kabul ediljek maksatnama il-günümiz üçin haýyrly we gutly mübärek bolsun! Şular ýaly döwletli maslahat dowamaty dowam bolup, ilimiz asuda, ýurdumyz parahat, halkymyz agzybir, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz rysgal döwletli bolsun! Goý dünýä dursun, Garaşsyz, baky Bitarap jan Watanymyz Türkmenistan dursun! Goý dünýä dursun, asly nurdan merdana türkmen halkymyz dursun! Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ähli halkymyzy bir başa jemläp, belent sepgitlere alyp barýan Gahryman Arkadagymyz dursun! Ämin, ýa Rabbel Alemin! Daşoguz welaýatyndaky toý sadakasyna gatnaşan ýaşulular Gahryman Arkadagymyzyň döwletli döwrümize mynasyp beýik işleri üçin ýagşy dileglerini beýan etdiler hem-de Halk Maslahatynyň taryhy mejlisinde eziz Diýarymyzy mundan beýläk-de ösdürmegiň geljekki 30 ýyl üçin maksatnamasynyň kabul edilmeginiň ähli halkymyzyň durmuş derejesiniň hasam ýokarlanmagyna ýardam etjekdigine buýsanýandyklaryny beýan etdiler. Welaýatyň bagşy-sazandalarynyň bu ýerde ýerine ýetiren aýdym-sazlary welaýatyň zähmetkeş halkynyň Döwlet adam üçindir diýen belent şygary öňe sürüp, halkymyzyň we Watanymyzyň aýdyň geljegi ugrunda beýik işleri durmuşa geçirýän Gahryman Arkadagymyza alkyşynyň, buýsanjynyň beýany bolup ýaňlandy. Soňra bu ýerde ýurdumyzyň abadançylygy, halkymyzyň bagtyýarlygy, hormatly Prezidentimiziň janynyň sag, başynyň dik işleriniň rowaç bolmagy dileg edildi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala Rasulina Seýidina Muhammedin alihi we ashabihi ecmain. Eý Allahym! Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ýaşaýan her bir türkmen raýatynyň agzybirlikde, jebislikde, ruhubelentlikde, bagtyýarlykda ýaşamaklaryny üpjün etmekde, Ata Watanymyzyň halkara abraýyny ýokarlandyrmakda ägirt uly işleri amala aşyrýan Gahryman Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowyň jany sag, başy dik, ömri uzak, mertebesi belent edip, görner-görünmez beladan, beterden, howpdan, hatardan aman saklap, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli tutumly işlerini rowaç eýle! Eziz Allam, Halkyň Arkadagly zamanasynyň bu sähetli anna gününde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň geçirilmegi mynasybetli hormatly il ýaşulymyz Hajy Arkadagymyzyň baş saglygyna berilýän toý sadakalardan, okalýan aýat-dogalardan hasyl bolan sogaplary bagyş eýledik. Hezreti Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellem we onuň al we ashabynyň ilimiz, ýurdumyz, Watanymyz üçin şirin janlaryny pida eden şehitlerdir gerçekleriň, ärleriň, pirleriň, ulamalaryň, ähli Muhammet ymmatynyň, her bir türkmen mukaddes ojagyndan umydygär bolanlaryň, hususan-da, özüniň manyly ömrüni merdana halkymyza, mähriban Ata Watanymyza bagyş eden hormatly Hajy Arkadagymyzyň kyblasy, il sylar ýaşulymyz Berdimuhamet ogly Mälikguly agamyzyň ruhlaryna bagyş eýledik. Goý, olaryň ýatan ýerleri ýagty, jaýlary jennet, ruhlary şat bolup, imanlary hemra bolsun! Eý, Allam! Bu berilýän sadakalaryň hormatyna, edilýän doga-dilegleriň hormatyna, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynda hormatly Prezidentimiziň halk bilen agzybirlikde çykaran döwletli kararlary geljekde 30 ýylda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek boýunça kabul ediljek maksatnama il-günümiz üçin haýyrly we gutly mübärek bolup, ýurdumyza yrsgal-bereket getirsin! Şular ýaly döwletli maslahat dowamata-dowam bolup, Ýyllarymyz yrsgally, döwlet saçagymyz bereketli, ýurdumyz parahat, ruhubelent halkymyz agzybir, asuda, bolelin, bagtyýar durmuşda ýaşamagyny miýesser eýle. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين برحمتك يا أرحم الراحمين Taryhy wakanyň şanyna geçirilen toý sadakasynda bu ýere ýygnananlara milli tagamlarymyzyň birnäçe görnüşi hödür edildi. Toý sadakasynyň dowamynda welaýatyň bagşy-sazandalary türkmen halk aýdymlary bilen bilelikde, Gahryman Arkadagymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda gazanylýan dünýä nusgalyk ösüşlerimiz, eziz Watanymyzyň berkararlygy, Mähriban halkymyzyň bagtyýarlygy hakyndaky döwrebap aýdym-sazlary belent heňde ýerine ýetirdiler. Toý sadakasyna gatnaşýan Lebap welaýatynyň zähmetsöýer ýaşaýjylarynyň aýdan buýsançly sözleri, dileg-dogalary hormatly Prezidentimiziň alyp barýan beýik işleriniň rowaç bolmagynyň buýsançly beýany boldy. Döwlet adam üçindir diýen döwlet syýasatyny durmuşa geçirýän hormatly Prezidentimiziň nusgalyk işleri arzyly alkyşa mynasypdyr. Çünki merdana halkymyz Gahryman Arkadagymyz bilen eşretli durmuşyň hözirini görüp ýaşaýar. Bizi ýokdan bar eden, rahmeti bol bolan eziz Allahym, bu gün Seniň razyň dilenilýän bu berilýän toý sadakalardan, okalan aýat-töwirlerden hasyl bolan sogaplary bagş eýledik. Rahmet Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wessellamyň mübärek ruhuna, onuň zürýatlarynyň ruhuna, geçen jemi pygamberleriň, mümin musurmanlaryň Muhammet ymmatynyň, hususan hem, özüniň manyly ömrüni merdana halkymyza, mähriban Watanymyza bagş eden il sylar ýaşulymyz Berdimuhamet ogly Mälikguly agamyzyň ruhlaryna bagş eýledik. Goý olaryň ýatan ýeri ýagty, ruhlaryny şat eýläp, jaýlaryny jennet eýläweri. Eziz Allahym, bu berilýän toý sadakalaryň hak hormatyna Hajy Arkadagymyzyň gijesini gündiz edip, halal zähmetiniň yhlasyny siňdirip, Jenneti Watanymyzda, behişdi ýurdumyzda her bir tutjak giň gerimli, il-ýurt bähbitli, dünýä ähmiýetli beýik tutumly işlerini durmuşa geçirmäge Allatagalanyň özi egsilmejek güýç-kuwwat berip, perişdeler hemaýatkär bolup, ýagşyzadalar gollap, pirler, erenler ýal bolsun. Rabbi enzilni munzelen mübäreke we ente haýrul munzilin, birahmetike ýa erhamer rahimin. Allahu ekber. Kabul bolsun. Mary welaýatynda geçirilen toý sadakasynda il agzybirligi, ýurt abadançylygy, Gahryman Arkadagymyzyň janynyň sag, başynyň dik bolmagy dileg edildi. Toýlara toý ulaşýan Diýarymyzda taryha altyn harplar bilen ýazylýan şanly wakalar gönden-göni milli Liderimiziň beýik işleriniň netijesidir. Bu ýere ýygnananlar döwlet Baştutanymyzyň döwlet syýasatyny durmuşa geçirmekde dünýä nusgalyk işlerinde täze üstünlikleri arzuw etdiler. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy we ýolbaşçylygy bilen geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň nobatdan daşary mejlisinde ara alyp maslahatlaşylan meseleler boýunça gelnen netijeleň, esasanam, berkarar ýurdumyzy geljek 30 ýylda ösdürmegiň maksatnamasynyň halkymyzyň has eşretli geljeginiň hem-de Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistanyň geljekki ösüşleriniň kepilligine tüýs ýürekden ynanýandyklaryny beýan etdiler. Eý Allahym! Ata Watanymyzy gün-günden beýik üstünliklere alyp barýan, Garaşsyz hem-de baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň belent mertebeli Prezidenti, il-günümiziň alkyşyna mynasyp bolan Gahrymany, hormatly il ýaşulymyz, hormatly Hajy Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedowyň jany sag, başy dik, ömri uzak, ýurdy asuda, halky parahat bolup, Özüň ony görner-görünmez bela-beterlerden, howp-hatarlardan aman saklap, Il-ýurt bähbitli alyp barýan işlerini hemişe rowaç eýle. Eý, Allahym! Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň bu sähetli anna gününde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň geçirilmegi mynasybetli hormatly Hajy Arkadagymyzyň baş saglygyna berilýän toý sadakalaryndan, okalýan aýat-dogalardan hasyl bolan sogaplary bagş eýledik. Hezreti Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň, onuň al we ashabynyň, ilimiz, ýurdumyz, Watanymyz üçin şirin janyny pida eden şehitlerdir gerçekleriň, ärleriň, pirleriň, ulemalaryň, ähli Muhammet ymmatynyň, her bir türkmeniň mukaddes ojagyndan umydygär bolanlaryň, hususan-da, hormatly Hajy Arkadagymyzyň kyblasy, il sylagly ýaşulymyz Berdimuhamet ogly Mälikguly agamyzyň ruhlaryna bagyş eýledik. Goý olaryň ýatan ýerleri ýagty, jaýlary jennet, ruhlary şat bolsun. We kur Rabbi enzilni munzalan mubaraka we ente haýrul munzilin birahmetike ýa erhamer rahimin. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisiniň geçirilýän gününe ýurdumyzyň ähli welaýatlaryndan paýtagtymyza ýygnanan hormat-sylagly ýaşuly nesliň wekilleri Aşgabatdaky Hezreti Omar metjidinde juma namazyny okadylar. Namaza durmaklaryndan öňürti metjide gelenler bu ýerde goýlan mukaddes teperregi ýüzlerine syldylar. Mälim bolşy ýaly, bu mukaddes teperrek döwlet Baştutanymyz Saud Arabystany Patyşalygyndaky bütin musulman ymmatynyň jemlenýän ýeri bolan mukaddes Käbä zyýarata baranda hormatly Prezidentimize goýulýan belent sylag-sarpanyň nyşany höküminde ýadygärlik sowgat berildi. Şeýle belent mukaddesligi ýüzüne sylmak hormatyna eýe bolan ýaşulular soňra juma namazyny okamaga durdular. Paýtagtymyzdaky bu mukaddes ýörgülere ýurdumyzyň ähli welaýat merkezlerindäki metjitlere ýygnanan ýaşuly nesliň wekillerem eýerdiler. Ahal, Balkan, Daşoguz, Lebap we Mary welaýatlarynyň metjitlerinde agzybirlik bilen juma namazy okaldy. Juma namazynyň şu gezek Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň mejlisiniň geçirilýän gününe gabat gelmeginde-de uly many bar. Munuň özi halkymyzyň bu mukaddes juma namazyna dogduk topragymyzda döredijilikli durmuşda ýaşap, çagalarymyzyň bagtyýar geljegine ynamly garamak baradaky arzuw-dilegler bilen durýandyklarynda jemlenýär. Ýagşylyk, rehimdarlyk, milletiň jebisligi, bu ýörelgeler Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe halkymyzyň durmuşynda aýratyn belent many-mazmuna eýe boldy. Bu gün ähli metjitlerde okalan juma namazyna duranlar ata Watanymyzyň parahatçylygynyň we rowaçlygynyň hatyrasyna hem-de milletimiziň bagtyýar durmuşynyň üpjün edilmegine, türkmen döwletiniň döredijiliginiň we ösüşiň ýoly bilen mundan beýlägem üstünlikli gadam urmagyna gönükdirilen ähli uly möçberli özgertmeleriň amala aşyrylmagyny öňe süren hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny, il-gün bähbitli alyp barýan işleriniň hemişe rowaçlanmagyny hem-de Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň Mejlisiniň işiniň üstünlige beslenmegini dileg etdiler. Juma namazynda Watanymyzyň abadançylygy, halkymyzyň bagtyýar durmuşda ýaşamagy üçin eden doga-dilegleriňiz Allatagalanyň dergähinde kabul bolsun! Hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowa berk jan saglyk, Uzak ömür, Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe eziz Watanymyzyň gülläp ösmeginiň we halkymyzyň eşretli durmuşda ýaşamagyny üpjün etmegiň bähbidine alyp barýan giň gerimli işlerinde täze üstünlikleri we rowaçlyklary arzuw edýäris. Hormatly adamlar, biz Halk Maslahatynyň işini dowam edýäris. Ýagny hem Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini dowam edýäris. Indi men häzir hasabat bermek üçin Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Orazgeldiýewa söz berýärin. Çuňňur hormatlanýan Arkadag Prezidentimiz oba hojalyk toplumy boýunça 2021-nji ýylda ýerine ýetirilen işler barada hasabat bermäge rugsat bermegiňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Baş üstüne. Köp sag boluň Arkadag Prezidentimiz. Çuňňur hormatlanýan Türkmenistanyň Prezidenti, Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzyň oba hojalygynda döwrebap özgertmeleri geçirmek arkaly pudagy toplumlaýyn ösdürmek hem-de azyk üpjünçiligini pugtalandyrmak ugrunda maksatnamalaýyn işler alnyp barylýar. Hormatly Prezidentimiz hasabat döwründe oba hojalyk toplumy boýunça önümçiligiň umumy möçberi bäş milliard 228 million 334 müň manat bolup, ösüş depgini 107,8 göterime deň boldy. Şol sanda, Oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrligi boýunça 108,1 göterim, Suw hojalygy baradaky döwlet komiteti boýunça 105,2 göterim hem-de Türkmen atlary döwlet birleşigi boýunça 102,4 göterim ösüş depginleri üpjün edildi. Hormatly Prezidentimiz Siziň ýurdumyzda azyk üpjünçiligi pugtalandyrmak ugrunda oba zähmetkeşleri üçin döredip beren Giň mümkinçilikleriňiziň netijesinde 2021-nji ýylda ýurdumyzda bir million 485 müň tonna bugdaý, bir million 280 müň tonna pagta, 86 müň tonna şaly hasyly, şeýle hem piläniň 2131 tonnasy öndürilip, bu ugurda bellenen meýilnamalar berjaý edildi. Hormatly Prezidentimiz, Siziň hemaýat gollalaryňyz netijesinde oba hojalyk pudagyna iri möçberlerde maýa goýum serişdelerini goýmak arkaly pudagyň maddy-tehniki binýady has-da pugtalandyrylýar. Şunuň bilen birlikde, ýurdumyzyň toprak-howa şertlerine laýyk gelýän ýokary öndürijilikli döwrebap oba hojalyk tehnikalary we gurallary yzygiderli satyn alynýar. hem-de oba hojalygyna ylmyň öňdebaryjy tejribelerini, sanly elektron ulgamyny giňden ornaşdyrmak boýunça zerur bolan işler alnyp barylýar. Siziň taýsyz tagallalaryňyz netijesinde, oba zähmetkeşleriniň öndürijilikli zähmet çekmekleri ugrunda döwletimiz tarapyndan ähli zerur bolan şertler döredilýär. Oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde daýhanlarymyz üçin ýerine ýetirilýän hyzmatlar we goýberilýän önümler ýeňillikli bahalardan üpjün edilýär. Hormatly Prezidentimiz, Siziň ýurdumyzyň oba hojalygynyň ösdürilmegi we oba zähmetkeşleriniň öndürijilikli zähmet çekmekleri ugrunda döredip berýän giň mümkinçilikleriňiz üçin ýurdumyzyň ähli oba hojalyk işgärleriniň adyndan Size tüýs ýürekden sagbolsun aýtmaga rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Hormatly Prezidentimiz, Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzyň oba hojalyk pudagynda geçirilýän özgertmeleri has-da kämilleşdirmek, bu ugurda alnyp barylýan işleri döwrebap usulda guramak we pudaga hususy önüm öndürijileri giňden çekmek ugrunda maksatnamalaýyn işler alnyp barylýar. Şunuň bilen birlikde, dünýä tejribelerinden ugur alyp, ýer-suw serişdelerini netijeli peýdalanmak arkaly ekinleriň hasyllygyny ýokarlandyrmak boýunça zerur bolan çäreler görülýär. Hormatly Prezidentimiz, Siziň hemaýat gollawlaryňyz netijesinde ýurdumyz boýunça 2022-nji Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda jemi bir million 400 müň tonna bugdaý hasylyny öndürmek meýilleşdirilýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda öndürilýän bugdaý hasylyny döwrebap derejede saklamak, gaýtadan işlemek hem-de ilatymyzy ýokary hilli un, çörek we çörek önümleri bilen üpjün etmek boýunça ähli mümkinçilikler döredildi. Şeýle hem, siziň taýsyz tagallalaryňyz netijesinde ýurdumyzda oba hojalygynyň pagtaçylyk ugruny ösdürmek boýunça giň möçberli işler durmuşa geçirilýär. Şunuň bilen birlikde, şu ýylda ýurdumyz boýunça bir million 250 müň tonna pagta hasylyny öndürmek meýilleşdirilýär. Öndürilýän pagta hasylyny ýurdumyzyň pagta arassalaýjy kärhanalarynda doly gaýtadan işlemäge mümkinçilikler döredilip, dokma kärhanalarymyz zerur bolan pagta önümleri bilen üpjün edilýär. Hormatly Prezidentimiz, Siziň döredip berýän mümkinçilikleriňiziň netijesinde ilatymyzy ýurdumyzda öndürilýän ýeralma, gök-bakja we beýleki azyklyk oba hojalyk önümleri bilen üpjün etmek, şeýle hem olaryň daşary ýurtlara eksport edilýän möçberlerini artdyrmak maksady bilen, bu ekinleriň meýdanlary köpeldilip, şu ýylda jemi 106 müň gektarda ýeralma we gök-bakja ekinlerini ekmek boýunça zerur bolan işler alnyp barylýar. Şeýle-de, siziň hemaýat gollawlaryňyz netijesinde ýurdumyzda maldarçylygy we guşçulygy ösdürmek, olaryň baş sanlaryny artdyrmak hem-de ilatymyzy et-süýt önümleri bilen üpjün etmek boýunça meýilnamalaýyn işler dowam etdirilýär. Hormatly Prezidentimiz, Siziň parasatly başlangyçlaryňyz esasynda ýurdumyzda arassa daşky gurşawy döretmek, ekologiýa abadançylygyny üpjün etmek, tebigy baýlyklarymyzy rejeli peýdalanmak meselelerine aýratyn üns berilýär. Hem-de bu ugurda giň möçberli maksatnamalaýyn işler durmuşa geçirilýär. Howanyň üýtgemegi baradaky Türkmenistanyň Milli strategiýasynyň we Türkmenistanyň Milli tokaý maksatnamasynyň kabul edilmegi bu ugurda alnyp barylýan işlere aýdyň şaýatlyk edýär. Hormatly Prezidentimiz, Siziň durmuş-ykdysady strategiýaňyzyň ýurdumyzyň suw serişdelerini tygşytly we netijeli peýdalanmak, ykdysadyýetimiziň ähli pudaklarynyň suw bilen üpjünçiligini has-da gowulandyrmak meseleleri esasy orny eýeleýär. Şunuň bilen birlikde, ýurdumyzyň suw hojalygyny ösdürmek, onuň maddy-tehniki binýadyny pugtalandyrmak we pudaga döwrebap tehnologiýa ornaşdyrmak boýunça giň gerimli işler alnyp barylýar. Çuňňur hormatlanýan Prezidentimiz, Siziň döredip berýän mümkinçilikleriňizden netijeli peýdalanyp, ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyny toplumlaýyn ösdürmek hem-de azyk üpjünçiligini has-da pugtalandyrmak ugrunda mundan beýläk hem zerur bolan işleri geçirjekdigimizi Sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Hormatly Prezidentimiz, Siziň janyňyzyň sag, başyňyzyň dik bolmagyny, alyp barýan il-ýurt bähbitli işleriňiziň hemişe rowaç almagyny tüýs ýürekden arzuw edýäris. Orazgeldi we oba hojalyk toplumynyň ýolbaşçylary. Näme, ýurdumyz azyk harytlaryň öndürilişini giňeltmek boýunça alnyp baran işleri dowam etmeli. Şeýle hem dünýä ykdysadyýetinde emele gelen ýagdaýlar bilen baglylykda içerki bazaryň bir önümler bilen üpjün edilişini gowulandyrmaly. Bazarlarda azyk önümleriniň hem bolçulygyny döretmek boýunça hem zerur işleri geçirmeli. Ine, şu maksat bilen oba hojalygyň netijeligini artdyrmaly, guşçulyk we et-süýt önümçiligini, oba hojalyk toplumyň azyk we beýleki pudaklaryny. ösdürmegi hem üpjün etmeli. Hem agrosenagat toplumynyň azyk, maldarçylyk, et we süýt senagaty ýaly kärhanalaryň hem kuwwatlygyny artdyrmak boýunça zerur hem çäreleri görmeli hem-de şertleri döretmeli. Örüleri we oba hojalyk maksatly hem sürümli ýerleri niýetlenişine görä we netijeli ulanmak boýunça hem işleri geçirmeli. Halkara tejribesinden ugur alyp, oba hojalyk ekinleriniň hem hasylyny artdyrmak we hem tohumçylygy ösdürmek üçin hem zerur işleri alyp barmaly. Ýer kadastryny, dürli hem oba hojalyk ekinlerini ýetişdirmegiň hem usuly hem gollanmalaryny hem taýýarlamaly. Pudaga hususy önüm öndürijileri giňden çekmek hem-de önümçilige öňdebaryjy ylmy hem tejribeleri yzygiderli ornaşdyrmagyň hem hasabyna ýurdumyzda azyk hem üpjünçiligini gowulandyrmaly. Ilatymyzy özümizde öndürilen önümler, şol sanda gök önümler bilen bolelin üpjün etmek, bu önümleriň hem daşary ýurtlardan getirilýän möçberlerini azaltmak we eksport mümkinçiligini giňeltmek üçin gök ekinlerini ösdürip ýetişdirilen hem meýdanlaryny artdyrmaly. Biz maldarçylygy ösdürmek, mallaryň baş sanyny hem olardan alynýan önümleriň hem möçberlerini artdyrmak boýunça hem zerur işleri geçirmelidir. Hem şu bilen baglylykda, mallar üçin ot-iýmlik hem ekinleriň meýdanyny hem giňeltmelidir. Oba hojalyk ekinleriniň hem suw bilen üpjünçiligini mundan hem beýläk-de gowulandyrmak hem-de suwuň hem goşmaça gorlaryny döretmek üçin biz suw howdanlaryny gurmak we olaryň göwrümlerini giňeltmek işlerini-de hem alyp barmalydyr. Oba hojalyk Ekinleri suwarylanda ulanylýan suw tygşytlaýjy häzirki zaman usullaryny hem önümçilige giňden ornaşdyrmalydyr we hem bu ugurda iň gowy hem dünýä tejribesini ulanmalydyrys. Oturaýyň. Häzir bolsa Aşgabat şäheriniň häkimi Gandymowa söz berýär. Çuňňur hormatlanýan Arkadag Prezidentimiz Aşgabat şäheri boýunça 2021-nji ýylda ýerine ýetirilen işler barada hasabat bermäge rugsat bermegini haýyş edýär. Çuňňur hormatlanylýan Arkadag Prezidentimiz! Sizi ýurdumyzyň durmuşynda möhüm taryhy ähmiýeti bolan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň nobatdan daşary mejlisiniň geçirilmegi bilen Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylarynyň adyndan tüýs ýürekden gutlamaga rugsat etmegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Hormatly Prezidentimiz! Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe, 2021-nji, Türkmenistan, parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda Gahryman Arkadagymyz, Siziň hemaýat-gollawlaryňyz bilen çalt depginler bilen ösýän paýtagtymyzda giň gerimli işler ýerine ýetirildi. Siziň taýsyz tagallalaryňyz bilen ýurdumyzda amala aşyrylýan özgertmeleriň netijesinde paýtagtymyz yzygiderli ösdürilýär we şäheriň ilatynyň ýaşaýyş-durmuş şertleri has-da gowulanýar. Gahryman Arkadagymyz Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça 2021-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlarynda Aşgabat şäheriniň häkimliginiň garamagyndaky hojalyk hasaplaşygyndaky edara-kärhanalary tarapyndan 411 million 372 müň manatlyk işler ýerine ýetirilip, degişli döwür bilen deňeşdirilende ösüş depgini 106,7 göterim bolup, Meýilnama 146 bütin ondan üç göterim ýerine ýetirildi. Aşgabat şäher häkimligi boýunça maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyna bir milliard 134 million möçberinde maýa goýumlary özleşdirilip, meýilnama 147 göterim berjaý edildi. Hormatly Arkadagymyz, Siziň hemaýat-goldaw bermegiňiz bilen paýtagtymyzy yzygiderli abadanlaşdyrmak, kiçi etrapçalaryň çäklerini tertipleşdirmek hem-de bagy-bossanlyga öwürmek işleri bilen bir hatarda, 2021-nji ýylda durmuş maksatly binalaryň we desgalaryň on altysy gurlup, dabaraly ýagdaýda ulanmaga berildi. Olaryň hatarynda iki sany bankyň edara binalary, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Diwanynyň, Türkmenistanyň Maslahatlar merkeziniň hem-de Türkmenistanyň Kabul ediş merkeziniň döwrebap binalar toplumy, şeýle hem Halkara ahalteke atçylyk we türkmen alabaý itleri assosiasiýasynyň merkeziniň we Halkara türkmen alabaý itleri assosiasiýasynyň toplumynyň desgalary, Arkadag we Garagum myhmanhanalary, Döwrebap Laçyn hem-de Erkin seýilgähleri, Nyýazow şaýolunyň ugrunda bina edilen dört sany ýerasty geçelgeleri, Tähran köçesiniň ugrunda Aşgabat söwda we dynç alyş işewürlik merkezleri hem-de döwrebap ýaşaýyş jaýy, Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy mynasybetli Çoganly ýaşaýyş toplumynda 140 sany kottej görnüşli döwrebap ýaşaýyş jaýlary dabaraly ýagdaýda açyldy. Şeýle hem häzirki wagtda paýtagtymyzda gurluşygy alnyp barylýan durmuş maksatly binalaryň gurluşyk işleri tassyklanan meýilnama laýyklykda dowam edýär we gözegçilikde saklanylýar. Hormatly Prezidentimiz Aşgabat şäheriniň binagärlik şähergurluşyk keşbini has-da gözelleşdirmek ugrunda yzygiderli berýän gollawlaryňyz hem-de halkymyzyň hal-ýagdaýyny has-da gowulandyrmak we bolelin durmuşda ýaşatmak ugrunda edýän atalyk aladalaryňyz üçin Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylarynyň adyndan size tüýs ýürekden sagbolsun aýtmaga rugsat bermegiňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Hormatly Prezidentimiz, giň möçberli halkara ähmiýetli maslahatlaryň we forumlaryň yzygiderli geçirilýän merkezine öwrülen Aşgabatda geçen ýyl hem şeýle çäreleriň ençemesi geçirildi. Şunuň bilen baglylykda, ýurdumyzyň baş şäherinde geçirilen halkara forumlary hem-de sammitleri mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 30 ýyllygyna, hemişelik Bitaraplygymyzyň 26 ýyllygyna we Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygyna bagyşlanan medeni-köpçülikleýin çäreler bilen utgaşdy. Hormatly Prezidentimiz, Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň nobatdan daşary mejlisiniň üstünlik üstünlikli geçjekdigine we bu gezekki taryhy mejlisde kabul ediljek ähmiýetli çözgütleriň ýurdumyzyň abadançylygyna, halkymyzyň bagtyýarlyk derejesiniň mundan beýläk-de ýokarlanmagyna kuwwatly itergi berjekdigine berk ynanýarys. Hormatly Prezidentimiz, Siziň döredip berýän giň mümkinçilikleriňizden netijeli peýdalanyp, Paýtagtymyzy hemmetaraplaýyn ösdürmek, Siziň öňde goýan giň möçberli wezipeleriňizi birkemsiz ýerine ýetirmek, Halk Maslahatynyň kabul eden taryhy çözgütlerini paýtagtymyzyň ýaşaýjylarynyň arasynda giňden wagyz etmek we durmuşa geçirmek boýunça ähli tagallalarymyzy gaýgyrmajakdygymyza Sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Belent mertebeli Prezidentimiz, Siziň janyňyz sag, başyňyz dik bolmagyny hem-de eziz Watanymyzyň gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan beýik işleriňiň hemişe rowaç almagyny arzuw edýäris, Gahryman Arkadagymyz! Oturaýyň. Bäri bolsa ministr kabinetiniň başlygynyň orunbasary daşary işler ministri Meredowa söz berýär. Hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň diplomatik gullugy tarapyndan 2021-nji ýylyň eden işleri barada hasabat bermäge rugsat ediň. Çuňňur hormatlanýan Türkmenistanyň Prezidenti, sözümiň başynda Sizi Türkmenistanyň iň ýokary döwlet wezipesine, Türkmenistanyň Prezidentligine saýlanmagyňyzyň 15 ýyllygy mynasybetli ähli egindeşleriňiziň adyndan tüýs ýürekden gutlamaga rugsat ediň. Siziň janyňyz sag, başyňyz hemişe belent bolsun! Hormatly Prezidentimiz, Siziň alyp barýan daşary syýasatyňyzy durmuşa geçirmek Türkmenistanyň daşary ýurtlar we halkara guramalary bilen ikitaraplaýyn we köptaraplaýyn gatnaşyklary babatda öňde goýan wezipeleriňizi we tabşyryklaryňyzy berjaý etmek maksady bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi tarapyndan 2021-nji ýylyň dowamynda degişli işler amala aşyryldy. Mälim bolşy ýaly, Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlygynyň ösüşinde döwlet we hökümet derejesinde gurnalýan saparlar we duşuşyklar esasy orun eýeleýär. Bu babatda 2021-nji ýylda Gazagystanyň, Gyrgyzystanyň, Özbegistanyň, Täjigistanyň we Türkiýäniň Prezidentleriniň Türkmenistana döwlet resmi we iş saparlary amala aşyryldy. Şeýle hem 2021-nji ýylyň altynjy awgustynda Awaza milli syýahatçylyk zolagynda geçirilen Merkezi Aziýanyň döwlet Baştutanlarynyň konsultatiw duşuşygyna gatnaşmak üçin bu sebitiň döwletleriniň ähli Prezidentleri ýurdumyza sapar bilen geldiler. Mundan başga-da, şu ýylyň 28-nji noýabrynda Aşgabat şäherinde geçirilen Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň on bäşinji sammitine gatnaşmak üçin bu guramanyň agza ýurtlarynyň, ýagny Azerbaýjanyň, Eýranyň, Gyrgyzystanyň, Özbegistanyň, Pakistanyň, Täjigistanyň, Türkiýäniň döwlet Baştutanlary we Gazagystanyň hökümet ýolbaşçysy ýurdumyzda saparda boldular. Şeýle hem bu döwürde Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň başlygy, Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Baş sekretary, Türki Döwletleriň Guramasynyň Baş sekretary we Türki medeniýetiniň halkara guramasynyň Baş sekretary ýurdumyza resmi saparlary bilen geldiler. Hasabat döwründe Türkmenistanyň Prezidentiniň Täjigistan Respublikasyna, Özbegistan Respublikasyna, Birleşen Arap Emirliklerine, Türkiýe Respublikasyna we Russiýa Federasiýasyna resmi we iş saparlary amala aşyryldy. 2021-nji ýylyň dowamynda Türkmenistanyň Prezidenti göni wideoaragatnaşyk arkaly Owganystanyň we Azerbaýjanyň Prezidentleri bilen duşuşyklary geçirdi. Şeýle hem döwlet Baştutanymyz Birleşen Milletler Guramasynyň Durnukly ulag ulgamy boýunça ikinji ähliumumy maslahatyna, Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň on dördünji sammitine, Türki Döwletleriň Guramasynyň döwlet Baştutanlarynyň maslahatyna, Garaşsyz Döwletler Arkalaşygynyň döwlet Baştutanlarynyň Geňeşine onlaýn tertipde hem gatnaşdy. Hasabat döwründe Türkmenistanyň Prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 76-njy sessiýasynda Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan gurnalan senagat meseleleri boýunça maslahatynda, Yslam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Ylym we tehnologiýalar boýunça sammitinde, Demirgazyk ykdysady hyzmatdaşlygy boýunça halkara forumynda wideo arkaly çykyş etdi. 2021-nji ýylda Türkmenistanyň Prezidentiniň Russiýa Federasiýasynyň, Türkiýäniň, Täjigistanyň, Gazagystanyň, Gyrgyzystanyň, Owganystanyň, Özbegistanyň we Eýranyň Prezidentleri, Hytaý Halk Respublikasynyň Başlygy, Ýaponiýanyň Premýer-ministri, Bahreýniň Patyşasy hem-de Ýewropa Bileleşiginiň Başlygy bilen telefon arkaly gepleşikleri geçirildi. Hasabat döwründe Daşary işler ministrliginiň üsti bilen jemi 97 sany wekiliýet döwletimize sapar bilen geldi we Türkmenistandan daşary ýurtlara 54 sany wekiliýet gitdi. 2021-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlarynda göni wideoaragatnaşyk arkaly 1985 sany dürli derejedäki duşuşyklar hem gurnaldy. Şeýle hem, hasabat döwründe Türkmenistanda daşary ýurtlar we halkara guramalary bilen bilelikde 186 sany dürli derejeli gepleşikler gurnaldy. Döwletimiziň halkara gatnaşyklarynyň hukuk binýadyny berkitmek maksady bilen, 2021-nji ýylyň dowamynda jemi 208 sany halkara resminama gol çekildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň we beýleki döwletleriň daşary syýasat edaralarynyň arasynda syýasy maslahatlaşmalary geçirmek boýunça işler hem amala aşyrylýar. Bu babatda 2021-nji ýylda Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň, Belarus Respublikasynyň, Gazagystanyň, Germaniýa Federatiw Respublikasynyň, Gyrgyzystanyň, Günorta Afrika Respublikasynyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Koreýa Respublikasynyň, Owganystanyň, Oman Soltanlygynyň, Özbegistanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Saud Arabystany Patyşalygynyň, Serbiýanyň, Täjigistanyň, Türkiýäniň, Ukrainanyň, Marokko Patyşalygynyň, Pakistanyň we Hindistanyň daşary işler ministrleriniň arasynda gepleşikler geçirildi. Şeýle hem Awstriýanyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Beýik Britaniýanyň, Çehiýanyň, Fransiýanyň, Finlýandiýanyň, Filippinleriň, Eýranyň, Hindistanyň, Pakistanyň, Rumyniýanyň we Ýaponiýanyň daşary syýasat edaralary bilen hem maslahatlaşmalar gurnaldy. Şol bir wagtda, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky C bäş goşma bir köptaraplaýyn hyzmatdaşlygyň ministrler derejesindäki nobatdaky duşuşygy, Merkezi Aziýa, Hytaý, Merkezi Aziýa, Russiýa, Merkezi Aziýa, Koreýa we Merkezi Aziýa, Hindistan döwletleriniň daşary işler ministrleriniň duşuşyklary Aziýa-Ýuwaş ummany sebiti ýurtlarynyň ýokary derejeli maslahady, Merkezi Aziýa-Ýewropa Bileleşigi ýokary derejeli dialogyň we Türkmenistan, Ýewropa Bileleşigi bilelikdäki komitetiň nobatdaky tapgyry geçirildi. Hormatly Prezidentimiz, Siziň alyp barýan daşary syýasatyňyzda ýurdumyzyň dünýäniň döwletleri bilen diplomatik gatnaşyklaryny ýola goýmak işine aýratyn. ähmiýet berilýär. Bu ugurda alnyp barylýan işleriň netijesinde 2021-nji ýylyň 21-nji maýynda Türkmenistan bilen Kongo Respublikasynyň arasynda we 22-nji iýunynda bolsa Türkmenistan bilen Niger Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklar ýola goýuldy. Türkmenistanyň daşary syýasy işiniň wajyp ugurlarynyň biri, ol hem ilçihanalaryň üsti bilen diplomatik gatnaşyklary ösdürmek we olary giňeltmek bolup durýar. Bu babatda 2021-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlarynda Hytaý Halk Respublikasynyň, Koreýa Respublikasynyň, Pakistanyň, Ukrainanyň, Gyrgyzystanyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Saud Arabystany Patyşalygynyň we Ermenistanyň ýurdumyzdaky ilçileri, Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky täze bellenilen hemişelik utgaşdyryjysy we Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýolbaşçysy öz ynanç hatlaryny Türkmenistanyň Prezidentine gowşurdylar we öz wezipelerini ýerine ýetirmäge başladylar. Şol bir wagtda, Türkmenistanyň Daniýadaky, Gazagystandaky, Oman Soltanlygyndaky, Tunisdaki, Polşadaky we Kuweýt döwletindäki ilçileri bu ýurtlaryň döwlet Baştutanlaryna öz ynanç hatlaryny gowşurdylar. Hormatly Prezidentimiz Siziň alyp barýan daşary syýasatyňyzda ýurdumyzyň dünýäniň döwletleri bilen daşary ykdysady hyzmatdaşlygyny hemmetaraplaýyn ösdürmek meselesine aýratyn orun berilýär. Şunuň bilen baglylykda, 2021-nji ýylda Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen-belarus, türkmen-eýran, türkmen-rus, türkmen-täjik, türkmen-özbek, türkmen-gyrgyz, türkmen-gazak toparlarynyň, Hyzmatdaşlyk boýunça türkmen-hytaý hökümetara komitetiniň, Senagat boýunça türkmen-pakistan bilelikdäki iş toparyň nobatdaky duşuşyklarynyň geçirilendigini bellemek gerek. Hasabat döwründe Türkmenistanyň işewürleri bilen Awstriýanyň, Beýik Britaniýanyň, Ermenistanyň, Eýranyň, Gazagystanyň, Gyrgyzystanyň, Fransiýanyň, Hytaýyň, Katar Döwletiniň, Koreýa Respublikasynyň, Ispaniýanyň, Niderlandlar Patyşalygynyň, Owganystanyň, Özbegistanyň, Portugaliýanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Ukrainanyň, Saud Arabystanyň we Ýaponiýanyň işewürleriniň arasynda gepleşikler hem geçirildi. Çuňňur hormatlanýan Türkmenistanyň Prezidenti, Siziň alyp barýan daşary syýasatyňyzy we bu babatda öňümizde goýýan wezipeleriňizi iş ýüzünde doly ýerine ýetirmek üçin ähli zerur bolan çäreler amala aşyrylar diýip sizi ynandyrmaga rugsat ediň. Köp sag boluň, janyňyz sag, başyňyz hemişe belent bolsun! Meredow, Näme häzirki wagtda umuman dünýäde bolup geçýän hem ýagdaýlardan ugur alyp, Garaşsyz Bitarap Türkmenistanyň oňyn hem daşary syýasatyny ösdürmek we onuň gerimini has hem giňeltmek indi talap edilýär. Hem şuň bilen baglylykda 2022-nji ýylda iri halkara hem sebit guramalary, şeýle hem dünýäniň döwletleri bilen deňhukukly hem özara bähbitli hem gatnaşyklary ösdürmek boýunça hem işleri dowam etmeli. Şoňa görä-de Birleşen Milletler Guramasy bilen bir strategik häsiýetli hyzmatdaşlygy mundanam beýläk-de giňeltmeli. Bu hem guramanyň we beýleki köptaraplaýyn hem düzümleriň çäklerinde Dialog parahatçylygyň girewi diýen ählumumy başlangyjy ösdürmek boýunça hem zerur işleri alyp barmaly. Bu başlangyç 2021-nji ýylyň dekabrynda Aşgabatda geçirilen Parahatçylyk we ynanyşmak syýasaty, halkara howpsuzlygynyň, durnuklylygyň we ösüşiň esasy atly halkara maslahatynyň çäklerinde häzirki döwrüň we halkara gatnaşyklarynyň filosofiýasy, ýagny pelsepesi hökmünde hem teklip edildi. Şeýle hem biziň milli ulag-logistika, Ýangyç-energetika, tebigaty goramak we ekologiýa diplomatiýamyzy göz öňünde tutup, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy, Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygy, Goşulyşmazlyk Hereketi, bütin. Dünýä Söwda Guramasy, Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasy, Yslam Hyzmatdaşlyk Guramasy we beýleki halkara hem-de sebit düzümleri bilen netijeli hyzmatdaşlygy dowam etmeli. Bitarap Türkmenistanyň köptaraply diplomatiýasyny netijeli hem durmuşa geçirmek üçin ýurdumyzyň Merkezi Aziýa we golaýdaky hyzmatdaş döwletler bilen özara bähbitli hem uzak möhletli hyzmatdaşlygyny giňeltmäge-de aýratyn ähmiýet bermeli. Ine, bu ugurda 2021-nji ýylda ýurdumyzda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň Baştutanlarynyň konsultatiw duşuşygyň hem netijeleri boýunça kabul edilen bilelikdäki Beýannamany durmuşa geçirmek boýunça anyk hem çäreleri görmeli. Şeýle hem, Hazarýaka hem sebitiň döwletleri bilen gatnaşyklary yzygiderli ösdürmeli we hyzmatdaşlygyň täze usullaryny hem-de ugurlaryny işläp taýýarlamaly. Hem şunuň bilen baglylykda, 2022-nji ýylda Hazarýaka döwletleriň hem Baştutanlarynyň Türkmenistana altynjy sammitini ýokary derejede hem netijeli guramak üçin hem zerur işleri geçirmeli. Garaşsyz döwletimiziň Aziýa, Ýuwaş ummany, Amerika we Ýewropa ýurtlary bilen syýasy, diplomatik, söwda-ykdysady we medeni-ynsanperwer hyzmatdaşlygyny has-da giňeltmegi üpjün etmeli. Ine, şundan hem ugur alyp, hyzmatdaş hem döwletler hem halkara hem guramalar bilen gatnaşyklarda hem Daşary işler ministrligi ýurdumyň syýasy-ykdysady hem diplomatiýasyny işjeň hem alyp barmaly. Ugurdaş ministrlikler hem pudaklaýyn dolanyş edaralary bilen bu hem meselede zerur işleri geçirmeli. Oturaýyň. Häzir Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň Başlygy Mämmedowa söz berýän. Geçäýiň. Çuňňur hormatlanylýan Arkadag Prezidentimiz, hormatly maslahata gatnaşyjylar, mähriban Arkadagymyz, Siziň baştutanlygyňyzda geçirilýän Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisi ýurdumyzyň syýasy-jemgyýetçilik durmuşynda möhüm waka bolup durýar. Siziň türkmen halkynyň döwletlilik ýörelgesini dowam edip, bu taryhy maslahatda Watanymyzy ösdürmek boýunça öňde durýan beýik maksatlary halk bilen ara alyp maslahatlaşmagyňyz täze taryhy eýýamda ýurdumyzyň ajaýyp geljegini gurmagyň binýady bolup hyzmat eder. Siziň ynsan hukuklarynyň goralýan hem-de Konstitusiýanyň kadalaryna, kanunlara daýanýan demokratik, hukuk we dünýewi döwletimiziň ösüşiniň täze tapgyrynda durmuşa geçirilýän beýik işleriňiz, ilkinji nobatda, adamyň bähbitlerine, olaryň abadan, bagtyýar durmuşyny üpjün etmäge gönükdirilendir. Hormatly Prezidentimiz! Siziň parasatly baştutanlygyňyzda Parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany şygary astynda geçen 2021-nji ýylda milli kanunçylygy yzygiderli kämilleşdirmek we döwrebaplaşdyrmak boýunça degişli işler alnyp baryldy. Siziň milli parlamentiň işine goldaw berip, Mejlisiň deputatlary bilen geçiren duşuşygyňyzda hem-de Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň mejlislerinde öňde goýan wezipeleriňiz, beren gymmatly maslahatlaryňyz esasynda Mejlisiň maslahatlarynyň dördüsi geçirilip, olarda döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň dürli çygyrlaryndaky jemgyýetçilik gatnaşyklaryny düzgünleşdirýän kanunlaryň hem-de kararlaryň jemi bir ýüz ýigrimi üçüsi, şol sanda kanunlaryň ýetmiş birisi, Mejlisiň kararlarynyň elli ikisi kabul edildi. Mähriban Prezidentimiz, hususan-da, ýurdumyzda arbitraž iş ýöredişi, hukuk tertibini we kanunylygy berkitmek, bilim ulgamyny kämilleşdirmek, döwlet sylaglaryny we hormatly atlaryny döretmek, gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri, döwlet-hususy hyzmatdaşlygy, Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin Döwlet býujeti, poçta aragatnaşygy, döwlet ýer kadastry, daşary ýurt raýatlarynyň hukuk ýagdaýy, durmuş hyzmatlaryny etmek, ýokanç däl keselleriň öňüni almak we olara garşy göreşmek, ekologiýa daşky gurşawy goramak bilen baglanyşykly meseleler boýunça we başga-da birnäçe kanunlar kabul edildi. Şeýle hem täze talaplardan ugur alyp, hereket edýän kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçalar girizildi. Ministrlikler we pudaklaýyn dolandyryş edaralary bilen bilelikde dürli ugurlara degişli kadalaşdyryjy hukuk namalaryny taýýarlamak boýunça işler alnyp baryldy. Sarpasy belent Prezidentimiz, Siziň tagallalaryňyz bilen Mejlisiň agzalaryna häzirki döwürde dünýäniň köp sanly döwletleriniň kanun çykaryjy edaralary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ýola goýuldy. Birnäçe daşary ýurt döwletleriniň parlamentleri bilen dostluk toparlary döredildi. Häzirki wagtda şeýle dostluk toparlarynyň 40 dörtüsi hereket edýär. Şeýle hem Siziň tabşyryklaryňyza laýyklykda, halkara guramalary, ilkinji nobatda Birleşen Milletler Guramasy we onuň düzüm birlikleri bilen ýola goýlan gatnaşyklar netijesinde hyzmatdaşlyk meseleleri boýunça okuw maslahatlarynyň we duşuşyklaryň jemi 190 birisi geçirilip, şolaryň 144 48-si sanly ulgam arkaly guraldy. Şeýle hem geçen ýylyň şygaryndan ugur alyp, mejlisde dünýäniň on bäş ýurdundan parlament ýolbaşçylarynyň on ýedisiniň gatnaşmagynda sanly ulgam arkaly maslahat duşuşygy hem-de Merkezi Aziýa ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogy geçirildi. Mejlisiň agzalary siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzda geçen 30 ýylda amala aşyrylan oňyn özgertmeleri, kabul edilen kanunçylyk namalaryny wagyz etmek, ýaşlary zähmetsöýerlik, watançylyk ruhunda terbiýelemek maksady bilen geçirilen syýasy hem-de medeni-köpçülikleýin çärelere, maslahatlara gatnaşdylar, köpçülikleýin habar beriş serişdelerinde yzygiderli çykyş etdiler. Çuňňur hormatlanylýan Arkadag Prezidentimiz, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň deputatlarynyň döwletimiziň hukuk binýadyny mundan beýläk-de pugtalandyrmak, siziň dünýäniň syýasy-ykdysady ýagdaýyny öňdengörüjilik bilen seljermek arkaly alyp barýan syýasatyňyzy giňden wagyz etmek üçin ähli tagallalary etjekdigimize sizi ynandyrmaga rugsat ediň. Çuňňur hormatlanýan Arkadag Prezidentimiz, Siziň janyňyzyň sag bolmagyny, il-ýurt bähbitli ähli işleriňiziň mundan buýana-da rowaç almagyny tüýs ýürekden dileg edýäris. Janyňyz sag bolsun, mähriban Arkadagym! Oturaýyň. Hormatly adamlar, häzir bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygynyň orunbasary Babaýewa söz berýär. Çuňňur hormatlanýan Arkadag Prezidentimiz, hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygy, mähriban Arkadagymyz, Siziň beýik başlangyçlaryňyz we taýsyz tagallalaryňyz bilen ýurdumyzda durmuşa geçirilýän giň gerimli özgertmeler, halkyň bagtyýar durmuşda ýaşamagyny üpjün etmäge gönükdirilen tutumly işler Türkmenistan döwletimiziň halkara giňişligindäki at-abraýyny barha belende galdyrýar, halkymyzy döredijilikli we halal zähmete ruhlandyrýar. Mähriban Prezidentimiz, şu gün biz ýurdumyzyň durmuşyndaky örän uly taryhy ähmiýeti bolan wakanyň şaýady bolýarys. Siziň ýolbaşçylygyňyzda Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda geçirilýän Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisinde Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimiziň gazanan üstünliklerine we ýeten belent sepgitlerine mynasyp baha berilýär hem-de geljekde ýurdumyzyň depginli ösüşini üpjün etmek ugrundaky tutumly işlere badalga berilýär. Siziň täze taryhy döwürde Geljek döwür üçin ýurdumyzyň ähli ugurlarynda durmuş-ykdysady özgertmeleri durmuşa geçirmek, Watanymyzyň abraýyny, mertebesini artdyrmak barada öňe sürýän başlangyçlaryňyzyň aňyrsynda Siziň il-ýurt bähbitli aladalaryňyz, döwleti ösdürmekdäki alyp barýan parasatly hem-de oýlanyşykly, adalatly syýasatyňyz ýatyr. Arkadag Prezidentimiz, Siziň alyp barýan içeri we daşary syýasatyňyz Beýik başlangyçlaryňyz bilen 2021-nji ýylda Türkmenistanyň Milli Geňeşi, iki palataly parlamentiň döredilmegi 2021-nji ýylyň taryhy ähmiýetli wakalarynyň birine öwrüldi. Amala aşyrylan konstitusion özgertmeler eziz Watanymyzda halk häkimiýetliliginiň, adam hakdaky aladanyň, döwlet häkimiýetiniň adama gulluk etmegi ýaly siziň öňe sürýän beýik başlangyçlaryňyzyň dabaralanmasy hem-de kämil demokratik ösüşiň, döwlet berkararlygynyň möhüm binýady we ony durmuşa geçirmegiň guraly bolup hyzmat eder. Arkadag Prezidentimiz Halk Maslahatynyň döredilen ilkinji günlerinden bäri Siziň öňde goýan wezipeleriňize laýyklykda, ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek we döwrebaplaşdyrmak, döwletimiziň hukuk we demokratik esaslaryny pugtalandyrmak, kanun taslamalaryny seljermek boýunça meýilnamaly işler ýola goýuldy. Bu ugurda Milli Geňeşiň Mejlisi, ministrlikler we pudaklaýyn dolandyryş edaralary, ýerine ýetiriji häkimiýetiň ýerli edaralary, jemgyýetçilik birleşikleri, ylmy edaralar we ýokary okuw mekdepleri bilen işjeň aragatnaşyklar ýola goýuldy. Mähriban Prezidentimiz, Siziň tabşyryklaryňyza laýyklykda, 2021-nji ýylda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň birinji çagyrylyşynyň dört mejlisi geçirildi. Geçirilen mejlislerde Siziň parasatly döwlet syýasatyňyzdan gelip çykýan möhüm wezipelere, ýagny adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak, kanunylygy we hukuk tertibini üpjün etmek, ykdysady ösüş, adamlaryň saglygy we durmuş goraglylygy, telekeçilik, ylym-bilimi ösdürmek, daşky gurşawy goramak, ýurdumyzyň halkara gatnaşyklaryny ösdürmek we beýleki ugurlara degişli täze kanunlaryň onlarçasy boýunça ara alyp maslahatlaşmalar geçirildi we degişli çözgütler kabul edildi hem-de mähriban Prezidentimiz Siziň gol çekip beren Kararlaryňyz bilen ol kanunlar doly makullanyldy. Arkadag Prezidentimiz, Halk Maslahatynyň agzalary ýurdumyzyň häkimiýet we dolandyryş edaralarynyň, önümçilik kärhanalarynyň, ylmy edaralarynyň hünärmenleri we bilermenleri, şeýle hem raýatlarymyz bilen yzygiderli aragatnaşyklary ýola goýdy. Kanun çykaryjylyk işini yzygiderli kämilleşdirmek, bu ugurda teklipleri işläp taýýarlamak, ýurdumyzyň raýatlarynyň ýüz tutmalaryna garamak bilen bagly işleri Siziň tabşyryklaryňyza laýyklykda alnyp barylýar. Sarpasy belent Prezidentimiziň, Siziň parlamentara gatnaşyklaryny ösdürmek hem-de kanun çykaryjylyk işi babatda tejribe alyşmak, Garaşsyz Watanymyzyň parahatçylyk söýüjilikli daşary syýasatyny dünýä ýaýmak barada beren tabşyryklaryňyza laýyklykda bu ugurda hem halkara guramalary we daşary ýurt döwletleriniň parlamentleri bilen degişli işler alnyp baryldy. Şunuň bilen baglylykda birnäçe halkara çärelerine, duşuşyklara we maslahatlara gatnaşyldy. Hormatly Prezidentimiz Halk Maslahatynyň agzalary bagtyýar durmuşymyzy üpjün etmek ugrunda kabul edilen kada-kanunlarymyzy, milli mirasymyzy we ruhy gymmatlyklarymyzy, şeýle hem eziz Watanymyzyň Garaşsyz ösüşiniň geçen 30 ýylynda ýetilen beýik sepgitleri, gazanylan taryhy üstünlikleri, şonuň ýaly hem täze taryhy döwürde Halkyň Arkadagly zamanasynda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň esasy ugurlaryny, olaryň many-mazmunyny, öňde durýan wezipeleri we beýik maksatlary wagyz-nesihat etmek maksady bilen geçirilýän dürli maslahatlara, duşuşyklara we beýleki köpçülikleýin çärelere hem yzygiderli gatnaşýarlar. Mähriban Arkadagym, öz gezegimde ähli ýurdumyzyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalarynyň adyndan döredip berýän ähli şertleriňiz üçin köp sagbolsunlarymyzy kabul etmegiňizi haýyş edýäris. Mähriban Arkadagymyz, Halk Maslahatynyň agzalarynyň milli kanunçylygy kämilleşdirmekde, Siziň oýlanyşykly içeri we daşary syýasatyňyzy we öňe sürýän taryhy başlangyçlaryňyzy we uzak möhletleýin maksatnamalaryňyzy halk köpçüligine giňden wagyz-nesihat etmek ugrunda ukyp-başarnyklaryny gaýgyrman, ak ýürekden zähmet çekjekdiklerine Sizi ynandyrmaga rugsat ediň, mähriban Arkadagymyz! Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli ähli tutumly işleriňiz hemişe rowaç bolsun, mähriban Arkadag! Oturaýyň. Mämmedowa Babaýew. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahaty we Mejlisi ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça alyp barýan işleri dowam etmeli. Hem şu mesele dünýäniň öňde baryjy ýurtlaryň oňyn tejribesini we hem halkara hem hukugynyň umumy hem ykrar edilen kadalaryny goldamaly. Siziň bilşiňiz ýaly, şu ýyl Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň kabul edilenine 30 ýyl dolýar. Şoňa görä-de, biziň Esasy Kanunymyzyň mazmunyny, onda beýan edilen kadalary hem ýörelgeleri, adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak boýunça amala aşyrylan anyk işleri düşündirmek we hem giňden wagyz etmek babatda çäreleriň toplumyny geçirmeli. Milli Geňeşiň Mejlisi, Halk Maslahaty hem Daşary işler ministrligi bilen bilelikde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hem Russiýa Federasiýasynyň parlamentara forumyna gowy taýýarlyk görmeli. Bu forumy 2022-nji ýylyň maý aýynda hem geçirmek göz öňünde tutulýar. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hem Russiýa Federasiýasynyň zenanlarynyň dialogyny hem şo forumyň çäklerinde guramak meýilleşdirilýär. Şoňa görä-de, parlamentara forumyň gün tertibiniň hem taslamasyny taýýarlamaly. hem-de bu ugurda ýurdumyzyň Hökümeti bilen ysnyşykly hyzmatdaşlyk etmeli. Milli Geňeşiň Halk Maslahaty we Mejlisi dürli ýurtlaryň hem parlamentleri bilen gatnaşyklary pugtalandyrmak we ösdürmek boýunça işi dowam etmelidir. Halkara guramasy hem, şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň düzümine girýän guramalar bilen hyzmatdaşlygy has hem berkitmelidir. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň agzalary we Mejlisiň deputatlary syýasy partiýalar we jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde Ýurdumyzyň Garaşsyzlyk ýyllarynda gazanan üstünliklerini wagyz etmek boýunça hem alyp baran işleri dowam etmeli. Wekilçilikli hem häkimiýetiň ýerli edaralaryny we öz-özüni hem dolandyryş edaralaryny kanunçylygy öwrenmek boýunça guramaçylyk we usulyýet kömegini bermeli. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar! Häzir men geçen ýylyň hem jemlerini jemlemek isleýärin. Geçen 2021-nji ýylyň 27-nji sentýabrynda biz ata Watanymyzyň beýik hem Garaşsyzlygyň şanly 30 ýyllygyny ägirt uly hem buýsanç duýgulary bilen giňden belläp geçdik. Berkarar döwletimiziň hem baş baýramyny mynasyp hem garşylamak maksady bilen, halk hojalygynyň ähli hem pudaklarynda ýokary hem netijeler gazanyldy. Hem watandaşlarymyzyň tutanýerli hem zähmeti netijesinde Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylyny hem bize bellän ähli hem meýilnamalarymyzy ýerine ýetirmek başartdy. Milli ykdysadyýetimiziň ýokary hem ösüş depginini saklap galdyk. Geçen ýyl jemi içerki önümiň ösüşi 6,2 hem göterim boldy. Garaşsyzlygyň hem Bitaraplygymyzyň, parahatçylygyň hem-de demokratiýanyň mizemez hem gymmatlyklaryny özünde jemleýän Kanuny işläp taýýarlamak hem-de durmuşa ornaşdyrmak boýunça hem işler dowam etdirildi. Halk hojalygynyň ähli ugurlarynda diýen ýaly önümçiligiň hem möçberlerini aňryçäk hem bellenen ösüş depgini üpjün edildi. Bölek haryt hem söwda dolanyşygynyň hem daşary söwda hem dolanyşygynyň görkezijileri ýokarlandy. Zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň möçberleri artdyryldy. Ýurdumyzda 2007-nji ýyl bilen deňeşdirilende, 2021-nji ýylda ortaça zähmet hakynyň möçberiniň 366 bütin ondan üç göterim hem ýokarlanandygyny buýsanç bilen hem bellemek isleýärin. Pensiýalar hem döwlet kömek pullaryny tölemek üçin 2008, 2021-nji ýyllarda goýberilen maliýe serişdeleri bolsa 1054 göterim artdy. Şu ýylyň hem birinji ýanwaryndan köp çagaly eneleriň maddy hal-ýagdaýyny hem gowulandyrmak boýunça hem anyk çäreler durmuşa geçirilip başlandy. Maliýeleşdirmegiň hem ähli çeşmeleriniň hasabyna özleşdirilen maýa goýumlaryň möçberi 24 bütin ondan alty milliard hem manada barabar boldy. Milli ykdysadyýetimiziň dürli hem pudaklarynda bilelikdäki maýa goýum hem taslamalaryny amatly taýýarlamaga hem-de durmuşa geçirmäge gönükdirilen netijeli işler alnyp baryldy. Hyzmatdaşlyk etmegiň hem täze ugurlary kesgitlendi. Koronawirus pandemiýasy hem köp ýurtlarda girilen hem çäklendirmeler şertinde Daşary ýurt hem hyzmatdaşlar bilen söwda-ykdysady hem gatnaşyklary giňeltmäge aýratyn üns berildi. Garaşsyzlygyň hem howpsuz we asuda durmuşymyzyň kepili bolan ýurdumyzyň Ýaragly hem Güýçleriniň goranmak ukyby hem berkidilýär. Türkmenistan, parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda gallanyň hem gowaçanyň gowy hasyly alyndy. Iri zawod-fabrikleriň hem gurluşygy üstünlikli dowam edýär. Geçirilen özgertmelerimize laýyklykda nebit-gaz känleri özleşdirilýär. Esasy gaz hem geçirijiler çekilýär. Has oňaýly ýaşaýyş jaýlaryň, mekdepleriň, ýokary derejeli myhmanhanalaryň we beýleki durmuş desgalarynyň gurluşygy giň hem gerim bilen alnyp barylýar. Men geçen ýyl hem göz öňünde tutulan 30 desganyň ýerine umumy bahasy 13 milliard manat bolan 73 sany iri hem desganyň ulanmaga berlendigini kanagatlanmak bilen hem, elbetde, buýsanç bilen hem bellemek isleýärin. Aşgabatda Hökümet binalar toplumy, söwda merkezi iki sany ýedi ýyldyzly myhmanhana açyldy. Ahal welaýatynda iki sany iri dokma toplumy we ýokary tizlikli awtomobil ýoly, Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde ýokanç keseller hassahanasy, Magtymguly etrabynda köpugurly hassahana we Bereket etrabynda uly suw howdany, Daşoguz welaýatynda haly fabrigi ulanmaga berildi. Şeýle hem ýurdumyzyň beýleki sebitlerinde Ak öý binalary, Türkmen alabaýtlary halkara assosiasiýasynyň täze üpjünçilik desgalary, Lebap welaýatynda Kerki halkara howa menzili we iri elektrik we gaz basyş stansiýalary, Mary welaýatynda hem plastmassa turbalaryny öndürýän zawod işe girizildi. Geçen Akinant-Hoý stansiýalaryň arasynda 30 kilometrlik demir ýol ulgamy, Kerki-Şybyr-gan ugry boýunça 153 kilometrlik elektrik geçiriji, şeýle hem Ymamnazar, Akina we Serhetabat, Turgundy halkara optiki süýümli aragatnaşyk ulgamlary ulanmaga berildi. Häzirki döwür Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirijisiniň hem-de Türkmenistan, Owganystan, Pakistan elektrik geçirijisiniň hem gurluşygy dowam edýär. Ýurdumyzy senagat taýdan ösdürmek we ykdysadyýetimizi sanly ulgama geçirmek boýunça hem kabul eden maksatnamalarymyza laýyklykda alnyp barylýar. Saglygy goraýyş babatda hem öz wagtynda hem zerur çäreler görüldi. Sebäbi jemgyýetiň saglygy döwletiň berk esasydyr. Şoňa görä-de, biz adamlaryň saglygyny goramak we ömür dowamlylygyny artdyrmak, keselleriň öňüni almak we sagdyn durmuş kadalaryny ornaşdyrmak boýunça hem yzygiderli işleri alyp barýarys. Halkymyň hem şo sanda ýaş nesillerimiziň saglygyny we bagtyýar durmuşyny üpjün etmegiň hem şerti hökmünde bedenterbiýä hem sport örän uly ähmiýet berýär. Biz geçen ýyl Tokio şäherinde geçirilen otuz ikinji tomusky Olimpiýa oýunlarynda gazanan üstünligimize hem örän buýsanýarys. Türkmenistan, parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýyly halkara gatnaşyklar babatda hem şowly boldy. Biz ine dünýäniň ähli hem-de döwletleri bilen dost-doganlyk gatnaşyklaryny pugtalandyrmaga hem uly üns berýäris. Bu gatnaşyklar ynanyşmaga we özara düşünişmäge, dürli ugurlarda açyk hem-de netijeli hyzmatdaşlyga esaslanýar. Ikitaraplaýyn döwletara gatnaşyklar bilen birlikde, Bitarap ýurdumyz iri halkara guramalar, şol sanda Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy, Şanhaý Hyzmatdaşlyk Guramasy, Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygy, Goşulmazlyk Hereketi, Yslam Hyzmatdaşlyk Guramasy hem beýleki abraýly halkara düzümleri bilen köpugurly hem hyzmatdaşlygy işjeň ösdürýär. Şeýlelikde, ozal hem bolşy ýaly, Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasy Berkarar döwletiniň esasy goýujy kadalaryna, anyk aýdylanda bolsa, Bitaraplyk parahatçylygy söýmek, hoşniýetli goňşuçylyk we özara bähbitli hyzmatdaşlyk kadalaryna berk hem laýyklykda amala aşyrylýar. Ýurdumyzda halkara ähmiýetli çäreler hem ýokary derejede geçirildi. Şol çäreleriň arasynda Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň on birinji mejlisine, Merkezi Aziýa döwletleriniň Baştutanlarynyň konsultatiw duşuşygyna hem-de Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň on bäşinji hem-de sammitine aýratyn ähmiýet bermelidir. Parahatçylygy söýüji hem netijeli daşary syýasaty alyp barýan Bitarap döwletimiziň abraý-mertebesi halkara jemgyýetçiliginde yzygiderli ýokarlanýar. Biziň ýurdumyzyň abraýly halkara guramalarynda öňe sürýän köp sanly başlangyçlaryna düşünilýär we olar hem giňden goldanylýar. Şeýlelikde, Bitarap Türkmenistan sebitde parahatçylyk we durnukly ösüşi pugtalandyrmaga, hoşniýetli goňşuçylyk ýagdaýyny döretmäge hem-de hyzmatdaşlyk etmäge uly goşant goşdy we goşmagyny dowam edýär. Bularyň ählisi biziň dünýädäki ornumyzy berkitmäge hem-de Türkmenistanyň halkara abraýyny artdyrmaga ýardam berdi. Hormatly ministr kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar! Umuman, geçen ýyly häsiýetlendirmek bilen, men onuň köp sanly möhüm wakalar hem üstünlikler bilen ýurdumyzyň taryhynda hem-de halkymyzyň hakydasynda hemişelik galjakdygyny ynam bilen aýdyp bilerin. 2021-nji ýyly Türkmenistan, parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany diýen şygar bilen ýurdumyzyň ägirt uly hem tebigy baýlyklaryny peýdalanmak, uly ykdysady mümkinçiliklerini durmuşa geçirmek hem-de milletimiziň ruhy medeni taýdan gülläp ösmegini gazanmak boýunça örän uly işler bitirildi. Hormatly ministr kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar! Men bu barada öň hem birnäçe gezek aýdypdym. Men ýene-de gaýtalamak isleýärin. Biziň gazanan ähli üstünliklerimiz we ýeten sepgitlerimiz diňe alyp barýan syýasatymyzy halkymyzyň giňden goldamagy, durmuşymyzy gowulandyrmak boýunça geçirýän özgertmelerimize işjeň gatnaşmagy netijesinde mümkin boldy. Şoňa görä-de, men Garaşsyz döwletimiziň gazanan uly üstünliklerine öz zähmeti bilen ýardam edenleriň ählisine, ministrlikleriň we pudak edaralaryň ýolbaşçylaryna hem-de ýönekeý zähmetkeşlere tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirýärin. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar! Biz her ýyly belli bir şygar boýunça geçirýäris. Şu ýyl üçin şygarymyzy Halkyň Arkadagly zamanasy diýip. kesgitledi. Bu sözler uly many mazmuny özünde jemleýär. Bu şygar watançylyk ruhumyzy ýokarlandyrmaga, ata Watanymyzy mundanam beýläk-de gülläp ösmegine gönükdirilen taslamalary we maksatnamalary amala aşyrmaga, ykdysady kuwwatymyzy berkitmäge, mähriban halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini has-da gowulandyrmaga ýardam bermelidir. Munuň özi biziň ählimize aýratyn jogapkärçilik hem ýükleýär. Şoňa görä-de, bu şygary iş ýüzünde amala aşyrmak üçin örän köp we tutanýerli zähmet çekmelidir. Ata Watanymyzy üstünlikli ösdürmek üçin bize täze taslamalar, täze pikirler we dolandyryş çözgütleri zerur. Şoňa görä-de, siz köp başlangyçlar bilen çykyş etmeli, işjeň zähmet çekmeli. Biz geljekde hem beýleki hem döwletlerden getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümleriň hem özümizde öndürilýän möçberlerini artdyrmalydyrys. Ýurdumyzyň egsilmez tebigy baýlyklaryny özleşdirip, ägirt uly mümkinçiliklerini netijeli ulanmalydyrys. Şu ýyl ähli ýolbaşçylaryň esasy wezipesi ilatyň ýaşaýşyň hilini gowulandyrmak, girdejilerini artdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek we maýa goýumlaryny hem çekmek bolup durýar. Şeýle hem şanly seneleri, ýagny Konstitusiýamyzyň ýubileýini, Garaşsyzlyk we Bitaraplyk günlerini ýokary derejede belläp geçmelidir. Bu hem şanly seneler döwletligimizi berkitmek üçin örän möhümdir. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar! Ine, siziň bilşiňiz ýaly, biz ine geçen ýylyň başynda 2021-nji ýylyň jemleri boýunça welaýatlarda durmuş, ykdysady we medeni taýdan ähli görkezijiler babat iň ýokary netijeleri gazanan etraplar we etrap hukukly şäherleri kesgitlemek maksady bilen bäsleşik yglan etdik. Ýakynda ýurdumyzyň kärdeşler arkalaşyklarynyň ýolbaşçylygynda ýörite topar hem bu bäsleşigiň jemlerini jemledi. Häzir bu barada hasabat bermek üçin kärdeşler arkalaşyklaryň milli merkeziniň başlygy Durdyýewa söz berýär. Çuňňur hormatlanýan mähriban Prezidentimiz! Siziň öňdengörüjilikli başlangyçlaryňyz bilen ýurdumyzda asyrlara ýaň salýan beýik işler yzygiderli durmuşa geçirilýär. 2022-nji ýylyň Halkyň Arkadagly zamanasy diýen belent şygar bilen atlandyrylmagy tutuş halkymyzyň watançylyk ruhuny belende göterdi. Gahryman Arkadagymyz, Siziň Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzy 2019, 2025-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny üstünlikli amala aşyrmak, ýurdy durnukly ösdürmek, döwrebap tehnologiýalar ornaşdyrylan önümçilikleriň döredilmegini höweslendirmek hem-de ilatyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini yzygiderli gowulandyrmak maksady bilen gol çeken Buýrugyňyza laýyklykda, Welaýatlaryň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriň hem-de Aşgabat şäheriniň etraplarynyň arasynda 2021-nji ýylyň jemleri boýunça welaýatlarda we Aşgabat şäherinde durmuş, ykdysady we medeni taýdan ähli görkezijiler boýunça iň ýokary netijeleri gazanmak ugrunda bäsleşik yglan edildi. Mähriban Arkadagymyz, beýan edilenler bilen baglylykda, bäsleşigiň jemleri barada hasabat bermäge rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Çuňňur hormatlanýan Gahryman Arkadagymyz, Siziň tabşyryklaryňyz esasynda tassyklanan tertip boýunça döredilen topar tarapyndan degişli işler geçirildi. Bäsleşigiň jemleri bilen baglanyşykly geçirilen işlerde ministrlikler, pudaklaýyn dolandyryş edaralary, welaýat we Aşgabat şäher häkimlikleri tarapyndan hödürlenen esasy şu ugurlar boýunça görkezijiler, ýagny Türkmenistanyň Prezidentiniň obalaryň, şäherçeleriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini özgertmek boýunça Milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi, galla we pagta hasylyny ýetişdirmek boýunça şertnamalaýyn borçnamalaryň ýerine ýetirilişi, durmuş-ýaşaýyş maksatly desgalaryň gurluşygy, ilatyň durmuş goraglylygy hem iş bilen üpjün edilişi, Ylymly, bilimli, beden we ruhy taýdan sagdyn nesilleri terbiýelemek, sagdyn durmuş ýörelgelerini ornaşdyrmak meseleleriniň üstünlikli çözülişi, Gahryman Arkadagymyz, Siziň alyp barýan içeri we daşary syýasatyňyzyň wagyz-nesihat edilişi ýaly görkezijiler seljerildi. Bäsleşigiň dowamynda ýurt möçberinde iň ýokary netijeleri gazanan etraplar hem-de etrap hukukly şäherler kesgitlenildi we saýlanyp alyndy. Bäsleşigiň jemlerine laýyklykda, topar Lebap welaýatynyň Dänew etrabyny 2021-nji ýylda ýurdumyzyň iň gowy etraby diýen ady almak ugrundaky bäsleşigiň ýeňijisi diýip yglan etmek hakynda netijä geldi. Hormatly Prezidentimiz Lebap welaýatynyň Dänew etrabyny welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň etrap hem-de etrap hukukly şäherleriň arasynda durmuş-ykdysady, şeýle hem medeni we bilim görkezijileri babatda has uly üstünlikler gazanan etrap hökmünde tassyklamagyňyzy hem-de bäsleşigiň ýeňijisi diýip yglan etmegiňizi Gahryman Arkadagymyz Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Ata Watanymyzy ähli ugurlar boýunça gülledip ösdürip, täze belentliklere tarap alyp barýan Gahryman Arkadagymyz Siziň beýik maksatlaryňyzyň mundan beýläk-de rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýäris. Belent mertebeli Prezidentimiz, Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun! Il-ýurt bähbitli alyp barýan tutumly işleriňiz hemişe rowaçlyklara beslensin, mähriban Arkadagymyz! Hormatly adamlar! Häzir men bäsleşikde ýeňiji bolan Lebap welaýatynyň Dänew etrabynyň häkimligini bir million amerikan dollary möçberde pul baýragy bilen sylaglamak baradaky hem buýruga gol çekjek. Hormatly adamlar! Men ýene-de häzir hem 2022-nji ýylda täze bäsleşigi yglan etmek baradaky hem buýruga-da gol çekdik. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar! Şu günki mejlisimizi jemlemek bilen, biz ata Watanymyzyň özümize bagly bolmadyk kynçylyklara garamazdan, parahatçylygy, howpsuzlygy, durmuş-ykdysady ösüşi gazanmak, halkymyzyň ýaşaýyş hem durmuş derejesini Mundanam beýläk-de gowulandyrmak ýoly bilen ynamly öňe hem barýandygyny doly suratda aýdyp bileris. Hormatly adamlar, men siziň ähliňize berk jan saglygy we uly üstünlikleri, mähriban halkyma bolsa abadançylyk arzuw edýärin. Hormatly adamlar! Häzir bolsa biz arakesme yglan edýäris. Soňra bolsa Halk Maslahatyny dowam ederis. Sag boluň! Gysga wagtlyk arakesmeden soňra Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdan daşary mejlisi öz işini dowam etdi. Gadyrly watandaşlar! Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde çykyş etmek üçin Türkmenistanyň belent mertebeli Prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhamedowa çuňňur hormat bilen söz berilýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar, ata Watanymyzyň özygtyýarly, özbaşdak ösüş ýoluna düşmegi ol biziň halkymyz üçin ykbal kesgitleýji taryhy waka we dünýä bileleşigine täsir eden ýagdaýdyr. Şoňa görä-de, türkmen halkynyň öz Garaşsyz döwletini döretmek baradaky köp asyrlyk arzuw-islegiň 30 ýyl mundan ozal amala aşandygyny, ýurdumyzyň taryhynda hem täze zamananyň başlanandygyny hem doly esas bilen aýdyp bileris. Garaşsyzlyk alnandan soňky çylşyrymly döwre garamazdan, biz demokratik, hukuk hem dünýewi döwlet gurluşyny döretmek hem-de kämilleşdirmek başartdy. Döwlet häkimiýetiniň netijeli gurluşy döredildi. Ýyllarboýy toplanan tejribe arkaly döwlet edaralaryny kämilleşdirmek, milli hem ykdysadyýetimizi yzygiderli döwrebaplaşdyrmak hem amala aşyryldy. Garaşsyz Türkmenistanyň dünýä bileleşigindäki hem orny berkidildi. Özbaşdak ösüşiň ýoluny her gün, her aý we her ýyl aýdyň, şöhratly, taryhy ähmiýetli, syýasy, ykdysady hem-de medeni wakalara baý boldy. Täze Galkynyş we beýik özgertmeler zamanynda hem-de Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe biz giň gerimli durmuş, syýasy we hem ykdysady özgertmeleri amala aşyrdyk. Biziň syýasy taýdan durnukly hem agzybir jemgyýetimizde mähriban halkymyzyň öňünde goýlan wezipeleri ynam bilen amala aşyrdy. Şonuň netijesinde durnukly syýasy, ykdysady hem durmuş ösüşini gazanmagy başardyk. Biz Türkmenistanyň Konstitusiýasyny kabul edip, döwlet gurluşyny kesgitledik. Esasy Kanunymyzda halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadalaryna hem düzgünlerine laýyklykda, dünýä hem-de milli demokratik tejribesi öz beýanyny tapdy. Türkmen halkynyň özboluşly taryhynyň, ruhy-medeni mirasynyň beýanyna öwrülen döwlet nyşanlary, ýagny Döwlet baýdagy, Döwlet tugrasy hem-de Döwlet senasy döredildi. Türkmenistanyň Garaşsyzlygy hem döwlet gurluşynyň esaslary hakyndaky Türkmenistanyň Konstitusion Kanunynda Türkmenistanyň Garaşsyzlygy belent maksatlaryň hatyrasyna türkmen halkynyň öz hakyky milli hem döwletini edinmegiň hem hatyrasyna milletine, jynsyna, sosial hem gelip çykyşyna hem uýýan dinine garamazdan Her bir adam üçin Türkmenistanyň Konstitusiýasynda, adam hukuklarynyň ählumumy Jarnamasynda we halkara hukugynyň beýleki hem kadalarynda göz öňünde tutulan hukuklary we azatlyklary üpjün etmegiň, kanun agalyk edýän ynsanperwer demokratik jemgyýet gurmagyň hem hatyrasyna jar edilýär diýip kesgitlendi. Bu waka ýurduň durmuş-ykdysady ösüşiniň täze belentliklerine tarap yzygiderli hem barýandygyny aýdyň görkezdi. Onuň halkara abraýynyň gyşarnyksyz hem ösýändigini biziň hem alyp barýan daşary hem içeri syýasatymyzyň hem dünýä bileleşiginiň hem doly hem goldaýandygyny subut etdi. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Men häzir Garaşsyzlyk ýyllarynda biziň näme bitiren ähli ägirt uly hem işlerimizi jikme-jik hem agzap durjak däl. Biz Berkarar döwletimiziň döredilmeginiň hem 30 ýyllyk ýubileýine bagyşlanyp, ýakynda geçirilen Halk Maslahatynyň hem mejlisinde bi soraglaryň ählisine hem siziň bilen seretdik. Hem şu ýyllaryň içinde gülläp ösýän döwletimizde mynasyp hem durmuş şertlerini döretmäge tarap uly hem ýol geçildi. Garaşsyz Watanymyz öňki hem çig mal binýady bolan ýurtdan dürli önümleri öndürýän, senagat taýdan kuwwatly hem döwlete öwrüldi. Geçen 30 ýyl türkmen halkynyň ägirt uly, egsilmejek mümkinçiliklerini aýdyň hem beýan edip, giňden hem açyp görkezdi. Ýurdumyzy yzygiderli toplumlaýyn ösdürmek üçin hem berk maddy we hem ruhy binýat döredildi. Jemgyýetimiziň syýasy taýdan durnukly bolmagy we hem agzybirligi netijesinde merdana halkymyz öz öňünde goýan hem belent maksatlaryny üstünlikli amala aşyrdy. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Men häzirki döwürde ählimiziň Garaşsyz döwletimiziň ykbaly we nesillerimiziň geljegi üçin ägirt uly jogapkärçilik hem çekýändigimizi aýratyn bellemek isleýärin. Şoňa görä-de, gazanylan bi üstünliklere garamazdan, mukaddes Watanymyzyň gülläp ösmeginiň hatyrasyna mundanam beýläk-de beýik işleri amala aşyrmak üçin biziň öňümizde örän hem düýpli wezipeler durýar. Şunuň bilen baglylykda, biz geljek 30 ýylda berkarar döwletimizi we onuň institutlaryny ösdürmegiň esasy ugurlaryny kesgitlemelidiris. Meň hem tabşyrygym boýunça Türkmenistany ösdürmegiň esasy ugurlary taýýarlandy. Ine şu gün biz hem bu taryhy maksatnamany hem kabul etmeli. Häzir men bu hem maksatnamada göz öňünde tutulan şol hem beýik işleri aýdyňlaşdyryp durman, olary hem diňe umumylykda beýan etjek. Biz agzybirlikde hem bitewülikde ýurdumyzy ösdürmek boýunça saýlap alan ýolumyzy ynam bilen dowam ederis. Wagtyň synagyndan geçen hem bu ýol mukaddes Watanymyzyň mundan hem beýläk-de gülläp ösmegini üpjün eder. Şeýle hem biz kabul edilen we bellenen maksatnamalary amala aşyrmagyň hasabyna gazanan üstünliklerimizi yzygiderli berkideris. Biziň ýurdumyzyň halkara gatnaşyklary boýunça işläp düzen täze pelsepämizi hem işjeň durmuşa geçirer. Bu pelsepe anyk kesgitlenen syýasy ölçeglere, sagdyn, oňyn hem geljegimize umumy ykrar edilen we hemmelere düşnükli ynsan gymmatlyklaryna esaslanýar. Siziň bilşiňiz ýaly, men bi pelsepäni Dialog, parahatçylygyň kepili diýip hem atlandyrdym. Bütin adamzadyň abadançylygynyň bähbidine. Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygyň çäklerinde biz Müňýyllygyň maksatlaryny durmuşa geçirmegi hem dowam ederis. Şu meselede adamlaryň parahat we erkin durmuşyny üpjün etmek hemişem ilkinji orunda durar. Biziň strategik meýilnamamyz geljekde öňde duran wezipeleri gündelik hem çözmegi talap edýär. Sebäbi dogry bellenen maksatlaryň üstünlige hem getirýändigini durmuş görkezýär. Şoňa görä-de, biz mundan beýläk-de döwletligimizi işjeň ösdüreris we pugtalandyrarys. Biz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň we Mejlisiň ygtyýarlyklaryny hem mundanam beýläk-de kämilleşdireris. Bu bolsa, raýatyň döwlet hem jemgyýetçilik institutlaryna bolan ýokary ynamyny has-da berkitmäge mümkinçilik berer. Munuň üçin dolanyş serişdelerini hemişelik esasda kämilleşdirip durmaly. Şeýle hem, ýurdumyzyň ykdysady ösüşiniň esasy hem şerti hökmünde adam maýasynyň ornuny geljekde ýokarlanmak üçin mümkin bolan ähli işleri etmeli. Hem şoňa görä-de, adam maýasynyň hilini kesgitleýän pudaklaryň netijeli hem işlemi möhüm mesele bolmalydyr. Biz ösüşiň täze nusgasyny döredýäris. Bu bolsa türkmenistanlylaryň durmuşynyň hem ýokary ölçeglerini üpjün eder. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Döwletimiziň ýokary hilli ýaşaýyş jaýlarynyň halkymyza elýeterli bolmagy üçin ähli tagallalary etjekdigini men hem aýratyn bellemek isleýärin. Mundan başga-da, sanly ulgamyň mümkinçiliklerini durmuşa hem has giňden ornaşdyrylar. Döwrüň talabyna görä, biz halkymyz üçin akylly jaýlary hem şäherleri hem gurmagy dowam ederis. Ahal welaýatynyň täze hem dolandyryş merkezi bolan Aşgabat sitide gurlan ilkinji şeýle jaýlary biz öňi bilen öz raýatlarymyza bereris. Şeýlelikde, geljekde her bir maşgalanyň aýratyn öýi ýa-da hem jaýy bolar. Hormatly mejlise gatnaşyjylar! Ine, biziň hem daşary syýasatymyz, Bitarap döwlet hökmünde Türkmenistanyň Konstitusiýasyna, Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygy hakyndaky Konstitusion Kanunyna we hem Türkmenistanyň daşary syýasatynyň Konsepsiýasyna, şeýle hem beýleki hem kanunçylyk namalaryna hem esaslanýar. Bu syýasat bolsa, bütin adamzat dünýäsini hem gatnaşyklary kämilleşdirmege çagyrýan nusgalyk syýasatydyr. Bitaraplyk biziň syýasy doktrinamyzdyr. Biz hem deňhukuklylyk we özara hem hormatlamak esasynda ähli daşary ýurtly hem hyzmatdaşlarymyz bilen oňyn halkara hem gatnaşyklaryny mundan hem beýläk-de hem ösdüreris. Biziň ýurdumyz dünýä syýasatynda halkara abraýyndan jedelsiz peýdalanýan jogapkärli we ygtybarly hyzmatdaş hökmünde ykrar edildi. Hem şunuň bilen baglylykda, dünýäniň ählumumy meseleleri çözülende, Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistanyň ähmiýetli orny mundanam beýläk-de ýokarlanylmalydyr. Bu bolsa Berkarar Watanymyzyň halkara abraýyny has-da hem artdyrar. Hormatly maslahata gatnaşyjylar! Näme geljekde ýurdumyzda innowasion hem häsiýete esaslanýan milli ykdysadyýetimizi diwersifikasiýa ýoly bilen ösdürmäge hem gönükdirilen özgertmeler dowam etdiriler. Ine, biz öňdebaryjy hem tehnologiýalary önümçilige hem giňden hem ornaşdyrarys. Täze ykdysady hem gatnaşyklary emele getireris. Bu bolsa ykdysady strategiýanyň täze kadalaryna geçmegi, döwletimiziň makroykdysady hem syýasatyny döwrebap ýagdaýa getirmegi üpjün eder. Şeýlelikde, ýurdumyzyň ösüşiniň ýaşaýyş-durmuş hem soragyna gönükdirilen innowasion nusgasy kämilleşdiriler. Innowasion tehnologik ösüş esasynda hem ykdysadyýetimizi diwersifikasiýa arkaly ösdürmek, ýokary tehnologiýaly önümçilikleriň hem hasabyna ählumumy bäsleşige ukyplylygyň hem döredilmegini üpjün eder. Hem şu maksat bilen, milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklary hem ýokary hünärli işgärler bilen hem üpjün edilmelidir. Mundan başga-da, ykdysadyýetiň täze pudaklary dörediler we has hem ösdüriler. Geljekde ýokary hem ekologiýa taýdan arassa tehnologiýalara esaslanýan gaýtadan işleýän önümçilik hem pudaklaryny ösdürmäge-de hemmetaraplaýyn ýardam berler. Bu bolsa, ýurdumyzyň dünýä ykdysadyýetinde hem barha artýan ornuny üpjün etjek eksport mümkinçiligiň möçberini has hem artdyrmaga hem şert döreder. Geljegiň hem meýilnamalary barada aýtmak bilen, men siziň ünsüňizi býujet syýasatymyzy kämilleşdirmegi hem dowam etmäge hem çekesim gelýär. Munuň özi döwletiň serişdelerini geljegi uly bolan umumymilli taslamalarda hem jemlemäge-de mümkinçilik berer. Bu ugurda salgyt hem syýasatyny mundan hem beýläk-de kämilleşdirmek hem dowam etdiriler. Biz salgyt hasabatyny ýönekeýleşdirmelidiris we hem azaltmalydyrys. Salgyt syýasatynyň höweslendirmegi öndürilýän önümleriň we daşarky hem bazarlara eksportyň hem ösüşini üpjün eder. Hormatly mejlise gatnaşyjylar! Garaşsyz döwletimiz milli ykdysadyýetimiziň hem hereketlendiriji güýçlerinden biri bolan telekeçiligi geljekde hem hemmetaraplaýyn goldar. Hem şonuň bilen birlikde, ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny artdyrmak maksady bilen, innowasion ýagdaý üçin ähli amatly hem şertler dörediler. Şeýlelikde, biz köp girdeji alarys we maýa goýumlary öz wagtynda gaýtaryp bileris. Geljekde bazar gatnaşyklarynyň hem täze ugurlary kesgitlenip, ykdysady hem ösüşiň mümkinçilikleri dörediler. Biz innowasiýalara esaslanýan işewürligiň täze görnüşleri bolan iri kompaniýalaryň döredilmegini hem goldamalydyrys. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Türkmenistan energiýa serişdelerini dünýä bazaryna ibermekde özüniň öňdeligini berkitmegi dowam eder. Şu maksat bilen, nebit-gaz pudagyny diwersifikasiýa ýoly bilen ösdürmek dowam etdiriler. Bu bolsa, nebiti hem gazy gaýtadan işlemäge ýöriteleşdirilen häzirki zaman toplumlarynyň hem gurluşygyny göz öňünde tutýar. Täze känleri, şol sanda Hazar deňziniň türkmen bölegindäki ýataklary we Galkynyş känini senagat taýdan özleşdirmegi hem çaltlandyrmagy aňladýar. Bu barada men hem ýylyň başynda ýurdumyzyň welaýatlarynda amala aşyran iş saparlaryň hem dowamynda hem aýtdym. Saparyň hem netijeleri boýunça men ýurduň nebit-gaz toplumyny mundan hem beýläk-de ösdürmek hem maksady bilen bu topluma hem goşmaça serişdeleri hem bermek barada hem karara geldim. Eýsem, bu nämäni aňladýar? Munuň özi Berkarar döwletimiziň Garaşsyzlyk ýyllarynda ykdysady hem maliýe tarapyndan nähili hem ösendigini görkezýär. Pudaklaryny ösdürmek üçin hem öz maýa goýumlaryny hem goýmaga ukyply bolan kuwwatly döwlete hem öwrülendigini subut edýär. Sanly tehnologiýalaryň hem gerimini, hususan-da, 3D usullaryny ulanmagyň hasabyna giňeltmek möhümdir. Nebit-gaz hem pudagyny mundan hem beýläk-de diwersifikasiýa ýoly bilen ösdürmek üçin şu hem wezipeler göz öňünde tutulýar. Ýagny, Türkmenistan, Özbegistan, Gazagystan, Hytaý gaz geçirijisiniň kuwwatyny tapgyrlaýyn artdyrmak, Bagtyýarlyk käniň hem çäklerinde täze ýataklary işe girizmek, amala aşyrylýan taslamalaryň daşky hem gurşawa täsirine baha bermek boýunça hem işleri durmuşa geçirmek, uglewodorod çig malyny. gaýtadan hem işlemäge hem şo sanda nebit-himiýa, gaz-himiýa, himiýa pudaklaryna we elektrik energetikasyna degişli ýöriteleşdirilen iri senagat hem desgalaryny gurmak. Harytlyk gaz öndürýän zawodlary gurmak, gaz basyş enjamlaryny gurmak, nebitiň we gazyň hem-de beýleki tebigy serişdeleriň täze gatlaklaryny hem ýüze çykarmak üçin geologiýa gözleg hem işlerini giňeltmek. Ýurdumyzyň belli känleriň çäklerinde gözleg guýularyny geofiziki taýdan barlamak hem burawlamak. Özleşdirilen nebit-gaz hem ýataklarynda nebitiň we gazyň çykaryşyny amatly ýagdaýa getirmek üçin täze üç D meýdan seýsmiki toplumlaryny hem-de geljekde dört D gözegçilik hem tehnologiýalaryny ornaşdyrmaga hem mümkinçilik berjek programma üpjünçiligini işläp taýýarlamak. Nebitgaz känleriniň ulanyş hem guýularynyň önüm berijiligini ýokarlandyrmaga ýardam edýän hem täze tehnologiýalary ornaşdyrmak, buraw işlerini çaltlandyrmak, Ýokary netijeli iň täze we ekologiýa taýdan arassa tehnologiýalar hem-de nou-haular esasynda işleýän, ylmy köp talap edýän hem önümçilikleri döretmek boýunça işleri dowam etmek. Ýurdumyzyň her bir welaýatynda täze gaz-himiýa toplumlaryny, şol sanda polietilen, polipropilen, kauçuk we polistirol, poliwinilasetat, metanol öndürýän toplumlary gurmak, dokma pudagy üçin sinteziki süýümleri öndürmek meýilleşdirilýär. Näme ýokarda agzalan wezipeleri hem amala aşyrmagyň hasabyna gaz pudagynda çig maly çykarmakdan hem gaýtadan işlemekden ýokary hem goşulan bahasy bolan önümleri öndürmäge hem ýerlemäge çenli doly önümçilik halkasy dörediler. Şeýle hem biz Türkmenbaşydaky nebti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny hem-de Seýdiniň nebti gaýtadan işleýän zawodyny ösdürmegiň hem konseptual strategiýasyny taýýarlamalydyr. Dünýä bazarlarynda hem ýokary islegden peýdalanýan nebit önümleriniň hem görnüşlerini giňeltmelidir. Uglewodorod däl ugurlar, mysal üçin, wodorod ýangyjy we bio ýangyç ýaly ugurlar hem ösdürilmelidir. Hormatly mejlise gatnaşyjylar! Ekologiýa diplomatiýasyny mundan beýläk-de wagyz etmek biziň üçin bir örän möhüm hem soraglaryň biri bolup durýar. Biz bu ugurda halkara guramalar bilen işjeň hem netijeli hyzmatdaşlygy alyp bararys. Ine, şu ugurda Gaaga konwensiýasyna laýyklykda alnyp barlan işler hem biziň üçin möhümligine galar. Biz geljekde suw aýawly hem peýdalanmak, daşky hem gurşawy goramak hem sagdynlaşdyrmak, howanyň üýtgemegine hem ählumumy maýyllaşma, uýgunlaşmak soraglary boýunça döwletara gatnaşyklaryny hem ösdüreris. Çölleşmä garşy göreşmek. Ýerleriň melioratiw ýagdaýyny gowulandyrmak. Çäkleri hem bagy-bossanlyga öwürmek boýunça-da hem zerur işleri geçireris. Aral deňizi bilen bagly soraglary hem çözmek hem öz möhümdigini ýitirmeýär. Mundan başga-da, energiýanyň alternatiw we dikeldilýän görnüşlerini öndürmek mundan hem beýläk-de hem ösdüriler. Gün we ýel energiýasyny öndürýän tehnologiýalar hem önümçilige işjeň ornaşdyrylar. Ine, şoňa görä-de, alternatiw hem ýaşyl energetika tehnologiýalaryna goýulýan maýa goýumlaryň möçberleri artdyrylar. Biz ekologiýanyň täze ölçeglerine laýyklykda energiýa serişdelerini gaýtadan işlemek we iň täze tehnologiýalara alyşmak babatdaky hyzmatdaşlygy hem ösdürmegi dowam ederis. Şeýle hem, Maýdarlary ýurdumyza önüm çykarýan we hem gaýtadan işleýän iň täze tehnologiýalary ibermek hem şertlerinde çekeris. Ähli önüm öndürýän kärhanalar diňe ekologiýa taýdan zyýansyz önümçilikleri ornaşdyrmagy dowam eder. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Geljek üçin öňde duran wezipeler barada durup geçmek bilen, men Türkmenistanyň energetika, ulag, agrar pudagy, tebigy serişdeleri gaýtadan işlemek ýaly adaty hem ugurlarda ählumumy bäsleşikde artykmaçlygyny berkitmegi we giňeltmegi dowam hem etjekdigimizi aýtmak isleýärin. Biz oba hojalygyny düýpli özgertmegi hem dowam ederis. Netijede, Türkmenistan azyk önümlerini beýleki hem döwletlerden getirýän däl-de, tersine bu önümleri beýleki hem döwletlere iberýän ýurda öwrüler. Biz täze tehnologiýalary ornaşdyrmagyň hasabyna ekinleriň hasylyny has hem ýokarlandyrarys. Maldarçylyk pudagynda hem täze ylmy, tehnologik we dolandyryş hem babatda gazanylan üstünlikleri hem ornaşdyrmak göz öňünde tutulýar. Şeýle hem suw üpjünçilik soraglaryny çözmegiň öňdebaryjy ylmy hem tejribesi-de düýpli öwreniler. Şoňa görä-de, ýerasty suwlary çykarmagyň hem netijeli peýdalanmagyň häzirki zaman tehnologiýalaryny ornaşdyrmak dowam etdiriler. Çyg saklaýan tehnologiýalara toplumlaýyn geçmek hem işi alnyp barlar. Dänäni we beýleki oba hojalyk önümlerini eksport etmekde hem ýurdumyzyň uly agrar mümkinçiligi hem durmuşa geçiriler. Oba hojalygyny özgertmäge hem innowasion usullar hem telekeçiligiň mümkinçilikleri mundanam beýläk-de çekiler. Oba ilatynyň ýaşaýşynyň hem durmuş ykdysady derejesini ýokarlandyrmak üçin zerur bolan hem çäreler görler. Ýurdumyzyň azyk garaşsyzlygyny mundanam beýläk-de berkitmek, öndürilýän önümleriň hem hilini gowulandyrmak, görnüşlerini artdyrmak üçin köp işler amala aşyrylar. Önümçiligiň ähli görnüşleri we hem önümleri hemişe ekologiýa talaplaryna laýyk geler. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Men ine geljege hem nazar aýlamak bilen, älem hem giňişligini barlamak babatda hem başlan işlerimizi dowam hem etjekdigimizi aýtmak isleýärin. Şeýle hem dünýäniň sanly ulgam giňişligine işjeň hem gatnaşmagymyzy dowam ederis. Halkara bazarlarynda önümlerimiziň bäsdeşlik ukybyny ýokarlandyrarys. Innowasion barlaglary ornaşdyryp, täze tehnologiýalary dörederis. Men 2020-nji ýylda dünýäniň ähli ilatynyň 63 göteriminiň internetden peýdalanandygy baradaky hem maglumaty okadym. Şolaryň arasynda hem ýurdumyzyň ilatyna aýratyn orun degişlidir. Geljekde halkara elektrik aragatnaşygy hem birleşigi bilen hyzmatdaşlygy giňeldip, biz internetden peýdalanyjylar üçin hem has köp mümkinçilikleri dörederis. Hormatly maslahata gatnaşyjylar! Hem geljekde biz bilim, ylym we saglygy goraýyş ulgamlarynda özgertmeler hem gyşarnyksyz dowam eder. Munuň özi innowasiýalaryň hem ornuny düýpli artdyrýan tehnologik özgertmeleriň hem täze akymyna öwrüler. Bellenen maksatlary hem üstünlikli durmuşa geçirmek üçin bize hem şu wezipeleri hem ýerine ýetirmek zerurdyr. Ýagny, ýokary tehnologiýaly hem pudaklar toplumyny döretmek we ylmy köp talap edýän hem önümleriň hem dünýä bazarlarynda tutýan ornuny giňeltmek. Öňdebaryjy ylmy-barlag işleri, Ýokary tehnologiýalar hem bilim hyzmatlary esasynda Türkmenistanyň dünýädäki öňdebaryjy hem innowasion ornuny gazanmak. Senagat ykdysadyýetini hem häsiýetli bolan köpçülikleýin bilim ulgamyndan hemmeler üçin üznüksiz senagatlaşdyran bilim, innowasion, durmuş ykdysadyýetine niýetlenen ykdysadyýeti hem döretmek üçin zerur bolan ulgama geçmek. Düýpli düwme tehnologik taýdan döwrebaplaşdyrmak esasynda ýokary hilli bilim we saglygy goraýyş hem hyzmatlaryna elýeterligi üpjün etmek. Saglygy goraýyş ulgamynda, ine, biz geçen ýyllarda gazanan hem üstünliklerimizi göz öňünde tutmalydyr. Hyzmatdaşlarymyz bilen bilelikdäki hem tagallalarymyz arkaly koronawirusyň hem genomyny öwrenmek boýunça hem Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasynyň ýörite maksatnamasyny hem-de ýiti öýken sowuklanmasyna garşy hem göreşmek boýunça hem BMG guramanyň köptaraply hem usullaryny işläp düzmelidiris. Geljekde Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasynyň hem ýiti ýokanç keselleri bejermek, olaryň öňüni almak boýunça usulyýet merkeziniň hem-de epidemiologiýa, wirusologiýa hem bakteriologiýa boýunça Merkezi Aziýa sebit merkeziniň işini ýola goýmak hem möhümdir. Biz ýurdumyzda ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlaryny almak üçin ähli zerur hem şertleri dörederis. Ulag lukmançylygy hem çalt depginler bilen ösdüriler. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Geljekde milli hem medeniýetimize möhüm orun bermegi dowam ederis. Sebäbi medeniýetimizde merdana halkymyzyň ruhy hem kökleri jemlenendir. Däp-dessurlarymyzyň we medeniýetimiziň ähli babatda köp dürlüligi hem beýikligi milletimiziň genetiki gaznasydyr. Şoňa görä-de, geljekde biziň esasy wezipämiz hem milli medeniýetimiziň bahasyna ýetip bolmajak mirasyny toplamak, abat saklamak, öwrenmek hem wagyz etmek bolmagynda galýar. Ýeri gelende men dutar ýasamak senetçiligimiziň, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sungatymyzyň ÝUNESKO-nyň Adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girilmegi mynasybetli sizi we siziň üstüňiz bilen mähriban halkymy ýene bir gezek hem tüýs ýürekden gutlaýaryn. Şunuň bilen baglylykda, biz milletimiziň taryhy aň hem düşünjesini kämilleşdirmek boýunça hem işlerimiz mundan hem beýläk hem dowam eder. Şeýlelikde, ylmy, bilimi, saglygy goraýşy, medeni hem gymmatlyklary giňden ýaýmak hem-de şu ugurlarda işjeň hyzmatdaşlyk etmek biziň ylym, bilim, lukmançylyk we medeni diplomatiýamyzyň geljekde hem baş esasy usullary bolar. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Meň ýokarda aýdylanlarymyň ählisi ata Watanymyzy ösdürmegiň hem geljegi baradaky hem garaýyşlarymdyr. Bu täze syýasy ugrumdyr. Şoňa görä-de, biz geljekde hem maksada okgunly hem ruhubelent zähmet çekeris. Bu ugurda men esasy umydy ýaşlarymyza baglaýaryn. Sebäbi ýaş nesiller biziň ähli umyt-arzuwlarymyzy geljekde amala aşyrmaly. Biziň häzirki döwürde amala aşyrýan işlerimiz ýaşlarymyz üçin hem edilýär. Olaryň köpüsi Garaşsyz hem Watanymyz bilen ýaşdaş. Ýakyn wagtda olar eziz Diýarymyzyň hem kämil raýatlary bolarlar. Biziň bellän wezipelerimiz hem işjeň durmuşa geçirmäge gatnaşarlar. Şeýle hem Garaşsyz döwletimiziň hem geljekki ösüş ýoluny hem olar kesgitlemelidir. Ýaşuly nesiller hem dogry ýol bilen gitmekde we hem Watany söýmekde ýaş nesillere ýardam bermelidir. Biziň ýaşlarymyz ýaşuly nesillerden görelde almalydyr. Biziň şöhratly ata-babalarymyzyň ýaş nesilleri terbiýelemäge uly üns berendigini hem aýratyn bellemek isleýärin. Olaryň köp asyrlar geçip, biziň hem günlerimize gelip ýeten parasatly sözleriniň örän uly manysy bar. Ýaş nesilleri terbiýelemekde ulularyň göreldesi, nesilleriň ýörelgesi. Şägirt halypadan ozdurmasa, kär ýiter. Atalaryň ýoly, altyn ýol. Ony söýen Watany söýer. Nesilleriň gaýraty, iliň, günüň myrady ýaly nakyllaryň ähmiýeti örän uludyr. Häzirki agzan nakyllarymyzyň manysy geljek nesiller üçin durmuş ýörelgesine öwrülmelidir. Bi nesiller biziň gazanan üstünliklerimizi we ýeten sepgitlerimizi has-da artdyrmalydyr. Olar has ähmiýetli belentliklere ýetmelidir. Garaşsyz hem Watanymyzyň at-abraýyny has-da belende götermelidir. Hormatly adamlar! Näme, döwrüň geljekde dünýä ýaşlaryň öňünde goýjak wezipeleri, gürrüňsiz, türkmen ýaşlaryňkydan hem aýry bolmaz. Bu bolsa, sanly ulgamy ornaşdyrmak we onuň hem mümkinçilikleri, tehnologiýalary hem ele almagyň hem endiklerdir başarnyklary ýaly soraglara degişlidir. Men türkmen ýaşlarynyň hem bu wezipeleri çözmekde hem uly işleri hem bitirjekdigine ynanýaryn. Biziň geljegimiz hem ýaşlar bilendir. Ýaş nesilleriň paýyna geljekde düşýän möhüm jogapkärçiligi biz Garaşsyz Watanymyzyň Döwlet senasynda täsirli beýan etdik. Muny Döwlet senasyndaky şeýle setirler hem tassyklaýar. Harasatlar almaz, syndyrmaz siller. Nesiller döş gerip, gorar şanymyz. Ne hormatly adamlar bi setirler türkmen döwletiniň hem geljeginiň ýaşlarymyza, biziň hem nesillerimize we olaryň mukaddes Watanymyzyň ykbaly üçin jogapkärçiligine hem baglydygyna ýene bir gezek hem hormatly adamlar şaýatlyk edýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar! Alyp barýan oňyn syýasatynyň netijesinde biz zehinli ýaşlaryň hem neslini kemala getirdik. Bu bolsa bizi adam mümkinçiliklerimizi gorap saklamaga we berkarar Watanymyzyň gülläp ösmek ýolundan. öňe gitmegini hem dowam etmäge örän uly mümkinçilik berýär. Şoňa görä-de, biziň ýaşlarymyz okap, täze bilimleri ele almalylar. Has hem täze endikleri hem öwrenmeliler. Bilimler we tehnologiýalary durmuşa başarjaň hem netijeli ulanmagy başarmalylar. Biz bolsa munuň üçin ähli mümkinçilikleri döretmegi, iň bir amatly hem şertleri üpjün etmegi dowam ederis. Şäher hem oba ýaşlary iş bilen doly üpjün ederis. Biziň ýaşlarymyz giň gerimli halkara ylmy hem barlag taslamalaryna işjeň gatnaşmalydyr. Muň özi ýaş alymlarymyzyň tagallalarynyň strategik innowasion ugurlar boýunça daşary ýurt ylmy-barlag birleşikleri bilen goşulmagyna-da mümkinçilik berer. Biziň täze syýasy we ykdysady ugrumyz ýaşlara oňat bilim bermäge, diýmek, has mynasyp geljegi üpjün etmäge gönükdirilendir. Ýaşlar biziň geljege bolan ähli umyt arzuwlarymyzyň amala aşmagydyr. Ata Watanymyzyň hem buýsanjy hem-de üstünlikleridir. Türkmenistanlylaryň täze nesli, täze ösüş ugrunyň hem hereketlendiriji güýjüne öwrülmelidir. Olar öz nesliniň hem jogapkärli hem gujur-gaýratly, örän sowatly hem-de sagdyn hem wekilleri bolarlar. Biziň ýaşlarymyz öz ata-babalarynyň däplerini dowam edip, häzirki bazar ykdysady hem şertlerinde işlemäge taýýar bolar. Bütin dünýäde uly abraýy bolan hem parahat hem gülläp ösýän ýurdunyň hakyky hem watançylaryna öwrüler. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Biziň alyp barýan ähli işlerimiz we tagallalarymyz geljekde hem türkmenistanlylaryň abadan durmuşda ýaşamagyna gönükdiriler. Garaşsyz döwletimiziň her bir raýaty öz topragynyň eýesidigini hem duýmalydyr. Biz ýurdumyzyň raýatlary üçin ýokary derejeli ýaşaýşy döretmek we ähli amatly şertleri üpjün etmek boýunça hem işimizi dowam ederis. Munuň özi geljek ýyllaryň örän beýik hem üstünlikleriň hökman hem biri bolar. Hormatly adamlar, eziz watandaşlar! Siziň bilşiňiz ýaly, on bäş ýyl mundan ozal, 2007-nji ýylyň on birinji fewralynda Ýurdumyzda Türkmenistanyň Prezidentiniň saýlawlary geçirilipdi. Şol saýlawlarda mähriban halkymyz örän uly ynam bildirip, meni döwletimiziň iň ýokary wezipesine saýlady. Bi belent ynamy 2012-nji, 2017-nji ýyllarda geçirilen ählihalk saýlawlarynda hem örän aýdyňlygy bilen hem duýdum. Agzybir halkymyzyň şeýle belent ynamy hem ýakyn goldawy netijesinde bu ýyllarda biz Döwlet adam üçindir diýen ýörelgämizi öňe sürmek bilen, täze ösüş ýolunda örän möhüm ädimleri ätdik. Giň gerimli maksatnamalary, halkara derejeli iri taslamalary hem durmuşa geçirdik. Bu işler Garaşsyz ösüşiň täze belentliklerine ýetmäge, halkymyň ýaşaýyş hem durmuş derejesini has-da ýokarlandyrmaga, ýurdumyzyň ykdysady hem kuwwatyny artdyrmaga, Watanymyzyň halkara abraýyny has-da belende götermäge gönükdirildi. Merdana watandaşlarymyzyň işjeň gatnaşmagynda bu ugurdaky maksatlarymyzy üstünlikli amala aşyrdyk we amala aşyrýarys. Şeýlelikde, men Türkmenistanyň Prezidentiniň ýokary we örän jogapkärli wezipesinde indi 15 ýyl bäri işläp gelýärin. Hormatly adamlar, şol bir wagtda men Türkmenistanyň Ministr Kabinetiniň Başlygy, Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň Başlygy, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň hem Başlygy wezipelerini ýerine ýetirýär. Hormatly adamlar! Bilşiňiz ýaly, men iki ýyl mundan ozal pygamber ýaşyny arka atdym. Hormatly adamlar! Bu gün bolsa özüm babatda hem ýönekeý bolmadyk netijä gelendigimi beýan edip, ony hem siziň bilen maslahatlaşmak isleýärin. Men ýurdumyzy ösdürmegiň täze tapgyrynda, döwlet dolandyryşynda häzirki zamanyň ruhy şertleri, ýokary hem talaplary esasynda kemala gelen ýaş ýolbaşçylara ýol bermegi makul bilýärin. Özümiň toplan hem uly durmuş hem-de syýasy tejribäm bolsa mundan beýläk Halk Maslahatynyň Başlygy hökmünde hem bu ugra gönükdirmegi maksat edinýärin. Ýaňy hem belläp geçişim ýaly, biz diňe bir geljegimizi däl, eýsem, şu günümizi hem ýaşlar bilen baglanyşdyrýarys. Her bir döwletiň beýikligi onuň hem ýetişdirip, öňe çykaryp bilen nesilleri bilen hem kesgitlenýär. Hem şu günki günde döwrebap, ylymly, bilimli, giň hem dünýägaraýyşly, watansöýüji ýaşlarymyz ähli ugurda ýüki öz üstüne alýar. Olar milli mirasymyza sarpa goýmak bilen, köpugurly hem çalt özgerýän häzirki zamanyň ýokary talaplaryna mynasyp hötde gelip bilýändikleri bilen hem tapawutlanýarlar. Ýaşlar döwletimiziň şu güni we geljegidir. Ýaşlar biziň başyny başlan işlerimizi mynasyp hem dowam etdirijilerdir. Ýaşly nesliň aň-paýhasy, baý tejribesi bilen ýaşlaryň hem gujur-gaýratynyň utgaşan ýerinde bolsa, ýetilmejek maksat, gazanylmajak hem sepgit ýokdur. Hormatly adamlar! Eziz Watanymyzyň ýeke-täk hem bolşy ýaly, şu Watandaky ykbalymyz, geljegimiz hem bitewüdir. Biziň hemmämizi bir mukaddes duýgy birleşdirýär. Ol hem mähriban ýurdumyza, il-halkymyza çäksiz söýgüdir. Biziň ählimizi hem bir belent maksat birleşdirýär. Ol hem nirede, haýsy wezipede bolaňda hem ähli ukyp-başarnygyň, zehiniň, zähmetiň bilen mukaddes Watanyň ösüşine goşant goşmak, ýürek yhlasyň bilen halka hyzmat etmek maksadydyr. Halka gulluk etmek, Haka gulluk etmek. Hormatly adamlar, men bütin ömrümiň manysyny eziz Watanymyza, mähriban halkymyza hyzmat etmekde hem görýärin. Döwlet Baştutanynyň jogapkärli wezipesinde işlemek bilen, ýurdumyzy ösdürmekde el-ele berip gazanan bu uly üstünliklerimiz üçin ähli hem watandaşlarymyza tüýs ýürekden hem sagbolsun aýdýaryn. Eziz watandaşlar, mundanam beýläk-de mähriban Watanymyz, merdana halkymyz, nesilleriň abadan durmuşy hem beýik ykbaly üçin yhlasymy gaýgyrmajakdygymy hem eziz watandaşlar, hormatly adamlar, ýene-de ençeme gezek sizi ynandyrýaryn. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Siziň bilşiňiz ýaly, biz Garaşsyzlyk döwründe döwletimiziň ösüşiniň her bir tapgyryna hem at berýäris. Ine, soňky ýyllarda ýurdumyz ösüşiniň döwürlerini, täze Galkynyş hem beýik özgertmeler zamanasy hem-de Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni üstünlikli durmuşa geçirdi. Belli döwürleriň her biri biziň taryhymyzda öçmejek hem yz galdyrdy. Biz ata Watanymyzyň ösüşiniň indiki döwrüni nähili atlandyrmaly? Elbetde, her birimiziň mähriban halkymyza, mukaddes Watanymyza, Öz öňümizde goýan belent maksatlarymyza we ýeten täze belentliklerimize egsilmez söýgimiz bilen gönden-göni hem baglydyr. Ýakyn ýyllarda Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistanyň dünýäniň iň bir gülläp ösýän ýurtlarynyň birine öwürmek üçin ähli esaslar we mümkinçilikler bar. Häzirki döwürde türkmen döwleti öz halkyň geljeginiň hatyrasyna ösüşiň hem şeýle belentliklerine tarap ynamly barýar. Biz hem bu ugurda işjeň tagallalary ederis. Şu belent maksatlara laýyklykda, Watanymyzy ösdürmegiň geljek döwrüni Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy diýip atlandyrsak, onda örän hem ýerlikli bolar diýip, hormatly adamlar pikir edýär. Eziz watandaşlar, hormatly adamlar! Goý, biziň Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyz mundanam beýläk-de ilerlemegiň, özbaşdaklygyň we gülläp ösmegiň ýoly bilen öňe gitmegini dowam etsin! Goý, biziň merdana halkymyz hemişe bagtyýar we abadan durmuşda ýaşasyn! Köp sag boluň! Hormatly adamlar, eziz watandaşlar, ine biziň aramyzda Halk Maslahatynyň bir agzasy bar. Gurbannazar Ataýew häsiýet boýunça örän asylly. Bu adam elmydama il-günümize, jemgyýetimize örän berlen adam. Şonuň üçin şol nukdaýnazardan biz oňa Hormatly il ýaşulusy diýen ady dakmak hakynda karara geldik. Geliň-de, biz oňa hormatly ady gowşuralyň. Mähriban alym, lukman Arkadagymyz şu gün maňa ujypsyz eden işime uly baha berdiňiz. Men hakykatdan hem muňa bir garaşmadym, edil bir duýdansyz. Bi diňe maňa berlen baha diýip hasap edemok, mähriban Arkadagymyz. Men saglyk ulgamynda 50 ýyldan gowrak zähmet çekýän. Şonuň üçin hem Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň hemme işgärlerine siziň şuň ýaly edýän hormatyňyz diýip düşünýän. 1995-nji ýylyň On ikinji dekabrynda ilkinji gezek Döwlet maksatnamasy, Saglyk maksatnamasy kabul edildi. Şonda-da mähriban Arkadagymyz şoňa gatnaşyp, özi düzdi şony. Şoň maňa-da bile işleşmek mähriban Arkadagymyz miýesser etdi. Bir meň üçin-ä bir iň mähriban hem bile işlämsoň bir has Ýakyn mähriban Arkadagymyz, biz näme Halk Maslahatynyň agzasy bolup, siziň alyp barýan saglyk ulgamynda edýän işleriňizi halkyň arasynda elmydama wagyz edip ýörüs. Onam inşallah indi edersem. Hormatly Arkadagymyz, belent başyňyz aman bolsun, elmydama dileg edýäs şony, janyňyz sag bolsun, tutumly işleriňiz elmydama rowaç bolsun, mähriban Arkadagymyz! Siz barada elmydama saglyk ulgamynyň işgärleri iň gowy arzuwlaryny aýtdylar, şonam size ýetirýän. Sag boluň. Arkadaga şöhrat! Ýurdumyz üçin uly ähmiýetli çözgütleriň kabul edilýän Halk Maslahatynyň mejlisiniň arakesme wagtynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygynyň orunbasary Babaýewiň başlyklygynda guramaçylyk toparynyň maslahaty geçirildi. Oňa Aşgabat şäheriniň hem-de welaýatlaryň wekilleri, döwlet düzümleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň hem-de syýasy partiýalaryň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Maslahatyň barşynda mejlisiň gün tertibine girizilen meseleler boýunça pikir alyşmalar boldy we milli Liderimiziň taryhy çykyşynda öňe sürlen başlangyçlara hem-de 2022-nji, 2052-nji ýyllarda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyna we onda kesgitlenilen wezipeleri ýerine ýetirmegiň möhüm ugurlaryna aýratyn üns berildi. Bellenişi ýaly, şan-şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan gadymy milli däp-dessurlar Türkmenistanda häzirki döwürde mynasyp dowam edýär. Hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda ýurdumyzda ýaýbaňlandyrylan demokratik özgertmelere hil taýdan täze itergi berildi. Milli Liderimiziň başyny başlan oňyn syýasy strategiýasynyň ileri tutulýan meseleleri bi strategiýanyň Döwlet adam üçindir diýen baş şygarynda öz beýanyny tapýar. Maslahata gatnaşyjylar ýurdumyzyň ähli sebitleriniň wekilleriniň çykyşlarynda beýan ediljek teklipleri ara alyp maslahatlaşdylar. Şunuň bilen baglylykda, Arkadag Prezidentimiziň jogapkärli wezipelere Watanymyzyň hem-de halkymyzyň ykbaly üçin jogapkärçiligi öz üstüne almaga ukyply ýaş ýolbaşçylary çekmek barada beýan eden pikiriniň wajypdygy bellenildi. Ýaşuly nesil bi başlangyjy doly goldaýar. Şol başlangyçda bolsa döwürleriň aýrylmaz arabaglanyşygyny hem-de nesilleriň dowamatlylygyny alamatlandyrýan halypaçylyk ýörelgeleriniň asylly däpleri öz beýanyny tapýar. Soňra Halk Maslahatynyň mejlisi öz işini dowam etdi. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Näme biz ýurdumyzyň geljekki ösüş döwrüni Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy diýip atlandyrdyk. Ine şoň esasynda hem Türkmenistanyň 2022, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň hem milli ine maksatnamasy taýýarlandy. Bi maksatnama bilen siziň ähliňiz tanşansyňyz we häzir ýene-de bu barada maslahatlaşsak onda hem dogry bolar diýip hem pikir edýän. Hormatly adamlar, hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar, geliň indi bi öňe sürülen soraglary, ýagny Türkmenistany 2022, 2052-nji ýyllarda durmuş, ykdysady taýdan ösdürmegiň esasy ugurlary baradaky milli maksatnamany ara alyp maslahatlaşalyň. Ine, şu mesele boýunça kimiň oý, pikiri ýa-da aýdaly aýtjak, diýjek zady bar bolsa, çykyş etjek bolsa, onda geliň söz bereliň. Ine, kim çykyş etmek isleýär? Geliň, geçiň münbere, baş üstüne hem özüňizi tanyşdyryň. Essalawmaleýkim çuňňur hormatlanýan Arkadag Prezidentimiz! Essalawmaleýkim Halk Maslahatyna gatnaşýan hormatly adamlar! Men Ahal welaýatynyň oba hojalyk önümçilik birleşiginiň Sarahs etrap tehniki hyzmat ediş kärhanasynyň baş hünärmeni Döwletgeldi Gurbanow. Mähriban Arkadagymyz, Siziň ýolbaşçylygyňyzda ýokary derejede geçirilýän, ýurdumyzy ösdürmegiň derwaýys meselelerini ara alyp maslahatlaşýan döwletli maslahata ýaş hünärmen hökmünde gatnaşmagyň özi biz üçin ýatdan çykmajak wakadyr. Şu günki taryhy maslahatda ýurdumyzyň edermen, zähmetsöýer babadaýhanlarynyň adyndan ýürek buýsanjymy aýtmaga dörän mümkinçilik üçin Size köp sagbolsunlarymyzy aýdýaryn, Arkadag Prezidentimiz! Çuňňur hormatlanýan belent mertebeli Prezidentimiz, Siziň durmuşa geçirýän döwletli başlangyçlaryňyzyň, beýik işleriňiziň netijesinde biz daýhanlara işlemäge, bereketli toprakdan bol hasyl öndürip, halal zähmetimiz bilen eşretli durmuşda ýaşamaga ähli şertler döredilýär. Bedew bady bilen öňe barýan ýurdumyzda oba hojalyk toplumynyň tutuş önümçilik düzümini tehniki taýdan enjamlaşdyrmaga hem-de döwrebaplaşdyrmaga, sanly ulgama geçmäge, suw we suwaryş meselelerini çözmäge uly tagallalar edilýär. Zähmetkeş daýhanlarymyz soňky ýyllarda gowaçadan, bugdaýdan, gök we bakja ekinlerinden has-da ýokary hasyl almagy başarýarlar. Watanymyzyň dürli künjeginde gurlup ulanmaga berilýän ýyladyşhanalar, sowadyjy ammarlar, maldarçylyk we guşçulyk toplumlary oba hojalyk önüminiň artmagyna getirýär. Ak bazarlarymyzy bolçulygyň mekanyna öwürýär. Munuň şeýledigine, ýylyň haýsy paslydygyna garamazdan, bazarlarymyzyň oba hojalyk önümlerinden doly bolmagy aýdyň şaýatlyk edýär. Eziz Arkadagymyz, Siziň oba hojalygyny yzygiderli ösdürmek barada edýän aladalaryňyz esasynda, ene topraga bagry badaşan merdana daýhanlarymyz ekinleriň naýbaşysy bolan bugdaýy agrotehinikanyň kadalaryna laýyklykda ösdürip ýetişdirmek, gowaça ekişine ýerleri taýýarlamak, şalynyň, ýeralmanyň, şeýle hem gök-bakja ekinleriniň bol hasylyny öndürmek boýunça mynasyp zähmet çekýärler. Zähmetsöýer daýhanlarymyzyň ýokary öndürijilikli, sanly ulgam arkaly dolandyrylýan oba hojalyk tehnikalar bilen yzygiderli üpjün edilmegi, tehniki hyzmatlaryň, tohumyň, döküniň ýeňillikli bahalardan berilmegi, tabşyrylan galla, pagta hasyly üçin hasaplaşyklaryň öz wagtynda geçirilmegi, täze ekerançylyk ýerlerine önüm öndürijiligiň giňden çekilmegi netijesinde oba hojalyk ekinleriniň bereketli hasyly öndürilýär. Gahryman Arkadagymyz Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň ilkinji günlerinde ýurdumyzyň welaýatlaryna iş saparyňyzyň dowamynda gymmatly wagtyňyzy sarp edip, çopan goşlaryna, gojaman Hazaryň kenarynda balykçylaryň ýanyna baryp, olaryň hal-ahwallaryny sorap, gymmatly maslahatyňyzy bermegiňiz Çopanlarymyzyň, balykçylarymyzyň buýsançly başyny göge ýetirdi. Hormatly Prezidentimiz, Siziň döredip berýän giň mümkinçilikleriňizden netijeli peýdalanyp, oba hojalyk ekinleriniň hasyllylygyny has-da ýokarlandyrmakda, ekin dolanyşygyny yzygiderli alyp barmakda, önümçilikde suwy tygşytlanmakda, ýeriň meloratiw ýagdaýyny gowulandyrmakda, maldarçylyk önümleri bilen halkymyzy üpjün etmekde zähmetimizi, yhlasymyzy gaýgyrmarys. Biz, daýhanlar, Ýönekeý oba zähmetkeşleri Arkadagly zamanamyzda gurlan beýik döwletimize buýsanýar. Sebäbi biziň arkamyzda Garaşsyz, Bitarap döwletimiz bar. Biziň arkamyzda Gahryman Arkadagymyz siz bar, Halkyň Arkadagy bar. Şeýle parahat, adam hakda alada edilýän döwletde ýaşamak, halal zähmetimiz bilen yrsgal tapmak, döwletli döwran sürmek, geljegi gurmak, beýik geljege bolan beýik ynam bilen ýaşamak biziň bagtymyzdyr. Gahryman Arkadagymyz, mertebesi belent Prezidentimiz bu gün siziň ýadawsyz tagallalaryňyz bilen obalary medeni-durmuş taýdan ösdürmek boýunça geçirilýän işler biz daýhanlary guwandyrýar hem buýsandyrýar. Siziň beýik başlangyçlaryňyz bilen türkmen obasy gözümiziň alnynda düýpgöter özgerýär. Siz daýhanlara diňe iş şertleri däl, olara has oňaýly ýaşaýyş şertlerini hem döredip berýärsiňiz. Obalarymyzda gurlup berilýän durmuş desgalary, ýaşaýyş jaýlary, bularyň barysy siziň oba adamlary hakynda edýän atalyk aladalaryňyzyň miwesidir. Hormatly Prezidentimiz, siziň kalplarymyzy, ýüreklerimizi joşdurýan her bir sözüňizi, her jümläňizi, Watan, halk barada gurşalan ajaýyp teklipleňizi, öňde goýan wezipeleňizi, pähim-paýhasa ýugrulan öwüt-nesihatlaryňyzy çyn ýürekden goldaýarys. Gahryman Arkadagymyz, Siziň çuňňur manyly çykyşyňyzda Watanymyzyň şu günki gazananlary esasynda ýurdumyzyň geljek 30 ýylyň dowamynda ösdürmegiň esasy ugurlary barada aýdanlaryňyz biz geljege bolan ynamymyzy artdyrýar. Bu maksatnamanyň kabul edilmegi oba hojalyk önümleriniň möçberini, görnüşlerini artdyrmaga, senagat taýdan düýpli gaýtadan işläp, ekologiýa taýdan arassa, ýokary hilli, bäsleşige ukyply önümler bilen halkymyzy üpjün etmäge hem-de daşary bazarlara çykarmaga giň mümkinçilikleri döreder. Bag we daýhan nesli bolan biz daýhanlar Garaşsyz Watanymyzyň röwşen geljegi üçin siziň daşyňyza mäkäm jebisleşip, mundan beýläk hem jan aýaman zähmet çekjekdigimize sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi haýyşt edýäris. Gahryman Arkadagymyz, Siziň janyňyz sag, belent başyňyz aman, ýurduňyz abadan, mertebäňiz mundan-da zyýada bolsun, eziz Arkadagymyz! Döwrüm bereketli, ilim bagtyýar. Bu toprakda her türkmeniň bagty bar. Arkadag bilen ýurt binýady ygtybar Halkyň Arkadagly zamanasynda. Zähmet ýeňşi, buşluk sözi kän bolsun. Watan gursagymda şirin jan bolsun. Arkadaga şöhrat bolsun, şan bolsun. Halkyň Arkadagly zamanasynda. Sag boluň. Hormatly adamlar ýene-de hem kim çykyş etjek? Geliň. Essalawmaleýkim çuňňur hormatlanylýan belent mertebeli Prezidentimiz! Essalawmaleýkim hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Men Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň Deňiz söwda floty ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň Rowaç ýokary tizlikli Ýolagçy gatnadýan gämisiniň matrosy Eziz Matdyýew. Gahryman Arkadagymyz, Siziň ýolbaşçylygyňyzda ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilýän Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisiniň belent münberinde ulag we kommunikasiýa toplumynyň agzybir işgärleriniň adyndan çykyş etmek bagtynyň miýesser edendigine diýseň buýsanýaryn. Hormatly Prezidentimiz, Siziň taýsyz tagallalaryňyz netijesinde Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda her bir güni taryhy wakalara beslenýär. Siziň Döwlet adam üçindir diýen ynsanperwer taglymatyňyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýän döwletli tutumlaryňyzyň netijesinde agzybir, zähmetsöýer halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesi yzygiderli ýokarlanýar. Ata Watanymyzda asudalyk, agzybirlik, jebislik höküm sürüp, bagtyýar halkymyz eşretli durmuşyň hözirini görüp ýaşaýar. Çuňňur hormatlanylýan belent mertebeli Gahryman Arkadagymyz Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda Türkmenistanyň täze taryhy döwründe häzirki zaman we köpugurly ulag-kommunikasiýa ulgamyny döretmek babatda uly işler durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzda sebit we halkara ulag geçelgeleriň möhüm bölegi bolup durýan awtomobil, demir ýollaryň müňlerçe kilometri, täze köprüler, halkara howa menziller, şeýle hem Orta Aziýanyň deňiz derwezesi diýip atlandyrylýan Türkmenbaşy halkara deňiz porty gurlup ullanmaga berildi. Gündogar-Günbatar we Demirgazyk-Günorta ugurlary boýunça üstaşyr ulag geçelgeleri işjeňleşdirmäge, Özbegistan, Türkmenistan, Eýran, Oman, Katar, şeýle hem Owganystan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ulag geçelgeleri döretmäge aýratyn üns berilýär. Hormatly Prezidentimiz Siziň Birleşen Milletler Guramasynyň Durnukly ulag ulgamy boýunça Hytaý Halk Respublikasynda geçirilen ikinji ählumumy maslahatda sanly ulgam arkaly eden taryhy çykyşyňyzda 2022-nji ýylda deňize çykalgasy bolmadyk ösüp gelýän ýurtlaryň ministrleriniň halkara maslahatyny geçirmek baradaky başlangyçlaryňyz Gahryman Arkadagymyz Siziň ulag diplomatiýasynyň ornuny berkitmek boýunça alyp barýan nusgalyk işleriňiziň aýdyň subutnamasydyr. Belent mertebeli Prezidentimiz Siziň baştutanlygyňyzda amala aşyrylýan beýik işler, halkara ähmiýetli başlangyçlar dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni özüne çekýär, ýurdumyzyň halkara derejesindäki abraýyny has-da artdyrýar. Siziň ak pata bermegiňiz bilen, Akina-Andhoý demir ýolunyň, Kerki-Şybyrgan elektrik geçirijisiniň, Ymamnazar-Akina, Serhedabat-Turgundy optiki-süýümli aragatnaşyk akymlarynyň, Kerki şäheriniň halkara howa menziliniň, Aşgabat-Türkmenabat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat-Tejen aralygynyň gurlup ulanmaga berilmegi, şeýle hem Jebel şäherçesinde täze halkara howa menziliniň düýbüniň tutulmagy bilen bu ulag-üstaşyr geçelgeleri Ýakyn Gündogara gön çykmak üçin giň mümkinçilikleri açýar. Geçmişde ata-babalarymyzyň ýol çekmegi, köpri gurmagy sogap iş hasap edipdirler. Şan-şöhraty müňýyllyklardan aşyp, biziň günlerimize gelip ýeten Beýik Ýüpek ýolunyň has kämil görnüşinde gaýtadan dikeltmeginiň subutnamasy bolan ýurdumyzda gurulýan polat ýollary türkmeniň dünýe malyna deňeýän arwana düýeleriň kerwen gurap geçip barşyny ýatladyp duran otly düzüminiň sazlaşykly sesleri biz ulag toplumynyň işgärleriniň kalbynda şirin mukam bolup ýaňlanýar. Hut şol pursatda ata Watanymyza bolan söýgimiz, hormatly Prezidentimiz, Size bolan guwanjymyz has-da artýar. Başymyzyň täji, gözlerimiziň röwşeni, ata Watanymyzyň her bir gününi üstünliklere, rowaçlyklara besleýän Arkadag Prezidentimiz Siziň şu maslahatda eden çuň manyly, taryhy çykyşyňyzy uly buýsanç bilen diňledik. Siziň alyp barýan içeri we daşary syýasatyňyzy, ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan geljek 30 ýylda ösdürmegiň Milli maksatnamasyny biz ulag we kommunikasiýa toplumynyň agzybir işgärleri bolup, dolulygyna goldaýarys. Gahryman Arkadagymyz Bu maksatnamada döwletimiziň beýik ösüşlerine gönükdirilen anyk wezipeleriň, şol sanda Beýik Ýüpek ýoluny gaýtadan dikeltmek boýunça geljek ýyllarda ediljek işleriň netijesinde ulaglaryň ähli görnüşlerini peýdalanmak arkaly amatly hem-de howpsuz geçelgeler dörediler. Ýurduň aragatnaşyk ulgamynyň döwrebaplaşdyrylmagy bilen, onda enjamlaryň häzirki zaman tehnologiýalaryna laýyklygy üpjün ediler. Bu işleriň üstünlikli amal edilmegi bilen, ýurdumyzda ulag-kommunikasiýa ulgamynda zähmet öndürijiligi ýokarlanar, ulgamyň depginli ösüşi üpjün ediler. Hormatly Prezidentimiz Sizi Türkmenistanyň ulag we kommunikasiýa toplumynyň agzybir, zähmetsöýer işgärleriniň adyndan täze zamana gadam basylmagy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz hemişe aman bolsun! Siziň alyp barýan halk bähbitli, dünýä ähmiýetli beýik işleriňiz elmydama rowaçlyklara beslensin, Gahryman Arkadagymyz! Parahatlyk söýenjisiz Arkadag, ynsanyýete söýenjisiz Arkadag, halkymyzyň daýanjy siz Arkadag, şygyr bilen uzap ýüregine dünýäň, Tutuş adamzada hoş çakylyk siz, Ýagtylyk siz, nur siz, hem howandar siz. Ýagtylyk siz, nur siz, hem howandar siz. Sag boluň. Hormatly adamlar ýene-de hem kim çykyş etjek? Geliň. Salam älik Gahryman Arkadagymyz! Salam älik maslahata gatnaşýan mähriban ildeşler! Men Daşoguz welaýatynyň Görogly etrabynyň daşary ýurt dillerine ýöriteleşdirilen 65-nji orta mekdebiniň mugallymy Täzegül Aramedowa. Gahryman Arkadagymyz, Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýokary guramaçylyk ýagdaýynda geçirilýän Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň taryhy mejlisine ýaş mugallym, zenan hökmünde gatnaşýanlygym üçin özümi diýseň bagtly saýýaryn. Çünki bu döwletli maslahata gatnaşyp, Siziň uzak geljegi nazarlaýan çuň manyly taryhy çykyşyňyzy diňlemek biziň üçin ýatdan çykmajak ýakymly pursatlary döretdi. Belent mertebeli alym Arkadagymyz, Siz islendik ýurduň ösüşi ylymly, bilimli ýaş nesilleriň kemala gelmegine berk baglydyr diýip belleýärsiňiz. Bu gün türkmen ýaşlarymyz halkara olimpiadalarynda ýokary netijeleri gazanýarlar. Elleri ýan kompýuterli, ak mekdebe gadam basýan körpelerden başlap, tä uly ýaşly bilim işgärleriniň ählisi mähriban Arkadagymyz, Siziň sahawatyňyzdan kemal tapan milli bilim binýadynyň berkidilýänligi üçin özleriniň hoşallyklaryny beýan edýärler. Hormatly Prezidentimiz, Siziň taýsyz tagallalaryňyz bilen ýurdumyzyň çar künjünde bina edilýän orta mekdeplerde ýaşlarymyzyň müňlerçesi mugallym diýen hormatly käriň eýesi bolup zähmet çekýärler. Bu babatda ýaşlarymyza ussat mugallym, il halar ynsan Berdimuhamet Annaýewiň nusgalyk durmuş ýoly görelde mekdepdir. Köşgi ýadyňa salýan ak mekdeplere baryp, gözleri bagtdan, buýsançdan doly çagalary, mähriban Arkadagymyz, Sizi alkyşlaýan ata-eneleri göremizde, mugallym bolup zähmet çekýänligimize buýsanýarys. Kitaby akyl hazynasy saýýan, kämillikde Hakdan içen dana Arkadagymyz, Siziň ýiti zehiniňiz, çuňňur ylmyňyz bilen ýazylyp, pähime ýugrulyp, paýhas eleginden geçirilip, halkymyza sowgat berýän dürdäne kitaplaryňyz watansöýüji nesillerimizi milli ruhda, edepli terbiýelemekde bahasyna ýetip bolmajak gollanmadyr, genji-hazynadyr. Siziň Enä tagzym, mukaddeslige tagzym kitabyňyz her birimiz üçin iň eziz ynsan, ene mukaddesligi baradaky ajaýyp söhbetleriňiziň beýany bolmak bilen, jemgyýetimize ygrarly nesilleri terbiýelemekde biziň ýan kitabymyza öwrüldi. Hormatly Prezidentimiz, Siziň döwlet Baştutany, ussat mugallym, professor, akademik hökmünde geçen ýylyň birinji sentýabrynda Bilimler we talyp ýaşlar gününde gözel paýtagtymyzyň Maslahat köşgünde geçen umumy okuw sapagyňyzdaky Biziň topragymyzda ýene-de dünýä ylmynda iňňän wajyp, ähmiýetli açyşlar edip, şamçyragy ýol görkeziji boljak eserleri döretjek Birunylar, Lukman Hekimler, Mäne babalar, Zamahşarlar ýaly beýik şahsyýetleriň dörejekligi baradaky uly ynamyňyzyň döwrümiziň bagtyýar ýaşlarynda hasyl boljaklygyna tüýs ýürekden ynanýarys. Gahryman Arkadagymyz, Siziň ýolbaşçylygyňyzda medeni mirasymyzy geljekki nesillerimize geçirmekde milli däp-dessurlarymyz täzeçe röwüşde gaýtadan dikeldilip, olaryň many-mazmuny has-da baýlaşdyrylýar. Dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sungatynyň ÝUNESKO-nyň Adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girizilmegi bu gurama girizilen milli gymmatlyklarymyzyň üstüni ýetirdi. Mähriban Arkadagymyz, Biz gyzlarymyza bilim bermek bilen bir hatarda, olary millilik ruhunda terbiýelemekde, milletimiziň käbesi Ogulabat ejemiziň görüm-görellesinden, sungata öwrülen çeper el işlerinden oglanlary terbiýelemekde Watanyň wepaly ogly Mälikguly Berdimuhametowyň nusgalyk durmuş ýolundan ugur alýarys. Gahryman Arkadagymyz, şu maslahat eden çuň manyly taryhy çykyşyňyzy uly buýsanç bilen diňledik. Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistany durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň esasy ugurlary barada aýdanlaryňyzy biz bilim işgärleri doly gollaýarys. Bu maksatnamada bilim ulgamynda bilim kadalaryny kämilleşdirmek bilen, okatmakda sanly tehnologiýalaryň ornaşdyryljaklygy, uzak aralykdan bilim bermek, maglumat alyşmagyň ýola goýuljaklygy, mugallymçylyk käriniň kämilleşdiriljekligi barada aýdanlaryňyz biz bilim işgärlerini diýseň buýsandyrýar. Ata Watanymyzyň bedew atly ösüşlerine täzeçe badalga berjek bu milli maksatnamany durmuşa geçirmek bolsa biziň bagtyýar ýaşlarymyzyň paýyna düşýär. Hut şonuň üçinem ylymly-bilimli, ösen tehnologiýalardan baş çykarýan, berk bedenli, sagdyn ruhly, kämil watançy ýaşlary terbiýelemekde biz bilim işgärleri ukyp-başarnygymyzy gaýgyrman, yhlasly zähmet çekjekligimize sizi ak ýürekden ynandyrmaga rugsat bermegiňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris, mähriban Arkadagymyz! Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, Halkyň Arkadagly zamanasynyň dowamat-dowam bolmagyny arzuw edýäris. Gahryman Arkadagymyz, Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun! Bagtyýar nesillerimiziň röwşen geljegi ugrunda alyp barýan beýik işleriňiz diňe üstünliklere beslensin! Beýik döwlet, eziz ülke, dogduk depe asly mekan, Ählijesi seniň özüň, jan Watanym Türkmenistan! Keremlidir ene toprak, keramatdyr mawy asman, Edermendir ogul-gyzyň, jan Watanym Türkmenistan! Hormatly adamlar! Görşüňiz ýaly, mundan hem beýläk ýurduň hem gülläp ösmegi üçin Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy, ýagny Türkmenistany 2022, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan hem ösdürmegiň esasy ugurlary baradaky hem Karary kabul edildi. A menem bolsa Bu hem karara gol çekeýin. Hormatly Halk Maslahatynyň agzalary, eziz watandaşlar! Siz meniň ýaşlar baradaky ýaňky öňe süren soraglarym boýunça kim çykyş etmek isleýär? Onda geliň, geçiň münbere, baş üstüne hem özüňizi tanyşdyryň. Essalawmaleýkim hormatly Prezidentimiz! Essalawmaleýkim gadyrly Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylar! Men Ahal welaýatynyň Ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Gurbangeldi Aýlyýew. Halkymyz Maksatly ýyl myrada ýeter diýýär. Gahryman Arkadagymyz, Siz geljek 30 ýyla niýetlenen maksatnama düzülende hiç bir zat ünsden sypmaly däldir diýip nygtadyňyz. Bu maksatnama ençeme günläp ilat arasynda giňden maslahat edildi hemem raýatlarymyzyň pikiri, teklipleri diňlendi. Bu maksatnama her birimiziň ýürek sözümizdir adamlar. Bu maksatnama bilen täze döwür, täze eýýam başlanýar. Bu belent maksatly amala aşyrmaga ýurdumyzyň kuwwatam, gujur-gaýratam ýetikdir. Biz, ýaşulular, bu maksatnamany dolulygyna goldaýarys. Gahryman Arkadagymyz Garaşsyzlygyň 30 ýyllyk tejribesi geljek 30 ýylyň ösüşlerine badalga bolar. Siz öz çykyşyňyzda häzirki döwürde milli ruhda täzeçe pikirlenmegi başarýan täze nesliň, ýaş ýolbaşçylaryň ýetişendigini nygtaýarsyňyz. Olar bu günki günde döwlet durmuşynyň dürli ugurlarynda görelde zähmet çekip, mynasyp ýolbaşçylyk edip, ýurdumyzyň ösüşine goşant goşýarlar. Gahryman Prezidentimiz bu gün bolsa ýaşlara ýol bermek, olara uly döwlet işlerini ynanmak barada iňňän möhüm başlangyjy öňe sürdüňiz. Bu başlanan giň gerimli işleri indi ýaşlaryň dowam etdirmelidigini aýtdyňyz. Munuň özi ýaşlara bildirilýän uly ynamdyr, uly syýasy edermenlikdir adamlar. Türkmende ýagşy dileg edilende dowamatyň dowam bolsun diýýär. Nesilleriň dowam etmegi, ýaşlaryň öňe çykmagy, olaryň döwlet durmuşy, halkyň ykbaly bilen bagly uly jogapkärçilikleri öz üstüne almagy döwletlilikden nyşandyr. Döwrüň, durmuşyň talabydyr, kada-kanunydyr. Munuň özi pederlerimiziň öňündäki parz, nesillerimiziň öňündäki mukaddes borçdur. Eziz adamlar, biz ýaşulular bu döwletli başlangyjam tüýs ýürekden makullaýarys. Ýaşlara jogapkärli işleriň ynanylmagy, ýaşulularyň bolsa olara öwüt-ündew, goldaw berip, halypalyk etmegi tüýs türkmençilige mahsus zatdyr. Gahryman Prezidentimiz, Siz ýokary döwlet wezipesinde işläp gelýän tutuş döwrüňizde adam hakdaky aladany esasy ýörelge edindiňiz. Siz halkymyza özüňizi aldyrdyňyz. Bütin dünýäde görnükli döwlet işgäri, ussat syýasatçy höküminde tanatdyňyz. Şoňa görä-de, ýaş ýolbaşçylary döwlet işine çekmek bilen, mundan beýlägem olaryň ýanynda özüňiziň boljakdygyňyza, olara ýaşululyk edip, syýasy goldawy, maslahatlary berjekdigiňize biz berk ynanýarys. Halk arasynda ýörän ýoluň sogapdan, haýyrdan bolsun diýilýär. Gahryman Prezidentimiz, Siz döwletliligiň gadymy köklerine daýanyp, il-halkymyza täze gülläp ösüşi bagyş edýärsiňiz, taryha daýanyp, geljegi döredýärsiňiz. Munuň özi diňe kuwwatly döwletde, ýüregi ilim, ýurdum diýip urýan parasatly baştutanda başardýan işdir, adamlar. Nesiller üçin edýän aladaňyza sag boluň, Gahryman Prezidentimiz! Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, başyňyz dik, mundan beýlägem täze maksatlaryňyz rowaçlyklara beslensin! Salam älik, mähriban Arkadagymyz! Salam älik, hormatly maslahata gatnaşyjylar! Men Balkan welaýatynyň Gumdag şäheriniň ýaşaýjysy Dursun Begçerowa. Türkmen halkymyzyň agzybir halkynyň saglygynyň, eşretli bagtyýar durmuşynyň, sagdyn jemgyýetiniň kemala gelmegi üçin alada edýän mähriban Arkadagymyz halkymyzyň asylly ýörelgeleriniň biri-de il-güne ähmiýetli wajyp meseleleri maslahatlaşyp, agzybirlikde çözmek dessurydyr. Halk Maslahatynyň mejlislerine biz eneler hem uly buýsanç bilen gatnaşýarys. Gahryman Arkadagymyz, Siziň öňdengörüjilikli başlangyjyňyz esasynda taýýarlanan ýurdumyzyň geljek 30 ýylky ösüşlerini nazarlaýan täze maksatnama bilen Siziň Döwlet adam üçindir diýen baş ýörelgäňiziň mynasyp dowam etjekdigine ynanýarys. Onda halkymyzyň nurana geljegi bilen bagly möhüm wezipeleriň jemlenmegi bizi diýseň buýsandyrýar. Eziz Arkadagymyz, Siziň şu günki çykyşyňyzda ýaş nesilleri ýokary döwlet işlerine çekmek barada aýdanlaryňyz ýurdumyzda ata-babalarymyzyň döwletlilik ýörelgeleriniň gyşarnyksyz berjaý edilýändiginiň güwäsi boldy. Hormatly Prezidentimiz, Siz, Ýaşlar biziň geljegimizdir diýýärsiňiz, olara hemme şertleri döredip berýärsiňiz. Şol mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu günki gün ýurdumyzda täzeçe pikirlenýän, öz ugurlary boýunça dünýäniň iň oňat tejribelerinden habarly bolan nesillerimiz kemala gelýär. Muňa biziň bu guwanjymyzyň, begenjimiziň çägi ýokdur mähriban Arkadagymyz belent borjy abraý bilen ýerine ýetirip biljek ýaş ýolbaşçylara döwlet işlerini ynanmak, olaryň mümkinçiliklerini açmaga ýardam bermek baradaky başlangyjyňyzy biz tüýs ýürekden gutlaýarys. Siziň bu döwletli başlangyjyňyz täze maksatnamanyň amala aşyrylmagyny çaltlandyrmakda hem uly ähmiýete eýedir. Döwletlilik ýörelgelerimiziň, öňde goýlan möhüm wezipeleriň döwür bilen aýakdaş gitmegi başarýan meseleriň dowam etdirmegi Watanymyzyň beýik geljeginiň kepilidir. Gahryman Arkadagymyz ýurdumyzda amal edilýän beýik işleriň ýaşlara ynanylmagy Siziň jogapkärli döwlet işlerini ýerine ýetirmekde toplan baý tejribäňiziň zerurlygyny has-da artdyrýar. Sebäbi siz mydama ýaşlaryň ýanynda maslahatçy bolup durmalydyrsyňyz, mähriban Arkadagymyz! Siz parasatly, öňdengörüji döwlet Baştutany hökmünde halkymyzyň egsilmez söýgüsine, sylag-sarpasyna mynasyp bolduňyz. Siziň pähim-parasadyňyz, ussatlygyňyz bu gün bütin dünýäde ykrar edildi. Watansöýüjiligiň, adamkärçiligiň, ynsanperwerligiň belent nusgasyny görkezen kyblaňyz Mälikguly aga bilen mähriban käbäňiz Ogulabat ejäniň terbiýeläp ýetişdiren Arkadag ogly hökmünde bu gün diňe türkmen halkynyň däl, eýsem, bütin dünýäniň, adamzadyň röwşen geljeginiň bähbidine beýik işleri amala aşyrýarsyňyz. Mähriban Arkadagymyz, Siziň döwlet Baştutanlygyna saýlananyňyzdan soňra, gysga wagtyň içinde neşe belasynyň köküne palta urup, jemgyýeti bu ýowuz beladan halas etdiňiz. Hem nesilleriň öňünde bitirilen ägirt uly işdir. Şeýdibem siz sagdynlygy, abadan durmuşy, nesilleri halas etdiňiz. Tutuş milletiň saglygyny gorap sakladyňyz. Biz eneler munuň üçin her ädim saýy size edýän aýdýan taňryýalkasynymyz çäksizdir, mähriban Arkadagymyz. Hormatly. Hormatly Prezidentimiz, Siz türkmen jemgyýeti, merdana halkymyz üçin bitiren we bitirýän ägirt uly işleriňiz Watany söýüp, halka arka durmagyň belent nusgasydyrsyňyz. Bu işler ýaş ýolbaşçylara hem görelde mekdebidir. Şoňa görä-de, Siziň ýakyndan halypalyk etmegiňizde, goldaw bermegiňizde olaryň jogapkärli döwlet wezipelerine abraý bilen hötde geljekdiklerine pugta ynanýarys. Biz röwşen geljegimizi gujur-gaýratly täze nesil hem-de siziň parasatly ýoluňyz bilen baglanyşdyrýarys. Ýaşaýşa dowamat-dowam berýän döwletli tutumlaryňyz üçin Size ene ýüregimizden alkyşlar aýdýarys, Gahryman Arkadagymyz! Älem galýar haýrana, Guwanýas şöhrat-şana, Enelerimiz buýsanýar Arkadagly zamana. Mähriban Arkadagymyz, janyňyz sag, başyňyz dik, ömrüňiz uzak bolup, alyp barýan ähli işleriňiz rowaçlyklara beslensin! Hormatly adamlar ýene-de hem kim çykyş etjek? Geliň. Sag boluň baş üstünde geliň geçiň münbere sizem özüňizi tanyşdyraýyň. Essalawmaleýkim Gahryman Arkadagymyz. Essalawmaleýkim hormatly maslahata gatnaşyjylar. Men Daşoguz welaýatynyň Görogly etrabynyň ýaşaýjysy Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Henip Zahyrow. Hormatly Prezidentimiz Biz Halk Maslahatynyň taryhy mejlisinde Siziň çuňňur many-mazmunly çykyşyňyzy uly üns bilen diňledik. Siziň örän jaýdar belleýşiňiz ýaly, mukaddes Garaşsyzlygymyz bize bagtyýar, asuda, bol-elin durmuş peşgeş berdi. Ýurdumyzda Garaşsyzlyk ýyllary içinde asyrlara barabar beýik işler durmuşa geçirildi. Döwleti dolandyrmagyň, ýurdy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň baý tejribesi toplanyldy. Geljek 30 ýyla niýetlenilýän täze maksatnama bolsa, türkmen döwletini ösüşiň täze belentliklerine göterer. Meniň iň esasy we ygtybarly daýanjym halkym bolar diýen ýörelgäňiz täze başlanýan eýýamyň hem rowaçlygyň özenini düzer. Biz ýaşulular Halkyň Arkadagly zamanasy ýylymyzda uzak geljege niýetlenen maksatnamanyň kabul edilmegini tüýs ýürekden gutlaýarys. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy her öýüň, her maşgalanyň saçagyň berekedini artdyrar. Siziň gurmak, döretmek ýoluňyz geljekde hem gyşarnyksyz dowam etdiriler. Gahryman Arkadagymyz, Siz taryhy çykyşyňyzda türkmen ýaşlarynyň ýurdumyň ösüşlerine goşýan şahsy goşantlaryna örän ýokary baha berdiňiz. Biz Garaşsyzlyk ýyllarynda milli ruhly halkara derejede pikirlenip bilýän, has jogapkärli wezipelerde hem abraý bilen zähmet çekýän ýaşlarymyzyň kemala gelendigine tüýs ýürekden buýsanýarys. Siziň ýaş ýolbaşçylaryň ýetişendigi, olara has-da jogapkärli wezipeleri hem ynanyp boljakdygy baradaky aýdanlaryňyza biz ýaşulular hem goşulýarys. Bu asylly başlangyjy tüýs ýürekden goldaýarys. Hormatly Prezidentimiz, Siz bu gün türkmen ýaşlaryna ähli babatda nusgalyk görelde görkezýärsiňiz. Olaryň öz başarnyklaryny açyp bilmekleri, jogapkärli ýolbaşçy wezipelerinde kämilleşmekleri, üstünlikli zähmet çekmekleri üçin halypa maslahatlaryňyzy berýärsiňiz. Ösüşiň täze tapgyrynda ähli taraplaýyn ukyp-başarnykly, döwrebap siziň maslahatlaryňyz, halypalyk göreldäňiz bilen ýetişýän ýaşlara ýol berilmegi döwletliligiň belent nusgasydyr. Biziň halkymyzda ýaşlaryň arasynda ýaşulularyň bolmagy, halypa-şägirtlik gatnaşyklaryň her bir işde dowam etdirilmegi türkmençiligiň asylly ýörelgeleri hasaplanýar. Ata-babalarymyz ýaşlara jogapkärli işleri ynananlarynda, olara manyly zähmet ýoluny geçen, baý durmuş tejribesini toplan halypalaryň öwüt-nesihatlaryny, ýakyn goldawlaryny bermegi zerur hasaplapdyrlar. Hormatly Prezidentimiz, Siziň döwlet Baştutany wezipesine girişen günüňizden bäri Watan, halk, Arkadag ýaly gymmatlyklar bir-biri bilen sazlaşyp bir bitewi jebislige öwrüldi. Siz halkymyz arkasynda mizemez dag bolup dursuňyz. Dünýä derejeli syýasatçy, görnükli döwlet işgäri hökmünde uly at-abraý gazandyňyz. Siziň abraýyňyz türkmen döwletiniň abraýy. Biz siziň asylly başlangyçlaryňyzy mynasyp dowam etdiriljekdigine, ýaş ýolbaşçylary jogapkärli döwlet işlerine getirmek bilen, olara ýakyndan goldaw berjekdigiňize ynanýarys. Siziň ýiti syýasy öňdengörüjiligiňiz, halypalyk maslahatlaryňyz Watanyň, halkyň bähbidine alnyp baryljak döwlet işlerine mundan beýlägem rowaçlyk berer. Goý, halkymyzyň röwşen geljegi ugrunda beýik işleri amal edip, ýurdumyzy täze belentliklerine ýetirmäge gönükdirilen belent maksatlaryňyz rowaç bolsun! Hormatly Arkadagymyz, Siziň janyňyz sag, mertebäňiz hemişe belent bolsun! Hormatly adamlar ýene-de hem kim çykyş etjek? Geliň. Sag boluň baş üstünde geliň geçiň münbere sizem özüňizi tanyşdyraýyň. Salam älik, mähriban Arkadagymyz! Salam älik, hormatly maslahata gatnaşyjylar! Men Lebap welaýatynyň Hojambaz etrabynyň Ýedinji Diýar çagalar bagynyň müdiri Annagül Kullyýewa. Ulus-ilimiziň agzybirliginiň aýdyň alamaty bolan Halk Maslahatynyň şu günki mejlisine gatnaşýandygymyza, Watanymyzyň täze taryhyna altyn harplar bilen ýazylýan wakalara ýakyndan şaýat bolýandygymyza tüýs ýürekden buýsanýarys. Halk Maslahatynyň mejlisinde kabul edilmäge hödürlenen geljek 30 ýyla niýetlenen maksatnama ýagty ertirlerimiz bilen bagly iň nurana arzuwlarymyzy, anyk wezipeleri özünde jemleýär. Maksatnamanyň Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy, Türkmenistany 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Milli maksatnamasy diýip atlandyrylmagy aýratyn nygtalmaga mynasypdyr. Munuň özi Gahryman Arkadagymyz, Siziň parasatly baştutanlygyňyzda ýurdumyzyň ösüşiň, rowaçlygyň täze döwrüne gadam basýandygyny aňladýar. Hormatly Prezidentimiz, Siziň parasatly baştutanlygyňyzda Berkarar döwletimiziň her bir raýaty, her bir maşgalasy bagtyýarlyk döwrümiziň hözirini görüp ýaşaýar. Ýurdumyzda döwlet býujetiniň 70 göterimden gowragy durmuş ugruna gönükdirilýär. Zähmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary her ýylyň başyndan ýokarlandyrylýar. Köp çagaly maşgalalar döwlet tarapyndan goldanylýar. Gahryman Arkadagymyz, Siz ähli gymmatlyklaryň güýji ynsanperwerlik, adamkärçilik kadalarynda jemlenýär diýmek bilen, ynsanperwerligiň, rehimdarlygyň belent nusgasyny görkezýärsiňiz. Siziň asylly başlangyjyňyz bilen, ösüp gelýän nesli durmuş taýdan goldamak maksady bilen, howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň döredilmegi, oňa hut özüňiziň adyňyzyň atlandyrylmagy göwünlerimizi ganatlandyrdy. Siz bu gazna öz halal zähmetiňizden yzygiderli gatanç geçirýärsiňiz. Şeýlelikde, näsag çagalar mugt bejergi alýarlar. Munuň özi sogabyň, sahawatyň ulusydyr, mähriban adamlar! Bularyň ählisi ýaş nesilleri durmuş taýdan goldamak, olaryň hem jemgyýete doly goşulyşyp, geljekde ýurdumyzyň ösüşlerine mynasyp goşant goşmaklary üçin örän gymmatly başlangyçdyr. Gahryman Arkadagymyz, munuň üçin ýurdumyzyň eneleri Size tüýs ýürekden alkyş aýdýarlar. Mähriban Arkadagymyz, häzirki wagtda döwrüň talaplaryna ussatlyk bilen hötde gelýän ýaş ýolbaşçylaryň ýetişendigi, olara ýol bermek baradaky başlangyjyňyz döwletimiziň durmuşynda düýpli özgertmeleriň täze tapgyryny alamatlandyrýar. Gahryman Arkadagymyz döwlet işlerinde täze ýolbaşçylara ýol berilmeginiň, öňde durulýan öňde goýulýan belent maksatlar häzirki zamanyň ösen talaplary bilen baglydygyny belleýärsiňiz. Biz muny tüýs ýürekden goldaýarys, mähriban Arkadagymyz! Edil maşgalada bolşy ýaly, döwletiň, il-halkyň geljegi hem ýaş nesil bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Siz ýaşlary ýaşaýşyň baýdagyna deňeýärsiňiz. Geljek üçin belent maksatlarymyzy, iň nurana arzuw-niýetlerimizi ýaşlar bilen baglanyşdyrýarsyňyz. Parasatly pederlerimiz hem ýaş nesle ýurduň geljegi hökmünde garap, olara uly ynam bildiripdirler. Ýaşulyny sylamak, ýaşkiçini sarpalamak, oňa ýol açmak ýörelgesine eýeripdirler. Ýaşuly nesliň baý tejribesi, ýaşlaryň Täzeçilligi, gujur-gaýraty bilen utgaşanda ýetilmejek sepgit ýokdur. Şoňa görä-de, biz ýaş ýolbaşçylaryň ýokary döwlet işine çekilmegi bilen bir hatarda, Gahryman Arkadagymyz, Siz olara paýhasly ýaşululyk edersiňiz, paýhas-parasatly, baý tejribeli halypa hökmünde kämillige ugrukdyrarsyňyz diýip, biz, eneler berk ynanýarys. Bütin zähmet ýoluny bilim ulgamyna bagyşlan mugallym hökmünde, öz perzentleriniň, agtyk-çowluklarynyň bagtyna guwanýan ene hökmünde, häzirki döwrüň, durmuşyň hözirini görüp ýaşaýan bagtyýar zenan hökmünde bu bolýan işlere buýsanjymyň, alkyşymyň çägi ýokdur, Gahryman Arkadagymyz! Eneleriň alkyşy goý siziň ömrüňize ömür goşsun! Janyňyz sag, belent başyňyz aman! Uzak geljege niýetlän beýik maksatlaryňyz dowamat dowam bolsun, eziz Arkadagymyz! Hormatly adamlar ýene-de hem kim çykyş etjek? Geliň. Sag boluň baş üstünde geliň geçiň münbere sizem özüňizi tanyşdyraýyň. Essalawmaleýkim çuňňur hormatlanýan belent mertebeli. Essalawmaleýkim hormatly maslahata gatnaşyjylar. Men Mary welaýatynyň Ýolöten etrabynyň Soltanbent geňeşliginiň ýaşaýjysy Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Hezretguly Öwlüýägulyýew. Çuňňur hormatlanýan Gahryman Prezidentimiz, Siziň şu günki maslahatda eden çuň manyly çykyşyňyzdan mukaddes Garaşsyzlygyň geçen 30 ýylynda ýurdumyzda gazanan, dünýäni haýrana goýan ýetilen sepgitler barada, gazanylan üstünlikler barada aýdyp ser salyp geçdiňiz. Hormatly Prezidentimiz, Bütin türkmen ili, biz, ýaşulular, bu buýsançly ösüş-özgerişleri Siziň adyňyz, yhlasyňyz, pähim-paýhasyňyz, baştutanlygyň bilen baglanyşdyrýarys. Olary biri-birinden aýry göz öňüne getirmegem mümkin däldir. Siziň dana paýhasyňyz bilen geljekki 30 ýyl üçin taýýarlanan maksatnama ösüşli ýurdumyzy täze derejä, täze belentliklere göterer. Hormatly Prezidentimiz! Siz her bir tutumly işiň başyny mähriban halkyň bähbidine, geljek nesilleriň rowaç, bagtyýar, abadan ýaşaýşyna hyzmat etsin diýip tutýarsyňyz. Şeýle ýagşy niýet bilen başlanan işde bolsa, sizi Hakam, halkam, erenlerem, perişdelerem goldar. Gahryman Arkadagymyz! Siziň ýoluňyz parahatçylygyň, abadan ýaşaýşyň, birek-birege sarpa goýmagyň ýoly. Siziň ýoluňyz, Dana ata-babalarymyzdan, merdana pederlerimiziniň köňül isleglerinden gözbaş alyp gaýdýan ýol. Bu ýol Türkmenistan döwletimiziň elmydama eýerjek ýoly bolar. Arkadag Prezidentimiz, siz taryhy çykyşyňyzda ýene bir döwletli pikiri orta atdyňyz. Garaşsyzlyk ýyllarynda ýetişen täze döwrebap, watansöýüji nesliň tutuş ýurdumyzyň guwanjydygyny bellediňiz. Olar okaýarlar, gurýarlar, döredýärler, Watany özgerdýärler. Arkadag Gahryman! Bizem türkmeniň ýaşuly nesli bolup, siziň täze eýýamda täze ýolbaşçylaryň öňe çykmagy hem-de il-ýurt, döwlet ykbaly üçin jogapkärçiligi egne almaga almagy barada orta atan başlangyjyňyzy oňlaýarys. Arkadag Prezidentimiz, siziň ýaňy adalatly belleýşiňiz ýaly, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşynyň 30 ýyllyk maksatnamasynyň Üstünlikli amala aşyrylmagy ýaşlarymyza, olaryň yhlasly zähmetine bagly bolar. Türkmeniň taryhynyň synagyndan kemsiz geçen bu günki täzeden şan berlen ýol-ýörelgesi bolsa halypa-şägirtlik ýoludyr. Çünki halypalar, ata-babalarymyz halypalar barada şeýle pähim döredipdirler, Şägirtsiz halypa perzent atadyr diýýär. Siz bularyň hem howandary, hem atasy, hem halkyň prezidenti. Bu ýörelge esasynda hemişe ýaşuly nesil ýaş nesle jogapkärli wezipeleri ynanypdyr. Gerek ýerinde gymmatly durmuş tejribesini olar bilen paýlaşyp, türkmen jemgyýetini has-da ösdüripdirler. Pederlerimiz ýaşulularyň göreldesi nesillere ýörelge diýen pähim döredipdirler. Hormatly Prezidentimiz, biz hem Mundan beýlägem jogapkärli döwlet işlerinde Siziň çuňňur pähim-parasadyňyza, syýasy goldawyňyza, baý tejribäňize bil baglaýarys. Ýaş ýolbaşçylaryň yhlasly zähmeti, gujur-gaýraty bilen birlikde, Arkadag Prezidentimiziň Siziň parasatly halypalygyňyzy möhüm hasaplaýarys. Türkmeniň döwletlilik ýoly watansöýüji nesiller bilen dowamat dowam bolar. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, il-ýurt bähbitli, umumadamzat bähbitli alyp barýan işleriňiz elmydama rowaç bolsun! Gahryman Arkadag türkmeniň ogly, alyp barýan ýoly ýeňişden doly, gerdeninde beýik halkyň ykbaly, ömrüň uzak, işiň rowaç Arkadag! Ömrüň uzak, işiň rowaç Arkadag! Hormatly adamlar ýene-de hem kim çykyş etjek? Geliň. Sag boluň baş üstünde geliň geçiň münbere sizem özüňizi tanyşdyraýyň. Gadyrly maslahata gatnaşyjylar! Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Çaryguly Ataýew, Türkmenistanyň Hormatly il ýaşulusy. Ýedinji ýyl, on ikinji ýyl, on ýedinji ýyl ýedi ýaşuly bolup öňünden çykdy Gahryman Arkadagymyz. Oglanlar, döwlet gursaňyz haka golaý duruň, hakykata golaý duruň, halka golaý boluň diýdi. Şundan döredi döwlet adam üçin, şundan döredi bar aldam halkym bolar. Şundan döredi Iň soňky ýaň sözüni diňlediňizmi? Halka hyzmat, haka hyzmat! Gahryman Arkadagymyz, Aşgabat şäherine näme, özüňiz bilýäňiz, barmaýan ýerim-ä ýok, çagalar bar, mekdep. Utanmaň çagaňyzy gujagyňyza almaga ogşamana diýip. Annaly aga gujagyna alanok eken, boýnuna mündirýär eken-de. Berdimuhamedi boýnuna, O, Annaly beýtme, ol güjeňlän ýaly bolýar diýse, Ýok, gözýetimden aňryny görsün diýipdir. Gahryman Arkadagymyz gözýetimdenem aňryny görkezýär bize. Şu maslahaty geçirmegiň Gahryman Arkadagymyz halkyňyza sala salýaňyz. Birinji, syýasaty öňden görjüňiz, syýasy öňden görüjiligiňiz. Iki, üçünji syýasatşynaslygyňyz, syýasatşynas. Türkmeniň ýörelgesindäki dana parasatdan nyşan. Okansyňyz, ýene-de okaň şony. Şonda diýýär, dana mydam maslahatly, geňeşlä giň dünýe diýýändir türkmen. Halkymyzy ata Watan berkararlyga, milletimizi bagtyýarlyga alyp gitjek otyllyk maksatnamaňyzy şu ýyl badalga berilýär şu wagt, edil şu wagt, edil geljek şu wagt çeýnelýär, şu wagt tohum atylýar 30 ýyllyka goýberjek. Bir ýaşuly nesil şol maksat tüýs ýürekden goldaýar Gahryman ata. Garaşsyzlyk bagtymyz diýýäňiz Arkadagymyz. Şu gaty gowy zat, ony başyndan geçiren bilýär. Şu ýurdy ýurt etdiňiz Gahryman Arkadagymyz. Elbetde, ýurdy ýurt etmek kyn. Indi şuny alyp gitjek nesil gerek. Perzendi bile kesgitlenýär milletiň, döwletiň berkligi. Şular ýaly perzendi bize beripdir. Şular ýaly Arkadagy beripdir. Ýylymyzyň nyşanyny gördüňiz dämi? Gahryman Arkadagymyz bize şoňa gaty kän zat siňdirdi. Aňyrsynda Türkmenistanyň kartasy durandyr. Öňünde bedew durandyr. Agaty şol Gahryman Arkadag. Bedewli gapa bela gelmez. Üstünde kim otyr? Arkadag otyr. On ýyl seretseň, daragt ek diýipdir. Eger 50, 100 ýyl öňe seretseň, perzent ýetişdir diýipdir. Eger 1000 ýyl öňe seretseň, şägirt ýetişdir diýipdir. Gahryman Arkadagymdan başga halypa gözlemäň. Gahryman Arkadagymyň kitabynda bardyr şol. Meniň baş taglymatym Watana söýgi! Milli Liderimiz, şu günki taryhy çykyşyňyzy, 30 ýyllyk maksatnamada gelip çykýan ähli çözgütleri biz ýaşulular goldaýarys. Gahryman Arkadagym, belent başyňyz aman bolsun! Ýurduňyz abadan bolsun, döwletligiň dowamat bolman, nesil dowamatyny Allah Tagala bersin. Şowluk gör, ýuwluk gör, gowulyk gör. Öňe! Öňe! Diňe öňe! Biziň beýik şygarymyz! Kimiň sözi? Gahryman Arkadagymyzyň sözi! Öňe! Öňe! Diňe öňe! Jan Watanym, Türkmenistan! Hormatly adamlar, hormatly Halk Maslahatynyň agzalary, eziz watandaşlar! Siz meniň ýaşlar baradaky ýaňky öňe süren soraglarymy, umuman, geljekde ýurdumyzy dolandyrmakda hem bu meseläni makullaýan bolsaňyz, onda saýlawlary we sala salşyklary geçirmek boýunça Merkezi toparyň başlygy. Siz Türkmenistanyň Konstitusiýasy we kanunçylyk esasynda degişli işleri geçirmäge başlaberiň. Hormatly adamlar, eziz watandaşlar, hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Heý, siziň başga soragyňyz barmy? Ýok. Ýokmy? Onda hormatly adamlar, ine biz bu gün ýene bir gezek ata-babalarymyzdan aňyrdan gelen hem däp, dessuryna laýyklykda halk bolup agzybirlikde döwlet ähmiýetli maslahat geçirdik. Ýurdumyzyň geljekki hem ykbalynyň meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Men siziň ähliňize ýene bir gezek hem minnetdarlyk bildirýärin. Hormatly adamlar! Men siziň her biriňize berk jan saglygyny, rowaçlyk, maşgala abadançylygy hem berkarar Watanymyzyň mundanam beýläk-de gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri tüýs ýürekden arzuw edýärin. Hormatly Halk Maslahatyna gatnaşyjylar! Şunuň bilen, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisini ýapyk diýip yglan edýärin. Döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynda nobatdaky şanly waka öwrülen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisi tamamlanandan soňra, hormatly Prezidentimiz bu ýerden ugrady. Indi bolsa Türkmenistanyň Prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanyş edýäris. Ataýewe Türkmenistanyň Hormatly il ýaşulusy diýen ady dakmak hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany. Garaşsyz Türkmenistanyň ykdysady kuwwatyny pugtalandyrmakda, ykdysadyýetiň, ylmyň, bilimiň we saglygy goraýşyň ähli pudaklaryny ösdürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde gazanylýan üstünliklerde, ösüp gelýän nesillerimize milli däp-dessurlarymyza laýyklykda terbiýe bermekde ýaşuly nesliň hyzmaty örän uludyr. Gazanylan bu ajaýyp üstünliklerde saglygy goraýyş we derman senagaty ulgamynyň işgärleriniň hem uly paýy bardyr. Türkmenistanyň Garaşsyzlygyny berkitmekde, milli däp-dessurlarymyzy ösdürmekde, mähriban halkymyzyň agzybirligini hem-de jebisligini pugtalandyrmakda, ýaş nesillerimize edep-terbiýe bermekde uly işleri bitirýändigini hem-de durmuşda asylly görelde nusgasyny görkezýändigini nazara alyp, Myrat Garyýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň Stomatologiýa okuw-önümçilik merkeziniň çagalar bölüminiň diş lukmany, terapewti Gurbannazar Ataýewe Türkmenistanyň Hormatly il ýaşulusy diýen ady dakmaly. Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow, Aşgabat şäheri, 2022-nji ýylyň on birinji fewraly. Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzy 2019-njy, 2025-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasynda bellenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, 2022-nji ýylda milli ykdysadyýetimiziň köpugurly we durnukly ösüşini üpjün etmek, ýurdumyzyň eksport kuwwatyny artdyrmak, pudaklarda sanly ykdysadyýeti we döwrebap tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, amatly işewürlik gurşawyny döretmek hem-de kiçi we orta telekeçiligiň ösüşine döwlet tarapyndan goldaw bermegi dowam etdirmek, ähli sebitlerde ykdysady kuwwaty artdyrmaga gönükdirilen çäreleri durmuşa geçirmek hemem täze iş orunlaryny döretmek, ilatymyzyň durmuş taýdan goraglygyny berkitmek we ýaşaýyş-durmuş şertlerini has-da ýokarlandyrmak maksady bilen, Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Resminama laýyklykda, ýurdumyzda 2022-nji ýylda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasy tassyklanyldy. Ministrliklere, pudaklaýyn dolandyryş edaralaryna, welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine maksatnamanyň bellenen möhletlerde talaba laýyk ýerine ýetirilmegini üpjün etmek tabşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Garaşsyz Watanymyzyň ykdysadyýetiniň ýokary depginde ösmegini üpjün etmek hemem işjeň maýa goýum syýasatyny dowam etdirmek, Türkmenistany senagat taýdan ösen döwlete öwürmek, bilimlere we innowasiýalara daýanýan ykdysady, durmuş we ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalary özünde jemleýän ykdysadyýetiň pudaklaýyn we eýeçilik görnüşleri babatda diwersifikasiýalaşdyrylmagyny üpjün edýän sanly ykdysadyýete uýgunlaşdyrýan bazar ykdysadyýetiniň özgertmelerini üstünlikli amala aşyrmak, täze iş orunlaryny döretmek, ýurdumyzyň we oň sebitleriniň ykdysady kuwwatyny berkitmäge gönükdirilen çäreleri yzygiderli durmuşa geçirmek, ilatymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini has-da gowulandyrmak, sebitleýin maýa goýum işjeňligini kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Resminama laýyklykda, Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin maýa goýum maksatnamasy tassyklanyldy. Ministrliklere, pudaklaýyn dolandyryş edaralaryna, welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine maksatnamanyň bellenen möhletlerde talaba laýyk ýerine ýetirilmegini üpjün etmek tabşyryldy. Garaşsyz, baky Bitarap Watanymyzyň syýasy, ykdysady, durmuş we medeni taýdan ýokary depginli ösüşini üpjün etmek, milli Garaşsyzlygymyzyň hem Bitaraplygymyzyň binýadyny has-da berkitmek, Türkmenistany durmuş-ykdysady taýdan ösen döwlete öwürmek, bilimlere we innowasiýalara daýanýan, ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalary özünde jemleýän ykdysadyýetiň pudaklaryny hem durnukly we toplumlaýyn ösdürmek, dolandyryşyň täze has netijeli usullaryny bazar ykdysady şertlerinde ornaşdyrmagy dowam etdirmek, ilatymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini has-da gowulandyrmak hem-de bagtyýar we abadan ýaşaýşyny üpjün etmek maksady bilen, Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Resminama laýyklykda, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy Türkmenistany 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Milli maksatnamasy tassyklanyldy. Ministrliklere, pudaklaýyn dolandyryş edaralaryna, welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine Milli maksatnamada bellenen wezipeleriň, işleň we çäreleriň öz wagtynda we talaba laýyk ýerine ýetirilmegini üpjün etmek tabşyryldy. Türkmenistanyň Prezidenti Buýruga gol çekdi. Resminama laýyklykda, Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzy 2019-njy, 2025-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny üstünlikli amala aşyrmak, etraplarda we şäherlerde durmuş-ykdysady we medeni ugurlarda gowy netijeleriň gazanylmagyny hem-de döwrebap tehnologiýalar ornaşdyrylan önümçilikleriň döredilmegini höweslendirmek, şeýle hem Türkmenistanyň Prezidentiniň 2021-nji ýylyň 24-nji maýynda çykaran 1433-nji Buýrugyny ýerine ýetirmek maksady bilen, Lebap welaýatynyň Dänew etraby 2021-nji ýylyň jemleri boýunça welaýatlaryň, etraplaryň we etrap hukukly şäherleň, hem-de Aşgabat şäheriniň etraplarynyň arasynda durmuş-ykdysady we medeni taýdan ähli görkezijiler boýunça iň ýokary netijeleri gazanyp, Türkmenistan boýunça ýeňiji bolan etrap diýlip yglan edildi we Dänew etrabynyň häkimligi bir million amerikan dollary möçberinde pul baýragy bilen sylaglanyldy. Türkmenistanyň Merkezi banky görkezilen pul baýragyny Türkmenistanyň Altyn asyryny ösdürmegiň döwlet gaznasynyň serişdelerinden bölüp bermäge borçly edildi. Türkmenistanyň Prezidenti Buýruga gol çekdi. Resminama laýyklykda, Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzy 2019-njy, 2025-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny üstünlikli amala aşyrmak, ýurdumyzy durnukly ösdürmek, döwrebap tehnologiýalar ornaşdyrylan önümçilikleriň döredilmegini höweslendirmek hem-de ilatyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini yzygiderli gowulandyrmak maksady bilen, welaýatlaryň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriniň hem-de Aşgabat şäheriniň etraplarynyň arasynda 2022-nji ýylyň jemleri boýunça welaýatlarda we Aşgabat şäherinde durmuş-ykdysady we medeni taýdan ähli görkezijiler boýunça iň ýokary netijeleri gazanmak ugrunda bäsleşik yglan edildi. Şeýle hem resminama bilen 2022-nji ýylyň jemleri boýunça welaýatlarda we Aşgabat şäherinde durmuş-ykdysady we medeni taýdan ähli görkezijiler boýunça iň ýokary netijeleri gazanyp, ýeňiji bolan etraby ýa-da etrap hukukly şäheri kesgitlemek boýunça topar döredildi hem-de onuň düzümi tassyklanyldy. Topar welaýatlaryň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriniň hem-de Aşgabat şäheriniň etraplarynyň arasynda yglan edilen bäsleşikde her welaýatda we Aşgabat şäherinde iň ýokary netijeleri gazanan etraby ýa-da etrap hukukly şäheri, olaryň arasyndan bolsa Türkmenistan boýunça ýeňiji bolan etraby ýa-da etrap hukukly şäheri kesgitlemäge borçly edildi. Yglan edilen bäsleşikde Türkmenistan boýunça ýeňiji bolan etrabyň ýa-da etrap hukukly şäheriň häkimligini bir million amerikan dollary möçberde pul baýragy bilen sylaglamak bellenildi. Häzir bolsa hormatly Prezidentimiziň 2021-nji ýyly ýurdumyzda iň gowy diýlip yglan edilen Dänew etrabynyň ähli ilatyna iberen Gutlagy bilen tanyş edýäris. Hormatly dabara gatnaşyjylar, hormatly adamlar! Şu günki şatlykly waka, Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýyly bolan geçen 2021-nji ýylyň jemleri boýunça durmuş-ykdysady hem-de medeni taýdan ähli görkezijiler babatda Garaşsyz döwletimizde iň ýokary netijeleri gazanan we bäsleşikde ýeňiji diýlip yglan edilen Lebap welaýatynyň Dänew etrabynyň häkimligine bir million amerikan dollary möçberde pul baýragynyň gowşurylmagy bilen sizi we etrabyň ähli ilatyny tüýs ýürekden gutlaýan. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmäge ýurdumyzyň ähli welaýatlary hem-de Aşgabat şäheri öz mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Bereketli toprakdan oba hojalyk ekinleriniň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmekde, halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini mundan beýläk-de ýokarlandyrmakda giň gerimli işleri durmuşa geçirýärler. Eziz Diýarymyzyň ähli welaýatlarydyr etraplarynda bolşy ýaly, biz Dänew etrabyny durmuş-ykdysady taýdan ösdürmäge, etrabyň ilatynyň hal-ýagdaýyny has-da ýokarlandyrmaga uly ähmiýet berýäris. Önümçilik we medeni-durmuş maksatly desgalary yzygiderli gurýarys. Häzirki döwürde-de ýurdumyzy 2019-njy, 2025-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyna hem-de Oba milli maksatnamasyna laýyklykda, etrabyň Döwletabat geňeşliginde suw desgasynyň, Seýdi şäherinde orta mekdebiň gurluşygy alnyp barylýar. Häzirki zaman binalarydyr desgalary etrabyň keşbini has-da gözelleşdirýär. Bu bolsa biziň Döwlet adam üçindir diýen ynsanperwer syýasatymyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly dabara gatnaşyjylar! Dänew etraby welaýatyň iri obasenagat merkezleriniň biri bolup, milli ykdysadyýetimiziň ösüşine mynasyp goşant goşýar. Etrapda möhüm ähmiýetli senagat kärhanalary, Seýdiniň nebti gaýtadan işleýän zawody, ýylylyk elektrik merkezi, pagta egiriji fabrik we pagta arassalaýjy kärhanalar ýylyň-ýylyna uly üstünlikleri gazanmak bilen, etrabyň ilatynyň ýüzlerçesini iş orunlary bilen hem üpjün edýär. Dänewli zähmetkeşleň oba hojalyk ekinlerinden alynýan hasylyň mukdaryny ýylsaýyn artdyrýandygy guwandyrýar. Etrapda dürli azyk önümlerini öndürýän ýyladyşhanalaryň, maldarçylyk hojalygynyň bolmagy ilaty azyk önümleri bilen bolelin üpjün etmäge mümkinçilik berýär. Biz ata Watanymyzy senagat taýdan ösdürmek, dünýäniň öňdebaryjy döwletleriniň birine öwürmek, halkymyzyň hal-ýagdaýyny has-da gowulandyrmak boýunça öz öňümizde belent wezipeleri goýduk. Şu wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek üçin biziň ählimiz yhlas bilen tutanýerli zähmet çekmelidiris. Şu belent wezipeleri amala aşyrmaga Dänew etrabynyň zähmetkeşleriniň hem işjeň gatnaşyp, geljek ýyllarda-da ähli ugurlarda uly üstünliklere eýe boljakdyklaryna, kabul edilýän maksatnamalary ýerine ýetirmäge mynasyp goşant goşjakdyklaryna berk ynanýan. Hormatly adamlar! Men Lebap welaýatynyň Dänew etrabynyň ähli ilatyny şu günki şatlykly waka bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan hem-de Halkyň Arkadagly zamanasy diýlip yglan edilen 2022-nji ýylda-da olaryň täze, has ýokary üstünlikleri gazanmaklaryny arzuw edýän. Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow. Häzir bolsa hormatly Prezidentimiziň adyna gelen hat bilen tanyş edýäs. Onda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Gurbanguly Berdimuhamedowa. Hormatly jenap Prezident, meniň Italiýa Respublikasynyň Prezidenti wezipesine gaýtadan saýlanylmagym mynasybetli iberen mähirli gutlagyňyz üçin Size hoşallygymy beýan edýän. Munuň özi Siziň ýurdumyza berýän ünsüňiziň ýene-de bir subutnamasy boldy. Täze ýedi ýyllyk möhletde biziň ýurtlarymyzy birleşdirýän dostluk gatnaşyklaryny, şol sanda sebit derejesindäki has işjeň hyzmatdaşlygyň çäklerinde pugtalandyrmak boýunça başlanan işi dowam etdirmek baradaky arzuwymy tassyklamak isleýän. Bu mümkinçilik maňa Italiýa Respublikasynyň Prezidenti hökmünde biziň halklarymyzyň rowaçlygyny we abadançylygyny ýokarlandyrmaga bilelikde ýardam bermek işinde mundan beýläk-de ylham berer. Size belent sarpa goýýandygym baradaky ynandyrmalarymy, dostlukly türkmen halkyna bolsa tüýs ýürekden arzuwlarymy kabul ediň. Serjo Mattarella, Italiýa Respublikasynyň Prezidenti. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda on ikinji fewralda şu gün gündiz boljak howa barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa dokuz-on dört gradus, kenarýaka etraplarynda dört-dokuz gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ýagyş ýagar, gündogardan tizligi sekuntda ýedi-on iki metre ýetýän şemal öwser. Howa ýedi-on iki gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda ýedi-on iki metre ýetýän şemal öwser. Howa ýedi-on iki gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa alty-on bir gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-günbatardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa üç-sekiz gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, irden az-kem ýagyş ýagar. Günordan tizligi sekuntda ýedi-on metre ýetýän şemal öwser. Howa sekiz-on gradus maýyl bolar. Şeýle-de, ýurdumyz boýunça fewral aýynyň on ikisine magnit haýtasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, gyş paslynda günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 3% artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläýjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz-burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýäris. Howpsuz bolan iki metr araçägi berjaý etmek, elleri arassa saklamak zerurdyr. Mähriban ildeşler, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlar gepleşigimizi jemleýäris. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler!